Kimler geler jahana, Görgüliň ýaşa baksa, Hiç kimden haraý bolmaz. Ajal ýakaňdan tutsa, Işigi tüýnügi ýok. Garaňky jaýa gelseň, Ahyry görje goňşuda, Teniň ýer bilen ýatsa. Janym beren jan Alla, Janym beren jan Alla, Goýma meni bu hala. Ýa Jebralyň sen bolduň, Goragym garamatdan. Düýşümde Artyk işan, Otyr başymda turman. Çagyr ýeterin hökman, Diýdi ýyndam ýel bassan diýdi. Essalawmaleýkim. Kim bar? Suga. Mama. Just kill. Abdullah, Abdullah. Essalawmaleýkim. Tupak Şakur. Nurjan. Allo. Öwez geldi. Alo. Aýdyber, aýdyber, nädýäň, gowumy? Eşitýäňmi men? Nury. Şükür şükür gowumy özüň? Hudaýa şükür. Hawa, eşitýän, eşitýän. Nädýäň özüň, gowumy? Näme edýäň? E boljak bir senden habar gitdi. Aý, erbetden boljak. Düýn-ä efirde otyrdyň Abdyllaň efirinde, dogry dälmi? E ýatyp galdym. Aý, ýatyp galdyň. Nädýäň özüň, gowumy? Öýdäkiler nädýär? Eý boljak Hudaýa şükür gowumy özüň näme edýäň? Aý erbetdä bir geljek diýdiň boýunça gaýdym öýdýän şo bilen. Näme Düýn neme edipdirler şu ötünç sorap dur diýýär ony şatlykda diňläp Nirde öýdemi işdemi? Her ýekeje minut neme Nury şu şat. Nury eşdilýärmi sesim? Hawa eşdilýär, meňki eşdilýärmi? Hawa garaşaý diýýärler diýdim-ä garaşaý ýekeje minut şat. Bor bor. Düýn birine sögüşipdir diýdim. Şol sorap dur diýýärler. Etin güjükläpdir ýa. Gördüňizmi oglan şony? Hä wideosyny? Ötünç sorap otyr ara bilen. Ýokdy, göräýdi ara. Salowmaleýkim. Ýa ejeň o kadar syýak bolmalymaý sen? Sen şu aktiwistler ejesini ýetipsiň. Ejeň sen aktiwistler adam näme o bile? Huýýa-da däýmeli-aý, baý-bo. Neme, Öwezelli gowmy ýagdaý? Şükür, şükür, gowumy özüň dost? Normal. Batyrow, nemelaý, sende şonuň bar ilkinji çeken wideosy-a ýokdur bratan? E, mende bar şo wideo, maňa neme ugratdy, Allamyrat ugratdy. Birinji wideosy neme, tiktogyň bar linkini ugradan bolsa ol wideo udalit edilen. Hmm. Dost. Bul oglan seni men saňa aýdyp beräýin dillenme. Bul oglan neme edýär? Sen türkdäkileriň ejesini sikesiň gelýärmi? Eýle beýle diýipler. Men seni tutsam liçni men 25 ýyl alyp gitsem men seni öldürýän diýýär bula. Bilýäňmi? Indem üşäp otyrar o aktiwistlere diýen bolsaň zat diýip. Seret, seret Ejeňi sikeyim. Göräýdär o. Ýok wideosy bar neme neme kim Mälik sen soradyňmy wideosyny? Hawa men soradym. Mälik. Ýok bar bar wideosy ugradan sema ýaz neme. Neme de ýok o ötünç saat soramady şu gün men efir açyp otyrdy da şu gün. Tak. Neme telegrama Badrow diýip girýärdiňä dogrudanmy? Hawa. Hemme ýerde de şo Badrow diýseň. Merdan üşäp duranyny gördüňmi patsanyň? Ýok ow şu gün efirde men men efirinde otyrtym aw zat etdim de oglana Ýok düşündirdim de. şu wagt wideo ýazypdyr diýen. Şu wagtmy? Hawa täze wideo ýazypdyr gör kanalyna girip maňa şu wagt Aý Allamyrat ugratdy. Aý ýok Ötünç sorap Şatlyk çyksa ötünç sorap otyr aro. Hiç göräýdä aro. Ýepbana E men 2 2-3 saat mundan öň neme gürleşdim da 2-3 saat mundan öň. Şu täze ugratdyr maňa ssylka ugrat menem bilet ýaňy. Poli otyrdym da. Öwez Maňa da geldi. ugrad ony şu ssylkany ugradaýda maňa da. Şol oglan ady näme? A baýeç oglandy da şo da men bu Aý baýeç dogan saman nimäç öz üçin baýeçli adyny soraýan. Nämedi ady? E, a bu şey bu wagtmydy nämedi nemele? E, bu dereje men bilemokdy ya men 2-3 saat mundan öň gürleşip efirde da men aýtdym o men sögdüm ilki de men ejesini sikdi şo şatlyk şekli Dost, men ol efirde bolýar. Boş ver, menem madym ol efirde diňläp otyryn o. Men şumat täze wideosyny aýdyp otyryn ýan. Adyny aýtsana Fahrutdin diýdiň. Salam aleyküm birinjiden. Oşa Fahruddin bolmaly pahaldy. Öwez gel gowy. Waleýkim assalam. Waleýkim, waleýkim assalam. Bu ogly tanyşdyr da, seni tanaýan, bu Mäligi tanaýan, ikisini tanamok men. Menem tanamak. Oglan Tupak biz tanyşmyşdyk ya biz sen bilen başda tanyşmyşdyk. Iň birinji men bilen tanyşandyk Tupak ýadyňa düşýärmi? Bilemin, dogrymy aýdan ýadyma düşenok, erkekçe aýdaýyn. E, am ýekejem oglanlar soň tanyşarsyňyz. Am buýur am näme hyzmat? Öwez geldi şu wagt şu gözläp ýören zadyňy hiç gözläp oturma birinjiden-ä näme diýseň eý şu wagt bara özi şol ýaňky Farhat diýýär olar onuň adyna özä ýaýyn açyp otyr-a o diý hälden-ä ejem bajysyny doganyny goýmady türkmen oglanyň namysy näme-ow ejeň sikerim men şatlygy diýip indi bolsa ýaýynda ejeň siken nahar bişirip otyrlar-ow şu wagt giren türkmenem Çykar şatlyk çykar diýýär çykaryp otyr o haramzada ejeň sikeni kançitany. Eý bile. Baksýo baksýo. Eý o o Öwez geldi girip göräýdä gaty biziň oglanlar aýtsana kanalyň adyny aýtsana. Hä dur men gireýin girdim girdim şatlyk. Gör kartoşka diýip gör. Ene kartoşka kartoşka iýdi kartoşka iýip dur ara bular. Ne açyldy efir. Supermi? Boldy çykar bir tabaga sal indi. Eýtse. Nahar bişirip dur ara. Ýop twaýma. Telefon 7 prosent zarýady galypdyr. Zarýada goýun taý. Az baha berýäs. Aý bile. Gowy gider. Merdan. Eşden aşandaky oturan o bada ba bara. Ey a menä çykjaklaý dogan keýin näbir ýalakla güjükleň mana. Hawa aýdyber aýdyber. Neme Yo, maňa ýa- bara özüň Telegramdan Ýa- ýazaý. senem şoň ýaýyn- Men tapyp bilmedim Şo seni. ýaňky şo şatyr nomerine sen bizim badyňa dogrudan ýaýynda. Hawa men bardym. Men badym maňa diýen bolsaň ara. Ýok maňa diýýär. Hawa men saňa diýýän. Şonda näme diýip otyr? Ejeňi sikjek men, ejeňi siken beýdip namysa degmez Hawa. diýip menem bärden Hawa. menem ýa şatlyk bilen bile, bile durka girdim. Men aýtdym bir minut al men diýdim, aldy. Seňem gireniňi bilýän. Indi bu Seňem gireniňi bilýän. Hawa, Merdanyň näme gireninem üçin? bilýän. Alişeriň gireninem bilýän. Näme üçin? Bir minut indi näme üçin diýdim. Men aýtdym bu ejeňi sikeýin diýip muny montaž etdiler dogry diýdim. Hany diýdim sen diýdim bu söze jogap ber diýdim. Türkdäki çagajyklaň diýende näl gürrüň bolýar ony nädip düşünmeli hany düşündir maňa Eýwalla, diýdim. eýwalla. Hawa. Çaga Ýadyma düşýär şeý diýeniň. Onsoň menem aýtdym sen diýdim birinjiden ýadyňa çykarma diýdim. Türkiýede diýdim çagajyklam diýjek bolsaň ejeň her gören siken bolmaly diýdim. Onsoň şondan çaga döräp bärik gelen bolmaly diýdim. Onsoň ejeň siken moment çykar şuny näde şul oglan çykar diýädä. Olam çykarýar o haramzada ejeň sikeniň gandyrary. Haramzada o gaty haramzada. Bony bara Öwezgeldi ýalak A bara o bir neme kelle o Öwezgeldi ýalak biri girip dile çeper biri ejeňki oturdyp gaýtmaly onu taý bir kän geplädem ýokda. Öwezgeldi ýaly biri girip ejeňki bokuna bulaşdyryp gaýtsa bolýamy ne? Meni almaýaly o güjükler bar. Ýok, ala Öwezgeldi. Men sen Ol oglan nemedenini bilýän Şatlyk gerdi. Hemmesini çykar diýdi, bir birden hemmesini tykyr tykyr atdy. Merdany atdy, Hawa. sen madyň öýdýän tamam. Men men aýtdym, ýok, men täzeden soň ýene aldyryp girdim. Men aýtdym, ejeň siken şu ejeň siken diýeniň dogry diýdim. Hany diýdim, sen maňa rahat düşündirip ber diýdim. Çagajyklarym Türkiýede çagajyklarym diýen şuny manyny düşündirip ber diýdim. Ony çykar çykar muny näde ejeň siken haramy. Aý, zat-da etseň daşogruň özbek tatlary-da ho tatlary. Milletparazçylyk edip aýdamok-da, bu bu gygynyşgan öz aýallowandan bir-birini tutup sikişip görenler haramzadalar. Aý, Eý, daşoguz. Daşoguz bir aýtmaň-ow. Jaň etdiräýdilermi kara? Neme, tatma daway ne nada. Во-первых, da tatma da neme özüňe dakansa üstüňe özüne neme alarsyň? Izini soraýan, men milletparazçylyk edemok, men daşogluň hemmesi diýemok. Bu olam bir şatlyk şatyr, şatlyk gerek daşogly. Bu bagyşla men özüňe, men hemmesini aýdamok. Ne, смотри, näme boldy bilýäňmi, näme boldy? Men oňa çötkesini düşündirdim, düşünmedi. Şatlyk girdik, özüne-de görkezdim. Men şatlyga almaýan, men-de anasyny awradyny sokajak. Da maňa maňa da o, o taýdan wideoňy aýyr. Men birinji zat etdim da, meň wideom köp gördi. Maňa diýýär ki, wideoňy aýyr, aýyr, oňa muňa zat idin ty nahhuý dedim wapşe. Şony aýyrany anasyny menden ot näme ötünç sorady. Bir ikisine zwan ötüne seň hem ejeň siken dedi maňa bir gezek şuňky ýaly zwan etseňiz. Bir iki sanysy bardy da. Ýani zor bilen etdi. Oňa pohodu aňyrda ejesine zadyna zwan etdirip bir zat diýdiler, diýdirtdiler. Şoňa zat etdiler da biraz näme etdi. Gorkutdy pohodu. Ýok, maňa etdirdiler, maňa aýnysyny etdirdiler da, hoç Türkmenistanda. Eý, dost, jaň etdirenem bolsa efirde alyp etmersiň äro, özara gürleşdänim näme-dä. Şu mat men girip seret dur, nahar kartoşkasyny at, indi dadyp gör, eglip iýip dur. Bilýäňmi, gullukda etjekgällik edýäň-ä. Ene şo boldy şu pasdan şuma etjekgällik et, edip dur şumat. Eý, seret, özem distansionny zawerbować edip otyr, oňa näme diýjek eje? Ýanynda bolsa Distansion däl, ene, Merdan diýdi-ä şumat, ejesine kakasyna belki jaň eden bolmaly diýdi. Distansiony däl, Aşgabat. Sikip durmy, ohow, bilätler, bir bölek bar, birleşen et däl-ä ene-ataň bilen. Mälik sögünmäň gürläýdä jigim, men ejeň däl-ä seň o, näme üçin beýdip sikip durmy diýip gürleýäň, bir normal gürläýdä tertiplije, akylly oglan-a. Это междометие, между прочим. Bir munçuk, bir munçuk Öwezgeldi eşitýäň, eşitýäň dostum, ine seň ýaňky aýdyşyň ýaly edil şu şu gepi Agam meň efirim doňýamy ýa-da Mälik eşidilýärmi? Şu girip adam gerek bilýäňmi sen ýaly. Oň internet doňýar. Eşidilýärmi siziňki? Siziňki eşidilýär, sen Merdan neme? Öwezgeldi Sen Hawa, eşidilýär. Merdan karoçi neme ikimizem mana çykarlar telegramdan ýazdym Tutup. Bor bor Mälik hökman. Daway. Bile. E ol oglan üşäpdir-aý bile. Ýok üşäp ýaman gowşady ol oglan özem bara beter bolup gorkudan bolmanmyl bilýäňmi bolmasa beýtmeli däl ýaňy bir aýal maşgala girdi aýal maşgala girdi welin şo aýal maşgalada şol paýlaşan wideosynda dur bilýäňmi dur. Geçen. Stseplenýa basman zaryna geçiripdir aro bre. Borlaýdy. Gowy gorkuzypdyr ony, gowy gorkuzypdyr. Eý, bu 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 gelmez et borla diýýär soň. Gülýär türkmen oglanlarymyz birinji, eý, birinji bilen agzyňa sygjak, eý, yzyňdan çykjak zady agzyňa salarsyň, dogry dälmi Öwezgeldi? Hakyky. Yzyňdan çykjak zady agzyňa salarsyň. Onsoňam bir zat diýip sögdüň-ä, eý, on minut dolanok-a, how, sögüşeniňe on minut dolanok-a, eýýäm sen nädip sen ýaýynda otyrsyň-a sen oň bilen bile meň rodnoýym diýip otyrsyň-a, how, nädip seň rodnoýyň bolýar bul-ow? Aý bile. Ey prosta şumatlara. Öwez aýdaýda bagyşlarsyň boýun tanamadym oglan diýip aýdaýda indi. Kimi? Ýaňky seň dos oglan kim aýda oturan bu? Kimi diýýäň Nury düşünemok. O widuçide otyr ana seň ýa neme çagaň suraty dur aýda otyr a saňa o. Sen aýda otyrsyň oňa dostum diýip. Nury näme diýýäň gepi garyşdyrýaň ýa näme Glavny diýýäň? ekrandaky özüňi tanyşdyraý a. Glavny Başyndan ekrandaky ahyryna kim bolsa Tupak Hiç Tupak kimem bilen tanamok men. tanyşdyr diýä glavny. Tupak. Hiç kim Men tanamok. men Men prosta ekranda men güljap adym Meň Aýdam. adym Aly. Meň adym Aly şu Öwezgeldi bilen postoýan ýaýynda gelip men gepleşýän şu Öwezgeldi diýlen oglan bilen ýüz-ýüze gepleşip gören oglanym däl men ekrany nädip açylýanyny bilemok ýöne şu ýaýynda bolsa şu Öwezgeldi bar bolsa gelip zat edýär men muňa şu iller taş şakdyrýar taş şakdyr taş şakdyrajak men şul oglany ýöne diýen sözüni tut tutýada şoň üçin taş şak men şuň sözüni men gollaýan näme üçin diýseň men hökman ýaşlykda dälde esasy kelläň işläp diýen wagtynda şu tamdyr gyzanda ýap diýýär biziň türkmenlerimiz şon ýalak edil şu bir zat bolýar bir wagtynda gün pat edýär al sen ejeňi sikeýin diýýär-de gün dille ejeňi sikeýin diýip sögenok-da. Bolmaz gaýrat et. Maksimalny neme däl-de. Seret indi Nura düşün. Nury diňle men ýekeje men hiç kimiň ady familiýasy gyzyklandyranok bratok. Sebäbi men şu maňa hiç kim aýtmasyn ýüzüňizem açmaň maňa adyňyzam aýtmaň. Men soraýan adyň adyň näme diýip. Şo taýda lýuboý randomny at kelläňe gelen at Ahmet Öwez Arslan tapa lýuboý at aýt boldy. Men birine ýüzlenemde şo ýazylgydan Tupak diýip ýüzlenesim gelenok men Nury diýip ýüzlenesim gelýär. Şoň üçin at soraýan. I galan tarapdan meni gyzyklandyranok ady. We ady ýazylgan bolsa adyňy üýtget diýýän, surat duran bolsa suratyňy aýyr diýýän. Sebäbi bärde göreş Çelowek Pauk, Betman kitapdan ýazylan şu zatlar. Biriniň kellesine gelýär, ýazýar kitapda. Şolaryň ýüzi belli däl. Ýöne halka kömek edýär şolar. Düşünýäňmi? Zorro we başga-da şoňa meňzeş geroýlar bar, ýüzi belli däl. Biz şol bolmaly. Barymyz figuraňda ýa-da sen bir belli bir derejede sportda sen çempion bolup bilersiň, ýöne seň duhuň bolmasa, Ýagny duh diýýäniň ölümden gorkmasaň, ol wujudyňda näme bolaýsyn. Ine, Ýagşymyradow bar, ýaňky oglan bar, ikisem meň üçin şul oglanlar oçkoşnik. Boýes bolsa bolup geçsin. Gorkak. Düşünýäňmi? Hakykaty aýdyp bilenok. Ine Merdan bar, çöpe jan berlen ýalyk, at dakdygym däl. Hor oglan bar, türkde ýaşap ýör, ýeke özi ýaşap ýör, düşünýän, heleýi ýok, zady ýok, naharyny bişirip berenok, öz iýjegini özi gazanýar. Ýöne jesaretli, ýagny ýüregi bar içinde, düşünýäňmi? Ine şul oglan Men şoňa diýýän mydama çykarsamam efirde men şol oglany mydama lýuboý ýerde sylagyşygym bar. Düşündirip bildimmi Nury? Indi tanyşdyr diýme gaýrat et men şeýle özüm tanamok hiç kimi şoň. Hawa düşündim. Özgelle sen ýani Nowruz diýip ýazyp otyr-a Nowruz diýip. Şony galdyrsana ýokary. Özgelle ýani. Ha geldi. Özgelle. Ne seret ýa oturan bar. Men Ali. Ali Ali bir 5 2 minut 2 minut. Meň adym Nowruz. Men kakaly. Kakaň özünden men. Men şumat Gazagystanda şumat gezip ýörün. Işläp ýörün. Bäri göç geldim. Mine Öwezgeldini bar men. Dogrymy aýtsam näçe näçe bir Öwezgeldi bir 3-4 aýa boldy ýa tanşanymyza. Ýö, üç aý bolandyr TikToka çykyp başlanyna bäri. Nury seret men ýene aýdýan sen. Eger biri soramasa gaýrat et aýtma. Şu sorasa-da özüňi maksimal tarapdan ýagny birine tanyşjak bolma bärde dost biz aragatnaşyk guramyzok biz bärde Nury biz bärde hökümediň diktatura aýyrjak bolýas. Sen ýene eşitmediň öýdýän ýaňky diýen zatlarymy. Ýok, eşidip otyryn men Öwezgeldi. Indi seret bir, indi häzir men soranda bir adyny Ýok, zadyny bir aýt. Haw. Menä uruşmak niýetim ýok ýöne şu Öwez Öwezgeldiň ýaýynyna geldim-de öňem gelip ýörün postoýan. Ýok, men bilýän Öwezgeldi erkek oglan oň. Men öň efirinde Şony gep gatyp Ýöne ýaňky özi Eý bile. Eý oglanlar, bul oglan bar ýaman güjüklediler ýaňky diýilýän oglan bak boksýormy, nämemi. Ýok, Johnny men uruş urşup bilemak, uruşmak bolmaýar. Ur güýjüň bilen bir adam ýeňip bilersiň, kelläň bilen 1000 adam ýeňersiň. Şoň üçin güýç, güýjüňi köpeltjek bolamak men, diňe beýnini doldurjak bolýan. Öýden ýene bäri bir gyz oglan geldi, anam bir any şo bilen bir neme edeli Salam, Aýdýar, aýdýar. Oňatmysyňyz, gowumysyňyz? Türkmen gelni, sokma. Aýdaý dogan şony. Ýaňy ýuwup boldum posudany. Otyryn şuna. Aý, Öwez geldi, wideomy sen erkek a sen. Ýok, aşakdaky çatda diýip otyr. Näme ýagdaýlar diýip men sizinle bilen Oglanlar siziň men öňünden aýtjak häsiýetimi. Men heleýguly, ýagny türkmeniň ponýatiýasynda bar heleýguly, men şol. Düşündiňmi? Şoň bilen meni aýyrjak bolsaňyz aýyryp geçiň. Men bildirenok. Meň heleýim meň üçin çaga dogurdy, meň familiýamy göterýär çagalam. Şo heleýim ölende, şoň hiç kim ýatlamaýar meň çagalamdan başga. Şoň üçin şu wagt şu döwürde ýaşaýan wagty şol patyşa şa ýaly ýaşasyn. Şoň saçynyň kellesine ýekeje gyl düşmesin. Siz özüňiz Nähili bolasyňyz gelýän bolsa öz heleýiňiz bilen isläňizi ediň, uruň, sögüň, gul ýaly saklaň öýüňizde. Meň dünýägaraýşym şeýle. Meň ejeme-de şeýdip dabranmagyny isledim men kiçikäm kakam urup sürüp sürýärdi ejemi. Şoň üçin men kiçikäm kakamy öldüresim gelýärdi. Şo düşündiňizmi? Gaýrat ediň. Bir zat diýeniňizde saňa görä bolup biler ýöne meň öz pikirim şolar ýaly. Aýal maşgala meň üçin nomer odin. Dowam edäý. Bolýa başlyk. Neme? Karoç şoňky ýaly-da. Nirä sen neýläýin neme boldy bu huýet edip galaýdym men 2 minutda. Abi 2 sagat 2 saat bolmana bu ýyrt neme özüne de oglanyň düşündim o ýanynda da gep neme edip otyryn da sögüp otyr. Twarýa bilen satdyk diýileni. Nädip o 2 minut soň neme goýdy o? Kartoşka pişirip ber o. Ýok, ýaňky sen doganjan, ýaňky şatlyk diýip oturanyň o Türkiýedäkimi sakallymy? Ýok, o, o nemede Aşgabadyň içinde. E, karoçi, bir iki sanysyny peşkasy da. Ýani hökmediň elinde tutulýan boş propagandist. Ine hemme zadymyz asuda, asmanymyz newozможно asuda diýýär, hemme zat gowy diýýär. Ne bileyim, bugdaý görkezýär. Neme, adyň kim sen gepläp otur? O, oňa adamlar bilen bar, общаться etme o. Zapadlo olar bilen bar, gepleşme. Zapadlo gerek däl oňa. Ýok, maňa zapadlo, onsuzam meň bile maňa zapadlo zaten kategoriçeski ne только o, maňa ýalaka taýpasy bilen gürleşmek zapadlo i kategoriçeski da zapret maňa da. Oňa seretse, da, nu, şunka zatlar da. Ol bilen çykyp hemme kim meň bilen gürleşme. Bir ýer nida hudaý denk geläýsek-de bir zat edip öldürerin men ony. Ne ne pahasyna bolar da. Gopararyn bir ýerini. Hiç zat edip bilmesem hem o ejeň haramyny da. Şunka zat bar da ne kanalyna girip görseň ýa şu Şatlyk Şeýh diýen peşkanyň. Kim bolsa Bilen. bolaýsyn, o göwn, göwnüne ýaraman kim bolsa bolaýsyn, alýadany suratyny alyp. Telegramda goýberäýdä maňa şonuň nemesini, ä, WhatsAppda goýberäýdä Telegram. Meň WhatsAppym bar, bu kimde hem bar. Öz gelende Biz hem bar. habarlaşyp, bar, bar sen mende-de neme. Şart Men sana durup goýberdim hozir, podpisat etdim men sana. E, podpisasiýada bar agam, biz ilk meň bile tanyşdym. Sen hatda türkmen türkmenler bile tanyşmaka, türk neme biziň ýa Türkmenistandakylar bile tanyşmaka da bu platformada. Meň bile hmm. tanyşypdyň ilk. Soň ADH-da Eziz bardy, o bile tanyşdyrmyşdym. O soň ne bu girip gitdiň sen. Ýadyňa düşýän bolsa. Pažarynda işleýäň dämi özüň? Hawa, pažarkada işleýän. Gürleşdik biz sen bilen, sen ýadyňdan çykarypsyň da. Aý, men indi bagyşlaň muny ýatdan çykandyr o. Näçe bir aý, iki aý bolandyr. Aý, düýnen, düýnen efirde bolduň-a sen, dogry dämi? Kimiň efirinde? Abdullanyň efirinde boldum. Ýok agam, men aýny zady tekrar-tekrar görüp otursam dejawu bolýar, onuň üçin kän göremok-da. Meni şu meň sahypam şu şundan girýän, bir de. Başga bir sahypam bar, o da normal öz kişisel Bolýar, sahypam oglanlar bar. serediň. Bor, e, öz araňyzda zat dälde serediň, men aýdyp berjek şu zat. 15, 13 adam otyr efirde. Oglanlar, serediň, bolan wakany aýdaýyn. Ýaňy irden meni gören atdylar maňa. Bir oglan, sportsmen oglan, o Şatlyk Şyhyýewe ejeme ýeten üçin diýýä dänim, ýaňka men seni öldürsemem, türmä gitsemem diýýä, şu türkdäki ýetenler üçin, çaga üçin, şu gara zähmet üçin gelýän adamlar üçin diýýä dänim, ýaňka neme etýä, ugroza atýa Şatlyga. Bilýäň. Onnoň Şatlygam efirine gelýä, ýaňky Merdan otyrdy, ýaňky ýaşuly otyrdy. Agam gelenak, zapros gelse aljak. Ondan Nurmyrat bardy, Alişer bardy. Karoçi bulam hawa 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 diýýär, her kim gollaýar ýaňky patsany. Ine şu ýa at tutup geçenem hemmesem gollaýar, malades tüweleme zat diýýär. Ondan şatlyk diýilýän hapa siýdik. Ýagny arassa siýdigem bolýar, bul hapa, iminnoý. Gelýär dänim, efirden çykar şulary prikaz bilen gürleýär. Neýse, çykar, men şul oglan bilen gürleşeýin diýýär dänim, çykarýar bul oglan. Ýene men deň bolmaýyn Şatlyk bilen diýip, şo taýda men diňläp durun ara. Onnoň Nurmyrady çykardy, Merdany çykardy. Onnoň ikiçäk gürleşip başladylar bular. Sene-mene bolup Şatlyk kän gürläp ugrady, çykardy efirden. Aý Şatlyk diňlänak diýdim, çykardy, çykardy. I ýaňky oglan ýanyna joralary geldi, dostlary geldi. Bularam aý bu aktiwistler eýle beýle zat diýip başlady. I telefony zarýada goýdum şonda gitdim. Ýani işleme etdim. Pol ýuwdum, pasuda ýuwdum neýse. Ikinji wideo gelýär-ä maňa. Ýaňky oglan irden paşyrdap durup, indi meň üçin şumat paşyrdap duran boldy. Olar aktiwistler eken diýä. Ýagny aktiwistler bolsa ejesini sikil bermeli ekeni. Habaryňyz bolsun. Aktiwistler. Olar aktiwist eken. Evet, evet, Gara, meniň Bular ejem aktiwist eken diýä 73 ýaşynda dogan. 50 51-nji ýyl 19 Bular aktiwist eken diýä dänim. Gepini üýtgedip dur ýaňky oglan. Üşäp otyr. Ine bolan zat. Indi täzeden ugradaý Nurmyrat. Oglan Nurmyrat ýalyk girmäň gepiň arasyna. Aýdyber, aýdyber agam, gezekli gezegine gürläliňmi? Daway daway gezekli. Özem üşäp oturanam hiç çölün baraş birinji şo ýaýynda gelende eý sen maňa näme üçin meň suratymy goýduňaý sen maňa näme üçin ejeň sikeýin türkdäkileň diýip sögdüňaý diýdi welin şo taýda men ýaýynda otyryn men özüm gözüm bilen görüp otyryn jiri şaýat şo taýda şol oglan köp repbe aý seňem bir ejeň amylaý onda diýipdi öçürdi muny o zady çykdy Ýaýyndan çykdy şol. Menem eşitdim, menem eşitdim. Hawa şo on mundan bolanok, eýýäm nahar nahar bişirdi otyr Şatlyk Şyhyýew eýýäm bu ýaňky şol o boksýor diýlen oglana nahar bişirdi otyr. Watan Watan düzetmek üçin bagyşlaň welin Watan düzetmek üçin janyňy orta goýup päk ýürekden hyzmat etmek üçin kyndyr ol. Göreňiz dälmi? Kakalary şolaryň. Bir aktiwist üçin diýe ejeňizi ulandyjak diýe. Bir aktiwist üçin, meniň üçin. Maňa güýji ýetmäni üçin ýaňky sportsmeniň ejesine el goýdy. Indem bolsa utanmasyz nahar bişirdi otyr. Ogly bolup otyr. O kaka diýsin indi Şatyk Şyhypa. Eý ol oglan mara serediň oglanlar gezekliginde gürleşeliň. Nurmyrat gep ne maksat geldi neme aşak stakanly adam otyr şu ikisine-de söz bermän sen göni söz çekip aldyň. Bul oglan siýek boldy sportsmen bolup geçsin. Aýdaý Maksat hoş geldiň. Maksat salowmaleýkim hoş geldiň. Salowmaleýkim hemmäňe. Hoş gördük. Aýdyber aýdyber diňleýän men baka. Bamy aýt özemi Tupak bamy aýtjak zadyň. Aýdybersin ana oglanlar aýdybersin ana öz geldi. Arkaýyn gepläber. Boldy. Ýol bereňizmi? Aýt aýt Nurmyrat sen aýtmasaň. Nurmyrat bilen diňe şu ýaşuly gürleýär, ikisi gürleýär, galanlar gürlänok. Bilemok näme üçin. Öwezgeldi bir Öwezgeldi bir şu sözi şu sözi aýdyp geçeli şu oglanyň nähili düşünjesi barka. Şuny ejeňi sikeýin diýen söz üçin-ä Şatlyk Şyhyýew diýä montaž edipdirler diýä. Bolýa montaž edipdirler. Öz düşünjäňizi aýdyňda. Indi şu taýda türkdäki çagajyklan diýlen söze näme nähili garaýaňyz, näme düşünýäňiz? Nurmyrat jogap beräý sen. Kimde ikinji el kimde ikinji el telefon bar? Men Türkmenistanyň esasanam medeniýet ministri. Men ýazmadym-da medeniýet ministri ady familiýasyny-da. Bor adyny familiýasyny tutmaýyn-da. Sizden haýyş edýän. Türkmenistanyň medeniýet ministri. Özüňiz kadyn aýal maşgalasyňyz. Bir Watan bir ejedir. Ejä dil uzadan Watana dil uzadandyr. Biz erkek bolup ejelerimiziň, Watanymyzyň namysyny goramasak, biz kim hiç kimdiris. Türkmenistanyň içinde oturyp, Içeri işler ministrligi, Milli howpsuzlyk, Adalat ministri ýa bolmasa şoňa meňzeş ministrler muňadam paýynç sözlerine jogap bermän, milletiň öňünde masgara edip oturtmasyna rugsat berip oturan bolsa, meniň 72, 73 ýaşynda ejeme nähili men watan dönügi diýdirdip, ejemiň namysyna ýetdirdi. Meniň kakam bar üstünde. Eger ejemiň ortasy gymyldasa men kakamyň ýanyna baryp bilmezmi indi ogly bilen deň şatykşy gypyň aşagyna girmezmi? Bir hökümet diýip, bir hormatly Arkadagly Hajy Serdarym diýip. Bul terbiýesiz, bul edepsiz bolmazmy? Men watan dönügi bolsam. Bor. Men Watanyma hyýanat eden bolsam, bor diýeýin, men Watanyma hyýanat edipmişim. Ýöne, bu Şatlyk Şyhyýew menden beter Watanyna hyýanat eden bolýar. Men, bor, men gizlin terrorist toplajakdyryn. Gizlin pulum bardyr ýa bolmasa adam tutjakdyryn, hakyna tutma. Men Watanyma hyýanat etjekdim. Baý, Ýöne samsyklap Şatlyk urady, eňegini daňaňma. Bir minut. Samsyklap urady. Şatlyk Eňegini Şyhyýew daňyň şuň. ýöne Türkmenistanyň içinde Nurmyrat oturyp, seret näme üçin milli filtrawat etmeseň diýen zadyňlaý meň maňa ban gelýär maňa ban gelsede sen almaýan meni efire diýen zadyňy ulanma ýaňky diýen sözleriňi pikirlen bir sekunt Watan näme dönügi nähili men watan dönügi çyksyn maňa subutnama etsinler doganjygym maňa Şatlyk Şyhyýewiň aýdany gerek däl maňa Türkmenistanyň ýörite goýulan adalat ministri çykarsyn danym meniň watan dönükligini dokazat etsin Aý milli Nurmuhammetjan. howpsuzlygyň ýa bolmasa içeri işleriň adyndan. Agam nirde baraý şon ýaly zat nirde özi öz özüňiz tapýaňyzok şony siz isleýäňizmaý şeý Ýa diýmesin niýe Şatlyk kim Şyhyýew diýýä saňa näme şony diýip otyr-ow kim Maksatjan diýýä şony doganjygym kim diýýä watan dönügi ejeňi sikeýin diýip otyr näme diýmek kim bu diýýä kime diýdi haçan diýdi haçan diýdi aýdyp ber iň soňky gezek Abbasnowa edip berdi indi. Haçan diýenini aýdyp beräýdä agam. Haçan diýdi? 2 aý Kompýuteriň öňmi, 3 bar. aý öňmi? Açsana. Kompýuteriň bar. Aç men saňa häzir dokazat edeýin. Seret, 2 aýda, 3 aý mundan Dokazat öň etjek men diýendir. saňa. Kompýuteriňi aç dokazat etjek. Açar Bak, kompýuteriňi. Sen sen dokazat et Nurmuhammet, diýdiň-ä Maksat. Men saňa dokazat etjek. Aç 6 kompýuteriňi. aý öňmi? Seret, men TikToka girdim, hä men çykyş edip başladym. Şatlyk, men aýdyp berdim-ä hemmäňe kimiň watan dönügidigini. Düşündirip aýtdym-a, dogrumy? Şondan soň hiç kim agzyna alanok aktiwistlerden başga. Ak siz isleýäňizmi şony diýilmesini özüňize? Siz gi gaşynýa, Sen maňa kaşynýaňyzmy? akyl öwretmesene, maňa akyl öwretme, Şatlyk Şyhyýew, seni maňa güýji ýetmäni üçin. Seni hökümet goýmadymy, Maksat? Bizi nol Menimi? etmek üçin seni hökümet tutmadymy? Men, Seniň hökümedi men kwartiraňa, seniň goýdum. her zadyňa hökümet ödänokmy? Näme üçin şuny ýaly adamlara ýol berýädäni biz üçin Sizler ýaly haramzadalary orta goýy. Sizler gidiň de Seret, çatyk ýygnasaňyzlar. hökümediň işgärleriniň hemmesini men goýdum, soragyň barmy? Hemmesi maňa Sen işleýär nähili şolar. goýaýyň ha? Meň Sen işgärlerim kimsiň şolar. ha? Sen Türkiýä gelip bir günüň görübilmedik bir watandaşsyň. Günüm Türkiýä gelip günüň görübilýän görüp nan pul ýörsüň. soradymmy senden? Agam, dur, nan pul soradymmy senden? Günüm görübilýän-ä. Sen Nan pul kimsiň senden maňa? soramaz. Sen kimsiň Türkmenistanyň Ýörite hökümedi bar wagtynda men kime hasap bereýin? Bir Allaha biram hökümetime Hasap hasap berme sen bereýin. özüňe jogap ber agamjan öz diýen zadyňa Men jogap hasap ber bereýin agam diýen, hiç hesap hasap berme. bereýin. Sen kimsiň dostum? Hesap soramok öz diýen zadyňa jogap ber jan agam. Men saňa erbet zat diýemok diýýän zatlaryňa pikirlen how. Men saňa Diýýän kompýuteriňi aç zatlaryň diýip ýalňyş. otyryn. Kompýuteriňi aç diýip Agam otyryn. aşşek gel. Onda Aşşek sen gel. menden hasap sorama. Men seň soragyňa Hasap jogap berjekdim. soramok. Jogap ber diýen zadyňa diýen agamjan. Men saňa Diýdiň-ä bir zat. kompýuteri aç diýen, men saňa wideosy bar diýen, soň goýan wideosy bar. Watan dönükleri ejeňi sikeýin diýip ýene wideo çykaran diýen. Aç diýen wideoňy Bolýa. aç diýen. Aşşek gel bolýa onda men görmedim Onda şony. sen näme Indi menden hasap soraýyn sen? seret Utançsyz. seret Nurmuhammet aga. Sen düýn Ýok, sen sen meniň bara üçin, goýaň sen oba. meniň üçin Näme üçin hökümetden kaşynýaň? paý berip Gara diňle, meň üçin seni tutuldy dämi? Sen men bizler üçin ýykmak üçin sen men Sen kim ow agam arkamyzdan sen işlemek kim? üçin tutulan adam, dogry dämi sen? Maksat. Sen kim agamjan sen kime gerek aý agam Sen ikimiz kimsin kime sen? gerek? Sen kimsin dostum? Sen Hiç kim kimsin? hiç kim Men saňa aýdyp hiç otyryn. kim. Men bir Allaha bir hökümetime hasap beren diýen. Sen kimsiň? Sen men hiç kime jogap hasap beremok. Men Allaha-da, hökümete-de jogap berem. Çykýarmysyň? Hökümediň her bir aýdanyny et diýip, sen hökümediň işgärmisiň? Men hökümediň aýdanyny et diýemok men saňa. Hökümediň işgärleri diýýän meň işgärlem olar. Sen menden Men ýok, goýdum gara, sen şolary. menden dokazat et diýdiň, dogry dälmi? Hawa. Indi men senden dokazat etmek üçin bir zat sorap otyryn. Indi sen aýdan gepiň yzynda dur. Sen aç wideoňy ýa bolma ikinji telefonyňy ýa bolmasa bilgisýaryňy aç. Aç Sen çekýän şonda hawa. ýaz diýlen zady ýaz. Sen Seret, görkez men şuňa. Eger sen maňa töhmet atmaýan bolsaň, men senden ötünç soraýyn. Eger mende günä ýok bolsa, men senden ötünç soraýyn. Eger günä bar bolsa, sen menden soraý. Bolýa, garaş onda bir. Neme, Nury, seret, normalny gürleşip bilýäňmi, tonuň sesiňi ýükseltmän? Ýagny bärde seň dostuň Men ýok, maksatym jigiň Gara, ýok. Öwez geldi. Men maksatdan sorap otyryn. Men Türkmenistanyň Sen ýörite meň aýdosy. efirime gygyryp dursuň, düşünýäňmi? Meň efirim, meň öýüm şu taý. Gygyrman, normalny gürle, gürleşip bolýar-a, Näme Nurmyrat. etjek bol? Sen näme etjek bolýaň? Sen Şatlyk şyhy Nury, näme edinjek? Nury, Nury men Bu saňa zaten aýdýan, benim biraz fikrim. biraz işler barka normalny gürlesene. Garaň, Bir ýigitler, howlaman gepleşeliň. Men birinjiden bir aýal maşgala däl howlar ýaly. Ýa men siziň ýanyňyzdaky nikada duran aýalyňyz däl. Bormy? Howlamaly. Indi sen aýalyň gepini edip otyrsyň sen erkekmi Ýo, sen? ýöre, ýöremeli-läý bul oglan. Mara ogluman, sen özüň birinji gygyryp dursuň. Ýagny biz seň ejeňiz däl. Seň ejeň ýok bärde, Nury. Seň gepiňi çeker ýalak. Düşünýäňmi? Birem owlak gürlände, seň aýal doganyň ýok bärde diýýär. Nirde kafa, mantyk nirde? Hany iň soňky wideosyny men görüp otyryn, ýazdym Şatlyk Şyhyýew diýip. Indi geçýän. Eý, maksat söndürsene gaýrat et şu sesi. Ha, Maksat ýok öçür ene. taşla da efirde Dursun aý haý. Ýok indi diýýä-dä how şondan da indi men ýalan sözleýän ýalak-da how. Ýok men diýjek bolýam özleri kaşynýar how şulaň how ýöne özleri diýip gaýtalap dur. Diýmäň agzyňyza almaň how şo zady how. Kimiň dönükligini zadyny özüň bilýän bolsaň goýaý özüň gowy bil. Şony anygyna ýet. Halkada düşündirdik Hudaýa şükür düşündä halk how millet dara. Bilmänsoň şony diýýä bilýä bilenok şony welin bilmeýäni üçin manipulýasiýa edýä Şatlyk diýýän adam. Şony öwretmeli halka ilki bolyn bara öwretmän gohlaşyp ýörseň nädip bilsin millet how. Bilýän bilýän Öwez geldi ene bärde Serdar diýip mine salam aleýkum gyzlar diýip ýazypdyrda bärde gyz bar mine. Maňa diýýär. Saňa Maňa diýen. diýendir aw obram. Näme Owalam üçin diýen bolsa. Eý Ýo bilen. diýýä oýun edip diýendir agam. Eý agam Aý men şoňa ýazyp goýberdim-de şu mada bärde maňa gyz diýýär. bar. Men gyz, men şu taýda gyzam, hemme zadam men, oglanlar. Aşakda ýazylýan Menem zat biri. bar. Maňa Men degişli, men Öwez öýüm şu. geldi. Men Maksat saňa bolýa erkek. şulara. Sen erkek oglan. Sen meň üçin erkek. Sen gyz däl. Men meň üçin erkek ol. Bilip ýazmaly däl. Bärde bara 24 mi 20 20 adam otyr. Sen erkek. Otursyn Nury, meň efirime gelip ýazýarmy? Ýa ýazsyn dost, ýazsyn. Glawny sögünmän ýazsyn. Gyz diýsin, aýal diýsin, galoboý diýsin, islänini ýazsyn ol. Ýazsyn ýeter ki bir zat ýazsynlar o. Ýöne şahsyna ýetmän ýazsyn elbetde. Belki gyzlara diýendir. Size ýetseler liçnisine geçiň, öz oň adyna, gruppasyna adyna ýazyň, nemesine, näme DM-ine ýazýaňyz, gürleşýäňiz şo taýda. Maňa näme meň tarapymy almaň oglanlar, men öz çöregimi özüm iýýän, öz çöregimi iýdirmeýänem, öz hakymy iýdirmeýän hiç kime. Düşünseňiz, meni goramak gerek däl. Gaýrat ediň. Ýok, indi Sylaýan. men düşünýän men onda. Bir erkek olam o erkek olam ne? Ýazyp otyr. Bolýa, boş bersene Nurjan. Aliço hoş geldiň Aliço. Aliçony goýaýyn ekrany. Hoş geldiň. Ýüzüni aç. Goý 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 goý. Salam. Ýokdy. Eee. Aliço montaž edýärler, ýa iki barmagyň şeýdip dodagyň ýanyny tutduň-a bilýäňmi näme alynýar? Ýok. Öňünden tutmaly şeýdip, öňünden. O, ýöne indi dikligine tutmaly. O, ana. Ya biraz daşaş. Hoş geldiň Aliço. Can sagmy? Şükür, şükür. İşler güýçler oňaçylykmy? O senden täze zapisi kino garaşýas ine ssenariýam bar saňa. Baýas oglan birinji futbolkaly çykýaň çişip. Soň. Gepiňi üýtgedýäň Şatlyk tipa gelýär ýanyňa. Gepiňi nahar bişirip durýaň. Aýypsyň bratan, aýypsyň. Ýok sen gowy düşürýäňem Aliço ssenariler zatlary. 500 müň 600 müň prosmotr alýar wideolar. Aýypsyň. Öwez Öwez geldi, Öwez geldi. Öwez geldi. Aýdaý agam. Ana Serdar bir diýen ýazyp goýberäýipdir-de Serdar. Aýdaý özüň diýer-ä. Seret Maksat gowumy ýagdaýlaň? Şükür Alla, özüň näle, gowumy? Men Hudaýa şükür normal. Bolýa. Eý şu şatlygy meň bilen gabatlaşdyraýyň-ow gaýrat edip meň bilenem bir gürleşdiräýiň-ow şony. Maksat itiň spiseginde ýok adamlaryň adyny tutýaň. Kim olar-ow? Sen Ýok. kim ol kim? Elbetde, ýöne bara artistlik ýapýada how hemme kişi bilen nemeden bolup bolun şol indi boksýor bolsada ýaňky te neme bolsada özüne oňarmadyk bolsa men şoň adynadam gürleşip beräýin diýjekdimlaý opşy hemmesiniň adyna özüm çözülişip bereýin diýjekdimlaý özüne oňarmaýanlar üçin gorkaklar üçin. Ýok degme goý boş ber ol. Meň gabadymada geçenok ýanymda töweregime-de gelenok şol oglan bara. Bilýä kimiň ýanyna baraýan barmalydygyny ol bara. Neýse, konuyu kapataly. Şere oňa zatlar üns berme. Hawa. Şeýdip biz özümiz neme edýäs ow at gazandy neme edip bara. Özüňiz şoň awtoritetini galdyrýaňyz. Hiç kim itiň spiseginde ady ýok. Hawa, edil özi. Merdan aga gowumy ýagdaýlaň o? Merdan aga. Öwezgeldi aga. Oo agamjan aýda. Şeýtan Näme täzelik? Şeýtan gelin otyr bärde şeýtan gelin şuň ýalyk edip. Meň gelnejemdir. Neme hawa gelnejemizdir Aliço. Aýal doganymyzdyr o biziň. Şol aýal bara köp aktiwistlerden akylly. Şoň bilen gepiň düşündirip köp aktiwistlerden akylly diýen, bilimli däl, akylly. Kim? Bilimlem bolup ýör hatda. Türkmen gelni ýaňky at dakyp duranyň. Ony akylly eden men, ony akylly eden men, ol öň bilýäňmi, eline muň ýalak wino alyp, siziň çagalaryňyz ölsün, geçmesin diýip muň ýalak edip, o şalaby bilen bile içip ýördi-ä ol. Püh. Entäk düzelip Siz bar-a bir ýyl, bir ýarym ýyl mundan öň gören bolsaňyz muny. Eý, Alyşo öň menem şeýledim-ow, ynanýaňmy? Ondan munda entäp ýörüp köçede ýatyp-da, ynanýaňmy, içgili bolup, şaň bolup, öýe gelip, aý, bile, öň menem şeý, indi düzelýän eken adam pahyr. Onuň käbirleri e, uçoda durýarlar, käbiri ýene bir zat narkoman bolýarlar, düzel, adam düzelýär. Ýagny geçmiş bilen ýaşamaly däl, düzelmeli. Hawa, şu günüň we ertiriň alada etmeli. Düzelmedi diýmedim-ä. Düzelmedi diýmedim. Ýok, Näme görýärsiň? Telefony şeýle goýdum men. Glawnyý normal dilde gürleşip bilmek. Biziň tapawutly zadymyz gürleşip bilmek. Sögünçme. Öwez geldi. Öwez geldi. Öwez geldi. Bir birje mun söz ber. Ýaman Aýda. wagtym az. Salam aleýkum. Ýaňdan bäri şo Fahreddinmi kim o kak ýewo boksýormy kim ol jaz oglany obsuždat edip otyrsyňyz, kritikowat edip otyrsyňyz, näme üçin sözüni yzyna aldy ýa-da durmady eýle beýle. Şul oglan mundan bir hepde öňmi, iki hepde öňmi sen çagalar ölsün diýip elinde arak bilen diýdiň gezip ýören diýdiň akylsyz bir heleý diýdiň maňa howamy? Öňem bir gezek aýtdyň, bu ikinji gezek aýdyşyň. Indi şul oglan aýdan sözünde duranok, muny näme üçin obsužda edeňizok? Ony eşdemizok. Şul Aliço diýen oglan dokazat et şto men nirde kime öldi diýipdirin, elimdekiniň arak boldugynam dokazat et indi maňa. Eliňde eliňde wino bar bokalyň içinde. Bak şindi dokazat edibiljekmiň? Men sene şoňa şol wideo çekilen güni başga bir gelindede bar şol ikimiz duet etdik. Şol şol gelini getireýin şonuň ýabloçnyý sok boldugyny şol gelin aýdýa. Ýöne sen maňa nirden dokazat biljek. Prowokasiýa däl oglanlar eger hakykady aýtjak bolsaňyz mana Maksat saňada ýüzlenip otyryn meni sylanyňyz üçin Allahym sizi sylasyn. Meniň hiç kime ýamanlygym ýokdur. Diňe pikir alyş-berişi ederin. Hä, pikirimiz dogry geler, gelmez, o siziň biljegiňiz işiňiz ýa-da meň biljek işimiz. Ýöne adamçylyk diýen bir zat bar. Şonuň şanyna men ýa-da türkmenim diýip gepleşýäs. Dogry geler, dogry gelmez, ony ony bilemzok. Ýöne, ýöne şol oglanam näme üçin obsuždaý edeňizok? Men şu wagt sizden öýkeläp, men size ýüzlenmäge geldim. Gelneje. Bilemzok şatlyk bilen ol oglan bir-biriniň arasyna düşündiler, düşünişdiler. Bir-birinden izneniýe soradylar belki ýa-da neýse näme bolanam bolsa bolsun. Uruş bolsa ýüz, 200 adam toplanýar. Bular uruş etmedi, agzybir bolup düşünişdiler diýip begenmegiň ýerine geçen gün Öwezgeldi sen näme diýdiň? Aý diýdiň gelneje diýdiň şoň men Maksyda diýipdim-ä ýadyňdamy seň efiriňdäm uruş boldy. Taksi pulyňa žalka diýsem puly boş berdiň sag-aman geldimi şol oglan geldi diýdiň. Indi bu günki panýatkaňyzy düşünip bilemok. Näme üçin Aliço senem şaýat Öwezgeldi. Öňem bir gezek maňa şu Aliço şu töhmedi atdy. Daway dokazat et neme Aliço bolmasadam aýtma erkek oglana gelişenok mnýa töhmet atmak diýeňizok biriňizem. Gelneje. Bagyşlarsyňyz aýdyp bolduňyz dämi menem aýdaýyn öz sawnmamy Aýdyp ýapaýyn. boldum da hä zamam doly otyr. Näme üçin Gelneje bara beýle aýal birine doganjyk töhmet atmak aňsat seret zatmy? biz indi Indi Men seret sorag biriniň berdiň indi aýaly, garaş men da bir indi gelin, sorag meniň berdiň çagalarym garaş. bar, biriniň ejesi men. Näme üçin meni beýdip oskarblat edýärler? Men doganjygym girenden diňle şeýtan gelin diýýärler. Bolýa aýal garaş doganjygym seret howlukma. Neyse aşakda diňlejek indi şu şu wagt ýaman bir bolýa elim aýagym titredi. bolýa Bolýa. aşakda diňle injesi. Beter bolsun, daha da Bir munçuk kätdiresin dur de indi ba men jogap bundan soň bereýin-de. bir ýyllap e, e dursaň e, sen Bir e, bir öz munt geldi dur. efiriňi Bir bulamaý da munt o. dur. Men gepleşip Näme dur şu wagt näme gelneje adamlar jogap getirýär berjek maňa sorag berdi. Bir munçuk gepleşip dur şoň bile geple Ey jogap bereýin soraňa gelneje. razı başlatmasana. Gelneje aýal doganjygym seret. Şo alyçoň adyna men ötünç soraýan sizden hä. Ikinjidenem o diýen zadyna jogap Berjek bolmaly özi olam aýtdy gördüm diýdi şonýalak wideo bar diýdi belki siz napitak içensiňiz ol size töhmet atyp biler dogrudyr men o taýda ýokdum şoň üçinem o konyny kapatdyk biz ony goýdurdyk goý diýdik adam ýaly aýtdyk sögüşmän uzaldyp oturman owarram bol owarram nämedenem bolsa goý gowy diýdik ýene diýdik şoň adynadam men ötünç soraýan Onýalar indi diýmez ýalňyşyp diýendir ýa-da ýalňyş düşünendir. Belki, sizem ýalňyşansyňyz belki şeý diýeňizde. Bolup biler. Gerek däl geçmişi gaýtalap oturma geçmiş bilen ýaşasak ertirimizi bu günümizi ýaşap bilmeris. Şoň üçin gelneje gerek däl o zatlar bagyşlamak büýüklükdir diýä. O ýaş oglandyr bagyşlap göweriň günäsini geçiň ýaňky birek birek bile duşman bolmak gerek däl hemmämizem dogan hemmämizem garyndaş. Boldy aýtjak zadym ýok sag bol. Aýt Merdan senem Maksadyň sözüni bölüp geçdiň aýt näme aýtjak bolýaň. Ne bölmese bu bulogdan wapşe prosto seň efiriňe geldim da senem ne bileyim nirek adamlar alýaň da bolda ýaňky agitasyon etýär-de sen senem indi bir ýyl mundan öňüni bileňok da şu wagtynda bar ene şu 2022 2021-de zatda bir sadaka ediljek wagtam bar bular efir efirler açyp zatlar maksat diýdi zat diýdi boş propagandistler o barmaň sadakalaryna za zäherleýär zat o bu falan aktiwistler ýakmaly ne bu şatlyk şehifiň Eý şu geçmişi goýaý o geçmişi goýaý o gül ýala maksadym hemmesi. Seret sen näme üçin kaşynýaň geç gitdä o zatlar düzelmä düşündiler ýalňyşyna. Ýo sen näme üçin gaýtalaýaň duşmançylyk ýaratýaň. Saňa näme o duşmançylyk Ýok däl bu. näme üçin sen duşmançylyk bolýar şol geç häzir menem ýatlasam seň bilenem sögüşmeli hemme kişile sögüşip oturmaly geçmişi ýatlasaň how şu günüň bilen ýaşaý. Ýakýaňmy? Sen Maksat onda ýekejem zat diýme. aýdaýsyn-da Maksat ýekejem aýdyp bolsun şu Merdan Saňa ondan. näme kasat etsäm-aý sen-ä da düýnki Ne gelen Merdan biraz filtrowaýt gurlaý-da jigimjan. Ýek bärde doganyň jigiň ýok her kim bilen bir edepli şekilli gürleşäý-de gaýrat. Ýok Onda birini neme prowokasiýa etdirme, etme-de, etmesin-de o. Wagtynda bile toplan toply şekilde bu aktiwistler ýakmaly diýip hemmesi gruppaty bular Şatlygam baş glawary tä soň ne oldy? Öz aralarynda düşensoň indi aktiwistlere sygynyp başladylar. Oňa mun ondan mundan E hiç kim dilenip hiç kime ýörler. sygynana goý şon ýaly zat diýmesene iliň adyna e. Kim kime sygynýar e? Özüň duşmançylyk ýaratjak Öz bolýaňmaý sen? üstüňe, e, öz üstüňe alyn, näme üstüňe alynýaň e? Sen näme Sen üçin olara öýen ýok. duşmançylyk döretýäň sen şu wagt bilýäňmi şony? Sen olar sygynýar diýip kime sygynýar o? Sen Kim kime oýnat, sygynýar sen o? oýnatdysyň bir, sen Kim kime oýnatdysyň. sygynýar? Hawa men oýnatgy. Men oýnatgy ýöne kim kime sygynýar? Sen kime näme diýip otyrsyň o? Birek Nirde biregimiz götüň şolar biziň. Kime näme zat diýme hiç kim o sen o. Aktiwise de zat diýme, halka da zat diýme. Halka diýýär. Näme prowokasiýa diýildimi şu taýda? Birkaç tane şahsyň ady tutulypdy. Tutma şeý diýip duşmançylyk döretýäň sen diýýän. Soň olaram saňa jogap berýär şeýdip. Ýok, saňa Siziň özüňiz ýaratdyňyz şolary. Şolary siziň özüňiz ýaratdyňyz ow. Gürleşmän bilmeýäniňiz üçin tupoý bolanyňyz üçin özüňiz ýaratdyňyzlaý. Seňki ýaly en azyndan 200 trýapka bolmakdan iyidir. E, bilim derejeň ýok sen nämeňe gürleýäň? Sen e, Farhat Durdyýew näme watan dönügi diýýäňmi? Haýsy osnowaniýa bilen watan dönügi? Watan dönügi şol. Haýsy osnowaniýa? Haýsy osnowaniýa? Watan dönügi. Watan dönügi men yglan etdim. Watan dönügi bolmak üçin osnowaniýa bolmasa gerek o onuň. Men yglan etdim şony. Men millet, men kime dönük diýsem dönük şoldur. Men kime dönük diýsem dönükdir, watansewer diýsem watansewer. Men kesgitleýän, men halk men. Sen fuflosyň, sen näme iki tarap oýnap. Şol şo diýen ýagdaýynda şo bolan a Farhad o. Maksadyň pikiri üçin Farhat Durdyýew watan dönügi. Düşünýäňmi? Ol meň üçin bolanok. Hiç kim öz pikirini sokup bilmeýär Merdan. Biri näme diýende Ýok, sokup bolmaýar. Sen diýýäň şuma. Näme öz geldi. En azyndan adamda bir logika bolar da o bir görünip duran ýalňyş o haýsy logika bilen sen muny aýtsaň diýip. Men, men sana düşündireýin, diňleseň düşündirjek Merdan. Şumat hemme zadyňa soragyňa jogap alarsyň eger sen aklyň çatsa. Ne seret her kim biri durmuşynda bir ýamanlyk eden bolsa ýa-da şol adamy söýýän bolsa, goşa dyrnak içinde söýýän bolsa, odam bar we goşa dyrnak içinde söýýän bolsa, onda şol adam her zat edip şoňa ýapyşjak bolýar. Ýagny, diýmek maksada bir zat edendir Farhat wagtynda, wideosyny çekendir, ýüzüne doňuzyň suratyny goýandyr, düşünýäňmi? Ejesine, kakasynyň ýanyna adam ugradandyr, ugradandyr, düşünýäňmi? Bir zat edendir. Onda şoň üçin Farhat Durdyýew maksat üçin watan dönügi bolup biler. Düşünýäňmi? Indi ýaňky türkmen gelini barada aýdamda, sen diýýäň türkmen gelini şeý diýip diýýäň, oňa-da gelip ýetjek häzir. Türkmen dönügi diýmegi bir tawat edip bolýar-da, bu sözüň gaty bir uly manysy barlygyny bir ýani özüň düşünýäň dämi, eger başga bir nemeräkde bir ýerde aýtsaň adamy bıçaklap öldürerler-de. Agam başga ýerde her kim her kim öz durmuşyny özi ýaşaýar. Men biriniň durmuşyny içinde ýaşap beremok. Öldüresi gelýän öldürer, namysy bar eder. Düşünýäňmi? Indi diňle. Ýaňky türkmen geline sen diýdiň-ä şu ýakmaly, soýmaly zat diýipdir. Diýip geçsin. Diýen bolsa diýip geçsin. Oň sözüni diňläp halk hereket edýän bolsa uje dawnym-dawno sizi ýakardylar. Düşünýäňmi? Siz ýanardyňyz uje. Ine gelip maňa-da aktiwistler diýýär, agent diýýär. Men indi näme şony her ýerde çykyp, ine maňa agent diýdi meniň diýip aglap ýörenmi? Ýok. Degme diýip geçsin. Olar düşünjesine görä diýýär. Indi türkmen geldi saňa geljek. Sen diýýäň Aliço, Aliço diýýäň, neme diýýäň? Maňa şeý diýdi diýýäň. Arak içdi diýip. Bul Aliço gören zadyny aýtdy. Ýagny stakanyňa elbetde guýup beren däldir. Ýöne piwaň stakanyna kwas doldursaň şol piwa meňzeýär. Ýöne daşyndan gören adam piwamyka diýýär. Düşünýäňmi? Seň bakalyň stakan wino bakal bolsa içinde-de alma sokmy ýa ýene wişne sok bolsa şo wino meňzeýär. Şony menem wino diýip pikir etjek, başgasam wino diýip pikir eder. Hatda şoň içinde wino bolsa-da, bolmasa-da pikir edýär, düşünýäňmi? Ol seni şo stakanda çykanyň seň günäň. Çykmaly däl ekeniň şo stakanda. Milletiň öňünde türkmene gep gybat bolsa, çöregem berme, on günläp iýmän içmän gezip bilýär. Ýagny eden her kim eden zady üçin özi çekýär ejirini. Ýagny aglasyň gelýändir, agyr degýär elbetde. Men indi şu taýda Aliço diýdiň-ä ýaňy, Aliço meň tarapymy tutmadyň diýdiň. Seret, men seň tarapyňy tutdum. Ýagny bakaldan öň men tanamak seni. Ýagny men seni şu meň efirime gelip gürläp başlaýaň, men lişni öz şahsym boýunça jogap berýän. Sen akylly gürleýäň. Sen bolup biler biziň nemämiz. Dünýä garaýşymyz razny bolup biler, ýöne sen akylly gürleýäň. Men şony aýtdym. Şony aýdamda seni Aliço şeýdi wino içýän diýip. Içip geç. Hatda şo wino bolan ýagdaýynda-da meň üçin sen hiç hili üýtgäňok. Sen meň üçin şol meň gözümdäki galan aýal. Indi sen maňa sorag berdiň. Şol oglan Şatlyk Şyhyýew bilen şol oglan barada. Seret, ol oglan üstünden hiç zat geçmedi. Şol oglan diýip dur, türkdäkileriň hemmesine diýipsiň, men senden arymy aljak diýýär. Üstünden üç sagat geçýär, bokuny iýip, ötünç sorap otyr. Ýagny. Başdan çykyp gürleme, tüýkürme, tüýkürmediň, tüýkürdiňmi yzyna alyp bolmaýar şony. Şol oglan erkekleň arasynda şuraýa oglana huýplot diýilýär, bagyşlarsyň muny, balabol diýilýär. Şol oglana syzdan salam berilme, çempion däl, edil dünýäň çempionam bolsa şol oglan lýuboý ýerde abraý ýok. Diňe özi ýaly çmolaň arasynda abraý bolýar. Düşündiňmi türkmen gelni? Şoň üçin biz şony aýdyp geçdik boldy bize gyzykly däl ol oglan şahsy. Sebäbi olam Şatlyk bilen ikisi bir wagonda barýar. Çmolaň wagonynda barýar. Kim bolaýsyn boksýor bolsun UFC bolsun şoň edýän sportuny sen sen däl bolýar. Bodrow etsin Maksat etsin lýuboý etsin şoňa berýän emegini bersin şolaram çempion bolýar. Ýagny çempion bolup dogulanak çempion bolýarlar. Düşündirip bilen bolsam, düşündirip bilen diýip umyt edýän. Indi aýdaýyň oglan. Indi şuňky ýaly zat bar da, ýok. Sizler şuny anlamıyormusunuz ýa-da anlamaya medet ummuyormusunuz men ony anlamadym da. Bakın, bundan bir ýyl öň, bir ýarym ýyl öň, iki ýyl öň bu ordu neme bardy, bir topbak bardy da. Sähel bir hereket etseň-de, bir nägileligiňi bir bildirseň-de, häzirki ine Şatlyk Şehibiň edişi ýaly, nägileligiňi bildirseň-de, Watan dönügi diýip yglan edip, ine bu bu taýdan, hatda ejesi bajysynyň fotograflaryny çykaryp, millete tutuş sögdürip, ony-muny toplap sögdürdiler. Düşünýäňmi? Bu işleriň içinde näzirki agitasyon ýapýanlar bar-a, olaram Boldumy aýdyp bolduňmy ýa jaň geldimi? Ýok, ýok, ýok. Zat gitdiler. Glawny ekran edipsiň-ä şo, men çykdym Yani durdu şeklinde sögdürdüler de hatta ne Dursundan takılma var da. Şu iki özü näçe ýyldan bäri çykdy da hoç go neme go görersiňiz görmersiňiz. Aýal maşgala da. E onuň çagasy galmady. Ejesiniň suratlaryny çykaryp goýmagy, özüniň montažlar, şantažlar, posteller, zatlar, hemme zatlar. Itago muny aýallar etdi. Itago ine bu ýalaka taýpa etdi. Şu türkmen gelin diýeniň özü hem sen jelep, eýle, beýle zat diýip, o şatlyk şekil efirlerinde oturyp, şu künti men ine bu taýda gördüm, şu beýle diýip her etmedik töhmetini galmady. Hoç goldarsyňyz Dursultan goldamarsyňyz. Hoç ne tolka Dursultan. Başga da başgalar da bar. Da. Bir sürü bar da. Hemmesi watan dönügi, narkoman, o bu, ejesi, bacysy, maşgalasyna te goýmadylar. Indi bugünki günde bir-birlerini iýdiler. Yani Allah belasyny verdi bulara. Nasıl diyelim? Bir-birlerini yerler. Birbirinin çocukları kalmadı, bacısı, karısı ne bileyim hiçbir şey kalmadı. Şimdi bir günlük günde ajitasyon yapacak. Kime ajitasyon yapacaksınız? Tamam sen Özgen sen biraz neme taraftan ne, bu taraftan biraz bir neme polemiğe yatırmak için bu zaten düşündürecek da. Ama bazı oynatkılar ne bileyim taraf tutup mu arşa kaldıracak oluyor da şoňka. Mümkin ýaly bir neme olmaz yani. Bu derece kahpelik olmaz yani. Mentalitetli olar o. İki, iki gün ekrana çıkıp bu, bir söz berdim neme rejim açsa on söz eleştirýänler aýtýarlar. Bu näli bir oýnat oýnatgylyk o. Bu derece bir neme. Nur seret bolýa. Ba, e, oglanlar bagyşlarsyňyz şuňa reski jogap bereýin ondan size söz berjek. Seret Badrow bu ýolda düşüp aňsat gazanylýan bolsa hiç kim düşmezdi. Ýagny meň duşmanymyň duşmany meň dostum. Dursoltanam meň dostum, Şweýsariýadakam dostum, iki özara uruşýan Myrat Kurbanow bilen Allamyrat Rahymow meň dostum. Kim şoňa meň režim şu wagtky režime garşy diýýän bolsa, sesini çykarýan bolsa meň dostum. Düşündiňmi, Nurmyrat? Kim bolaýsyn maňa sögüp geçsin tapawudy ýok. Indi eger-de Dursoltan şu ýoly aňsatdygyny bilýän bolup, soňundan şu zatlary maňa etdiler diýip aglaýan bolsa, onda ýannaklaň gözüniň ýaşyny süpürsin. Elbetde bilýär ony Dursoltan. Dursoltan o tarapyna düşünýär. Aňsat bolýan bolan zat däl bu zat. Bu ýerde jan ömür berilýär. Gara Öwez geldi boş ber Dursoltanam Şatlyk Şehypam boş ber. Garaş senden öň gelenler bar şolaryň söz beräýerler o. Orada Öwez geldi. Ham neme aýtjakmy ýokarky? Gara atlymy eýlekimi ýa-da. Salowmaleýkim hoş geldiňiz. Hawa, gara, garam. Awaz. Oglanlar salowmaleýkim hemmäňize. Giç ýagşy, giç ýagşy. Ha. Sag bol. Aý meňä aýtjak ullakan kän zadym ýok ol oglanlar bilýäňmi näme ol diýýärler Bog prostil diýýär человечество мы тоже должны простить друг друга şoňa düşüniň gaýrat ediň birek birege bagyşla diýmäni başaryň bu prostit etmäni başarmaly ana şonda iş bol ora meňä bir diýjek zadym birem adamyň bir adamyň şahsyýetine ýetmeli däl. Şony türkmende bir bir zat bar-da, halamaýan zadyň gürrüň etmeli däl başga bir ýerde. Şony başga ýerde gürrüň etseň ol gyýbat bolýar. Bilýäňmi, türkmen halamadyk zadyny gürrüň etmezek bolýar. Bilýäňmi? Şo zatlara biziň hemmämiz düşünmek gerek-de. Şoň üçin şo gelin nähili bolanda-da biz şoňa şeý diýmäni diýmeli däl biz şoňa. Naborot şony kak-da naborot ýapjak bolmaly. O ýaňy Öwezeli sen diýdiň-ä her herki adamam bir ýalňyş ýalňyşlyk edip bilýär. Ýöne soňy düzelip gidýär. Ol ol adam ömürlik ýalňyş edip bilmez-ä. Edäýen ýagdaýynda. Düzeler agam, bagyşlaň welin sözüňizi böleýin. Nähili düzeler? Ene türkmen gelini aýdaly, özi Agam, aýdy. bagyşla däl, söz bölme agam. Nurmuhammet aga gaýrat et, bir ýaşuly adam gürläp dur. Gaýrat et dam Ýalňyş, söz bölme. ýalňyş bolsa Seret, ýalňyşam bolsa sen, dogram bolsa bir gürläp dur. Jan agam, ýalňyşam bolsa. Närik ne edep li ejesi kakasy öwretmedik bolsa men öwretjek maksat sen neme edip durma jigimjan. Efiri özüm alyp barýan la bärde. Prosta bara neme diýýäňiz bu edepsizlik bolýar. Ýagny ejesi kakasy wagtynda etmändir. Men şu şeýdip diňe görýän. Boldy terbiýe berenak men terbiýe berjek. Meň terbiýämi almasa onda gelmeýär. E, alýan aşakdan ugradýar alýan. Gürläp dur bir ýaşuly sözüni gutarsyn ýazyp al bir ruçka al ýanyňa. Soragyny bitirdi boldum agam ow boldum. Şul agama soragym bar diýip baş üstüne bäş sany soragyňy ber şol adam tykyr tykyr jogap bersin. Kim sen bärde seni diňlär ýaly sen direktormy mekdebiň direktorymy sen. Agam bagyşlarsyň. Aýdaý agam. Ýok bolýa ýöne şo esasy hemme zat ilki hormat sylagdan başlanýada. Atly adam eşekli adama salam bermeli diýýär. Salowmalikim diýmeklik şol bir adamyň ilki bir birek biregine kontakt Bilýäňmi, şony salam bermeseň, ol geçip barýan adam seň bilen kontakt edip edip bilmeýär. Şo salam etmeklik uje bir birek-biregiňe bir bileleşmek, ýakynlaşmak. Bilýäňmi, şo zatlara biziň özümiz düşünmek gerek-de. Ýöne gygyryp oturyp, sögüp otursaň, ol hiç wagtam bolmaýar. Hemmäňizem bir türkmen oglany bizde bir däbimiz dessimiz dessurymyz gaty ullakan biz bir birinden almaly däl ony. Gaýrat ediňde sögünmäň şu ýalňyş edenem bolsa sypaýyçylyk bilen jogap beriň. Şoňa hiç hili sesiňizi galdyrmaň bir adama. Söz söz ýarasy bitmez tyg ýarasy biter diýýär. Birine bir zat diýseňiz şo söz ýatdan çykmaýar. Ýöne bir ýerini kesseňiz wagtynda bilen ol bitip gidýär. Şonuň üçin hem söz gaty erbet zat ol. Adamyň göwnüne degmejek boluň birek-biregiňiziň. Ol-a bir. Onnoňam Öwezeli men bir syýasata degişsiz bir zat diýesim gelýär, eger mümkin bolsa. Aýdyp bilýäňmi Aýdyber, aýdyber, agam, näme pikiriň bar bolsa aýt, agam. Ha. Bilýäňmi, o bir wagt ikimizem gürrüň eden bolsak edendiris ol. Şu Türkmenistanda bar it urşy bar da. Şu it urşuny. Şony bilemok ne siz özüňiz program edip goýýaňyz. Şu zady galdyrmaly. Biziň bar yrsgal zadymyz şo zatlara-da degişli. Iki sany it uruşdyryp, şondan pul gazanýarlar. Bilýäňmi, şol ana, düýn ana o kalýan çekýäň zat diýip telewizorda ýaş oglanlary masgara edip otyrlar. Şolar ýaly zady prezident oňa seretmän, kalýany he dünýäde hemme kişi çekýär, ol bir gadagan zat däl-dä bu. Ýöne ana şu it uruşdyrmak türkmeniň iň wepaly zady it bilen at. Onam uruşdyryp şondan pul gazanýarlar. Şol ana bir iň erbet zat şol. Gaty erbet zat. O it näme üçin uruşýanynam bilenoklar. Olar diňe şu pul gazansa bolýar. O itler şu öz çölün gapdalyndaky adam şoňa çörek berýän, saklaýan adamy goramak üçin uruşýar. Ikitem. A olar bolsa iň soňunda birek-biregini ýaralap birini öldürýärler ýa birini kowup goýberýär ýene bir zat edýärler. Şu zatlar bu gaty erbet binamysly bol bilýäňmi. Ondan gowy iki sany adamy şol uruşdyrýan adamdan goý özleri çyksyn uruşsyn haýsy ýeňse ondan öz baýragyny özi alsyn. Ýöne o haýwanlara beýdip kast etmeklik gaty erbet zat şol. Şony näbileýin näme etmelem bolsa. Bize türkmende it diýilýän zat iň ýakyn ýoldaşy. Birem at ýakyn ýoldaşy. Ata-babalardan gelýän zat. Türkmende it uruşdyrylýan däldir. Ol bir bitertiplik. Satyn terbiýe ýok, akyl ýok, düşünje ýok. O beýdip Dogry, pul dogry. gazanandan, ha, o beýdip pul gazanandan goý azap etsin, işlesin. Ha, ýöne beýtmeliler adamlar, şony gaýrat edip düşür, bir hili program edýäňizmi ýa bir Men-ä şony Türkmenistanyň prezidentine Salowmaleýkim. ýüz tutmana-da haýyşym bar şo, islegim bar şo barada. Ha. Aýdaý agam, aýdaý. Aý men aýdyp boldum inim, sag bol. Salowmaleýkim. Iki-ikiden tutjak we agam adam efirde iki-ikiden tutjak diňe indi bara. Neme Ha, aýdyp bolan tutýar. bolsaň, o düşüräýjek aşak agam. Ýa düşür, düşür. Myrat. Myrat geldi. Kim Myrat? Salowmaleýkim Myrat. Salowmaleýkim. Eşdilämi sesim? Hawa, Bürgüt aga. Salowmaleýkim. Hoş geldiň. Öwez gowumy ýagdaýlaryňyz? Şükür, şükür agam, ýagşy. Men şu maksat bar şu aşagymdaky. Şoň bilen bir kagyz bir Kim sorag maksat jogap agam? alyşjak. Şu Keniýamy ýa şu aşakdaky maksat bilen Ýok, gürleş. şu aşakdaky maksat. Bu gaýrat Hä, et aý başga. Agam bu meň efirim. Maksat eşidýäňmi? Özüm bilerin Eşidýän ýöne agam. bolýa. Şumat gürleşiň, gürleşjek bolsaň. Ýöne şu zady aýtmaň gaýrat ediň. Maňa hiç kim alma zat diýmäň. Gowy Aldym ýagdaýlaryňyz. köpçülikde gürleşip oňaran hakly. Şoň üçin ikiňiz gürleşiň, iki iki ara. Oňat agam salowmaleýkim gowmy özüň? Oňatmy gezip ýörüň sagman janyň sagmy? Maksat sen meni tanaýaňmy? Ýok tanamok şahsen ýany ýöne edýän pikirleriňizi zatlaryňyzy wideolaryňyzy düşünjeleriňizi görýän ýöne şahsen tanamok. Görýäň a? Ow. Hawa. Nähili baha bilen nähili ýoldan onnoň pikiriň? Şu meň Myrat wideolary aga. görýän bolsaň. Men dälden dogry bir zat aýdaýyn Maksat men saňa. Aýt O agam, birinji diňle. birinji çykyşyň ýadyňa düşýärmi Nurmuhammet Hawa. Annaýew bilen? Hawa düşýär. Seňem şo birinji çykyşyň öýdýän. Hawa. Şonda meň adymy geçirdiň. Tanamaýan Hawa. bolsaň, näme diýenleňem ýadyňdadyr-a. Elbetde. Bu esas näme? Indi sen diýdiň-de, halka şuny ýalak diýip aýtdyň. Menem tanamaýan bolsaň, nähili bolýar onda? Diýen sözüň yzynda Dogry. durmagam-a gerekdir. Edil özi durmak gerek diýen sözüme jogap berjek agam. Indi bagyşlarsyň agam şu ýerde ýaňky garatly ýaman önem bir zat aýdyp geçdide şoňa bir iki agyz sözüm bar onsoň size jogap bersem bolýamy rugsat berýäňizmi? Borlaý olary boş ber menä çykjak wagtym ýok ýöne seni görüp bir kagyz şo temany bir sorag jogap alşaýyn diýip geldim şoňa bir Boldy. sorag Jogabyň bar bolsa esas näme? Ba ba. Näme men indi Boldy. Indi men size aýtdym. Siz siz hakda aýdan zadym men öz ol düşünjämdi, ýaňky pikirimdi, siz hakda eden düşünjäm, pikirimdi ol 100% dogry bolmaly diýen zat ýok. Men adamyň sadeje içindäki iň gowy bileňde 40%-yny bilip bolýar. Içindäki edýän pikirini bara düşünjesiniň, psikologiýasynyň psikologlaram ýüzde altmyşyny, ýüzde ellisini bilbilýär. Menem ýüzde kyrkyny bilýän diýip alamda, ol siziň üçin 100% dogry bolmaly diýen zat ýok. Diňe pikir ol. Pikir üretdim. Hä, ýöne siz däl bolsaňyz şol, hä, meň diýen zadymda, meň diýen zatlam Boş bolsa-da, hä size ony siz kesgitleýäňiz, dogrumy ýalňyşmy siz baha berýäňiz. Siz aýdyp bilýäňiz Maksat, şo diýýäniň-ä ýalňyşdy diýip aýtýaňyz maňa, siz özüňiz, mysal üçin, Maksat men Siziň o diýen adamyňyz-a däl men şular ýalak başga düşünjede hereket etýän, başga düşünje bilen hereket etýän diýip aýtsaňyz, men sizden ötünç soraýan diýen sözümi yzyna alýan. Düşündirip bildim agam. Düşündim. Näme indi sen tanamaýan adamlaň efire girýäňde Şolar hakda agzyňdan näme gelse-de, hawa, o MHM-iň işgäri, ol haramzada ýurda baranda näme diýjegiňi diýýäň, hä, Men men eý diýemok. pikirimi aýtdym. Soňam, ýok, dogry dälmi? Men eý diýmedim. Aslynda sen öz, sen tanamasaň, tanarsyň, gyzykdan tanamasaň meň kimdigimi. Men saňa aýtjak zadym, sen geldiň, birinji çykyşyň-a şo boldy. Çykyşyňda-da indi menem Aýdyp geçeýin, özüňem Nurmuhammet Annaýew bilen birinji çykyş etdiň, özüňi halka görkezdiň aktiwist diýip. Sen şumat gürletseň men aktiwist däl diýýäň. Men haçan aktiwist Aktiwistleriň diýdim? şah diňle, aktiwistleriň şahy bolanok. Sen aktiwist, aktiwistleriňem öňde barjak bolýanlaryndan. Aktiwist diýlen zat üýtgeşik däl. Sen öz hak-hukugyňy soraýaň, halkyň öňüne çykýaň. Ony bir gapdalda goýaly, sen aktiwist sen, eýläk gaçsaňam, beýläk gaçsaňam sen kimdigiňem bileňok özüň. Ikinji bilenem sen gaty şeýle bir sözler aýdyp geçdiň-ä ýurda baranda gorkup şo degmesinler men olara garşy çykdym, onam gapdalda goýaly. Ol adamlaryň seň diýen adamyň men dälde sen şol maksat. Sen prosto halka näli geldiň ol bir neme ýalak bolup, zombi ýalak bolup. Birinji özüňi tanatdyň, gelin hä Nurmuhammediň Annaýewi diňleýärler, şoň bilen ene zom etsem halkam ine gelerler meni tanarlar diýip şeýle geldiňde kimden başladyň ýaşuly hä şulara garşy gidýär Myrat agadan başladyň Şatlykdan başladyň i Maksatdan indi beýlekiler diýmeli aý bul oglan tüweleme biziňki. Aktiwist. Şo pikirde geldiň senem sen özüň postawnoý utko MHM-iň işgäri sen Makda şony bilýäňmi MHM-iň işgäri seni programma berip hemme zady ornaşdyrdylar Nurmuhammet Annaýewiňka girýäň şularam ýamanlaýaň welin sen birazjyk ýüzde 25 30 prosent Ynama geçip urýaň. Düşünýäňmi? Seň özüň MHM-iň işgäri. Sen beýdip oglanlary gözüni, başyny aýlap, ol sen diýýäň birigeliň, agzybir bolalyň, sögüşmäliň. Sen hemme gürlän kepleriňi men görüp otyryn, diňläp otyryn, ýöne sen ýalňyş adrese bardyň. Sen Agam iki mütden iki mütden bereliňde gaýrat et Myrat aga sözüňi neme et agam gysgadan gysgadan kesäýde şul oglan jogap bersin ondan täze sorag berersiň. Aýt maksat. Bersin soň sen MHM-iň işgärimi ýa dälmi? Seret agam, onyňada jogap Sözüni sen bir bölme giden zat Myrat aga. aýtdyň. Sen bir giden zat aýtdyň agam. Meň diýen zatlamyň içi men size ýeke men size MHM-iň agenti zat diýmedim ýa-da haramzada hiç onýa zat diýmedim. Men size sadeje şeý diýdim. Ol diýdim, hiç kimiň işgärem däl, hiç kimiň emesem däl, ýöne diýdim, türkden gidenlerine diýdim, türkden gidenlerine, aňryk baranlaryna men olara goşulmadym. Men siziň tarabyňyzy tutdum diýibilerin öýdüp, şeýdip gorkuçyna, şeýdip jan howruna etýä diýdim men. Hä? Sizem üstüne goşup gidip otyrsyňyz. Indi men Nurmuhammet bilen birinji gezek çykyş etmegimiň başga sebäbi bardy. Dogry, men ony başga niýet bilen etdim. Men her edýän zadymy pikirlenip etýän. Nurmuhammet bilen edýän çykyşymyň hep gaty uly sebäbi bardy. Ol niýetimi etjek bolan işimem aldym. Sebäbi Nurmuhammet meň duşmanymdy. Maňa Nurmuhammet şo wagt gerekdi. Nurmuhammet Annaýewi men etjegimi etdim, ýaňky işim gutardy oň bilen. Indi ýaňky diýýän zatlam bar-a meň, başga diýýän zatlam köpüsini töhmet atdyň sen agam. Men size töhmet atmadym, diňe pikirimi aýtdym siz hakda, ýöne siz maňa töhmet atdyňyz. Ýöne ol siziň ýene-de siziň pikiriňiz, islän zadyňy diýibilersiň. Seň diýeniň üçin men owalamok. Men Özüm bilýän kimligimi, hiç kime-de öz sawnmamam ýapamok, hiç kime hasabam beremok. Maksat, Näme diýseň diýiber jogap agamjan. beräý-dä, jigimjan. Sen MHM-iň agendimi ýa-da dälmi? Men däl, 100% däl. Ýöne oň Boldy. üçin, oň pikiri bilen gyzyklandyranok, oň diýeni üçin men gaty görüp, aglap, özüm dokazat etjek bolup ýyrtylamok. Men däl, sen islän pikiriňi edibilersiň, pikirlemizde özgür biz. Boldum aýdyp. Bolýar. Myrat aga aç mikrofonyňy agam, aýt. Men maksat bara ýaňky Türkiýä bara. Oňa-da diýdim, ondanam ötünç soradym. Maňa me ýaňky maksady ýalňyş tanydypdyrlar, men ýalňyşypdyryn diýdim. Ony diýmändir eken, wideolaryny ýalňyş düşünipdirin-de diýipdirin men. Oň üçinem özünden ötünç soradym. Gürrüň gutardy. Meň hiç kim bilen Seret, duşmançylygym ýok. Maksat, sen Aýdaram. bärde Aktiwistleriňem, beýlekileriňem suwuny bulap ýörenje oglan, sen ýalňyşýaňmy, bagyşla diýen ýeriň kän bor entäk seň. Her kimiň bilen Dogry. sögüşersiň, olar bilenem hawa, dogry talabyny taparsyň. Ýöne sen pikirlenmän geldiň, saňa programma goýup otyrlar. Sen maňa leksiýa okama, sen şumat stažor. Düşünýäňmi, sen praktikada gezip ýörsüň, sen iberilen adam, sen MHM-iň adamsy. Geçen hemme efirleriňizem oglanlar sizem bir gözüňizi açyň şul oglan kimi kanalyna ýaýynyna alýa, näme hakda gürleşýä, her gezekde şony bir analiz ediň kimligini tanarsyňyz. Ýöne Maksat sen adresiňi ýalňyşdyň, kim bolsaň şo bol, maňa bildirýän ýeri ýok, ýöne gaty Ýalňyş gürrüň etdiň. Aý ony her hili edip işe alarlar, näme ederler. Meňki şu paka seň bilen onnoň kontaktda bar-a sen. Meňem nomerym bar. Bolýar Myrat aga, Goşmaça men seret. seň bilen habarlaşarys. Agam, ýekeje minut seň bilen gürleşjek bolýarlar. Gürleşip bilýäňmi? Men Ýok, men bolmadym-da. adam bar, adam bar, özümizem şumat Ýarawsyz habarlaşarys ýöne şu sözler ine. Aga, Agzak gep. se ýöne sözleňizi soň arkaýynçylykda gürleşeli ýaňky ýany artykmaç diýmedik zatlarymy diýdiňiz bolýyn bara. Arkaýynçylykda Men arkaýyn sözümiň gürleşeli. eýesi men sözüme jogap bererin. Bolýa. Arkaýyn Şo bol. diýen sözümiň wideosyny alyp görkezjek size, şoňa görä-de jogap bermeli bolýaňyz sizem menem. Galan zadam ýaşaýyş seňki. Sag Hany bol bor, wagt hemme zady men görkezer agam sag bol. öýe çykaraýyn. Sag bol sag bol mana otur geleni üçin teşekkürler. Böyle. Gara aga geljekmi Gara aga? Gara aga geljekmi? Gara aga ugrat maňa zapros. Maksat seni çykaraýyn ikijem üçin. Bolýa. Men çykaýyn dur. Ana gelin geldi Gara agaň. Hawa. Tertipli, edepli gaýrat ediň. Eje bajy bolmasyn, diňe normalny gürleşiň. Ondan ýöretjek ikiňizem. Estagfurullah, estagfurullah. Gara atly kimligiňizi bilemok, ulumysyňyz, kiçimisiňiz, ýene-de hormatym, şu wagt size bolan hormatym artdy, sizi öň tanamok, eddemok, birinji gezek eşitdim. Gaty gowy zada degindiňiz. Size näme üçin ýüzlenjegim, näme üçin size bunu obraşýat edip duranym sebäbem ponýatkaňyz sebäpli. Itler hakdaky aýdan nemäňize menem goşulýan. Hiç bir janly jandaryň böyle bir janynyň ýanmasyny islämok. Ýöne itlerden öňde siz erkeklere emanet edilen aýallar bar, aýal-gyzlar bar. Howamy Allah tarapyndan emanet edilen. Allah Tagala erkegiň çep gapyrgasyndan ýasadypdyr aýal-gyzy. Näme üçin aýagyndan ýasatmandyr, aýak alty etmesin diýip, näme üçin depesinden ýasatmandyr, baş üstünde tutmasyn diýip, ýürejiginiň ýanyndan gapyrgasyndan ýasadypdyr, howamy? Näme üçin iki sany erkek uruşýar, diňe ejesini öňe sürýärler, näme üçin? Daže aýal-gyzlaram başlady. Meselä, indi men özüm aýtmaýyn, meniň indi haý meýli maňa diýdiler, uje meniň adym çykdy diýeýin indi, näl diýin, nämemişin men ýalakamyşym, men tutulanmyşym, neýse. Başga-da şu taýda bir gyz tans oýnap çykar ýa-da bir gelin ine şoňa bara liçkasyna jaň edip ýa-da men käwagt özüm gelin bolup ýazýan ine şu taýyňa bolmady dogan diýip ýazýan käbiri düşünýär käbiri ters düşünýär. Dogry ýalňyşmadyk adam ýokdur tim bol aýal gyzlar şeýtana has ýakyn bolýarmyşyn şeýtan has mana şo jennetden kowduranam şeýtan birinji nemäni Howa enemizi azdyrýada şoňa iýmeli zady iýdirip şony birinji näme aýal gyzyň göwni boş bolany üçin tiz ganýar şoň üçinem ýalňyşýan köpräk aýal gyzlar bolýar ýöne siz erkekler şony hökman ýüzüne basyp siz ýokmy erkekleriň aýyby. Uje şu bir aýala dil ýetirip oturan ýeri ýerindedem uje aýalçada mertebesiniň ýoklugyny görkezmeýämi şo erkegiň. Kim bolsa bolaýsyn men taýda aktiwistdir ýa-da onusydyr munusydyr diýemok. Bir erkek erkek olarak men muny figur aýdyp otyryn. Bir aýala dil ýetiren wagty aýaldan pes bolmaýamy mertebesi. Maňa Soragym sorag we şudur. Aha. Soragymmy diýeýin ýa-da näbileýin obraşeniýammy size siziň uje başga birine şuny häzir men Nurmyrada ýa-da gidip Badrowa düşündirip bilemok. Öwezgeldi düşüner meni sebäbi Öwezgeldi aýdyp otyr. Magsadam düşüner näläm bolsa-da gelnejemizdir, doganymyzdyr diýdi. Eýwalla başga-da ýene kim bar şuta düşünjek sanaklyja oglan bardyr. Size häzir bir hili has indi näbileýin bir çaga neme bolsa atasyny görse Neme-de şoňky ýalakmy boldum bilemok, belki siz menden kiçisiňizdir, ulusyňyzdyr bilemok, obraşeniýe edip otyryn. Hany näme hereket etseňizem aktiwistmisiňiz, başgamysyňyz, oppozisionermi bilemok, näme bolsaňyzam gaýrat edip şony bir öz araňyzda düzeldip bolanokmy bir erkekler bolup öz araňyzda ne bilim şoňa bir gün aýryp ýörite şo Dogan, bir aýdan zadyň bir bir gezek aýdyp geçsene-de. Gaýtalanyp Şonuň bir dursuň-a şo. çäresi barmy? Çäresi barmy? Boldy şol adam ine garaş Myrada y Bolýa men Garaga aşak sorag berdi garaş jogap berer. Aha. Howlukma. Bolýa men aşakda diňläýin wagtym az. Işimem bar. Aý türkmen gelnim siz menden kiçiräksiňiz nämede bolsa. Ýöne kiçi ululykda däl ol bir adamyň terbiýesinde diýip pikir edýän-ä. Ondan ol bir esasam ýaňky siziň aýdyşyňyz ýaly biziň türkmen gelinlerimize men-ä dogrymy aýtsam Gaty ullakan hormat sylag edýänä öz gelinlerimize, gyzlarymyza Hudaýa şükür. Ýöne ol bir bu köpçülikde bir birini obsuždaýt edip oturmaklyk gaty bir gelşiksiz zat ol. Men başga ony etmeli däl. Her bir oglan bolsun, gyz bolsun Şony etýän gaýdyşym ýaly. Ony gürrüň etmeklik ol gyýbat bolýar. A gyýbatam haýsy tarapdan alsaň kanun boýunça-da ýa bir duhowny gapdaldan alaňda-da ol bir haram bolýar. Men şony size şeý diýip aýdaýaýyn-da. Ol bir hiç şol kim gyýbat edýän bolsa bir adamyň bir neme arkasyndan bir gürrüň edýän bolsa şol adamyň özi peselýär. Ol adam peselmeýär gyýbat edilýän adam. Gyýbat edýän adamyň özi peselýär. Ýa bir publiçny sögüp oturmak. Şol bir adama sögüp otursaň Şu sögülýän adamyň mertebesi peselmez. Şu sögýän adamyň mertebesi peselýär. Şony her kim diňläp otyr, görüp otyr, eşidip otyr. Onnoň şol adamyň gep urşuna görä-de şoňa baha berilýär. Men-ä şeýle diýip düşünýän. Men ullakan meňem bir diýjek zadym ýok. Ýöne gaýrat ediň-de özüňiz şu düşüniň şony. Sag bol agam, sag bol, sag bol. Nurmyrat, barmy aýtjak zadyň? Aýtjagym bar-da, Gülşat bajymyz dogry aýtdy. Arasynda edepsizlik edes-de, Prosta bir bileňizmi nähili gurbetde bolanymyz üçin, kyn günde bolanymyz üçin, bir ynsanlaryňyzyň ene özümiz ýaly oglanlaryň elinde işlänimiz üçin öýle bir kynçylyk görüp ýörüsdä ölüp gidenlerimiz üçin ene şu günem dört sany üç sany bir türkmen bajylarymyzy kaýbetdik. Allah içinde ýatyrsyn nurlary jennet bolsun. Ýatan ýerleri ýagty bolsun. Yzynda galan kimsi bar bolsa Allah şypa bersin we ýardamjy bersin, sabr bersin. Biz aslyýetinde Gülşat gelneje siziň nähili hem namys tarapyňyzdan hem bir çagalaryňyzy bir Eje bolar ýalyrak bir söýgiňizi ýanyňyzda daşar ýaly ýurt daşyna çykmasyzlyk, işlemäň, bir ýoldaşyňyzyň ýanynda ýa çagalaryňyzyň ýanynda, maşgalaňyzyň ýanynda hyzmat etmesi üçin äý samsygam bolubileris, akyllam bolubileris, dogry hökümet işgärem bolubileris. Bir watandaş bolarak men özüm birinjiden özümden ötünç sorajak. Biz düzelmeli aslyýetinde. Biz düzelmesek bara türkmen ady ýaman ysnada bolup otyrys. Utanes bolup ýörşümizden. Hemmämiz bir türkmen watandaşy, hemmämiz bir türkmen. Gelişmeýän zatlar edeýs. Kakoýty bir dogry zady aýdybilmän bilemiň nähili birek biriň göwnüne degeýsda, uly bolsun, kiçi bolsun, aýal bolsun, erkek bolsun ýerini bilmeýs. Mysal üçin, ýalňyşlarymyzy boýnumyza almaýas. Maňa aýdýarlar dogry, köp gürleň zat. Men şu zady bilibem ýene düzeltmekden beter nähili üstüne gidende goýasym gelenok ýaly. Ony bilendirin. Nähili psiholog tarapyndan-da ötünç soraryn. Hemme bir kadynlaryň adyndan diňe aktiwist ýa ol kim bolsa şo bolsun. Bir watandaş bolarak ötünç soraýyn. Aýal bajylarymyz, siz bir döwletsiňiz. Siz bir watansyňyz. Bagyşlaň, ötünç soraýyn. Men öz adymdan soraýyn. Men aktiwistleriň adyndan soramen. We bir zada geljekde, ýaňa Maksat jigimize bir zat diýdi Myrat agamyz. Myrat agam maňa bir teklip etdi. Hökümediň adyndan diýdi. Bu soragy Myrat aga berjekdim. Gel diýdi, aktiwistleriň diýdi, soňuna ýetirer ýaly bir watan dönükleri bul diýdi, dokazat edip berip diýdi, hyzmat etseň diýdi, men sen bilen anlaşma ýapjak, men saňa diýdi kömek etjek diýdi, diýdikleriňi diýdi kabul etjek diýdi. Bolýa. Men ony bu örgüt kimkä indi, mysal üçin Maksat jigimiz Milli howpsuzlyk gullugy işgärine hyzmat eden bolsa, bu watan dönügi dälmi? Myrat agamyz eýýäm bir Türkmenistanyň gizli adamynyň biriniň adyny aýdyp bu milli howpsuzlygyň işgäri diýmek bu ýalňyşlyk dälmi bu indi Maksat aga kime hyzmat edeka men şuny bilemokda Öwez doganym şunuň bir açyklamasyny ýap berermika indi biz aktiwist meniň işlerim adalat. Sene gysga dogan gürläp dursuň gysga kes iki minutdan iki minutdan jogap berer her kim gepinden Maňa şu soragyň jogaby gerek. Boldy Myrat maksat. aga kime hyzmat edýär? Biz kime hyzmat edýäs? Döwlet kimiňki? Şuny bagyşlaň. Men jogap bermelimi? Esasy soragyň jogabyna Myrat agadan garaşyn. Saňa milli howpsuzlygyň işgäri diýip eýýäm syryny paş etmek bir nähili döwlet organlaryň gizli adamlaryny ýüze çykarmak bu watan haýyny bolmak. Eýýäm bir Eý oglanlar size berlip durka sorag sorag maňa berdim diýip bir samsyk jogap bermäýiňdä birinjilikden. Ýok. Saňa ýüzlenip dura Öwezgeldi maksat. aga. Saňa ýüzlenip dur welin maňa berdim diýýär soragy. Bir tüýsli samsyk jogap Ýok, berýäňdä maksat diýjek sen. bolýanym bar-a. Jogabyňy. Jogabyň ýok bolsa garaş diý ýekeje minut diýjek pikir. Jogabym bar-da meň, ýöne diýjek bolýanym indi şoňa jogap bermeli bolýa Öwezgeldi aga diýip gutarda. A Myra neme Gara aga diýdi gutarda şeý diýip gutarda jan agam şoň üçin diýýän maňa diýýämi ýa kime diýýä diýýän hemme zada jogabym bar agam mesele däl rugsat Diňe berseňiz. saňa saňa maňa-da Boldy. Gara aga-da ýok ol meň bilen gürleşip bilmeýän Nurmyrat. Boldy agam sag bol. Indi men kimi işleýän? Men birinjiden a bar-a hiç kime gulluk edemok. Hiç kime gulluk edemok. Men erkin bir adam, hiç kimiň diýeni bilen ýörämok, öz etjek zadymy özüm pikirlenýän, elbetde, agalamma sylaýan, hormat goýýan, inilemma, aýal doganlamma, jiglem ba, maslahatlaşýan, soraýan, diňleýän. Maňa-da aýtýarlar, dogry, öz dostlam, doganlam ba, ýöne men gulluk edemok, birine biriniň nemesi däl, men adamsy däl. Ýöne Halkym üçin hereket etýän halky ýalňyş ýolda däl dogry ýolda ýöretmek üçin hereket edýän adam men. Hiç kime açyklama ýapyp özümi dokazat etjek bolup onýalak nemämem ýok. Ýaňky düşünjäm ýok ýani oň ýaly pikirim ýok oň ýaly huýumam ýok ýani karakterim ýok. Özüm bilýän senem islän pikiriňi edip bilersiň. Indi ol adamyň ony diýmeginiň sebäbi nämedi? Birinji bilen byň diýýän zady näme? Indi Maksat bilen hemmesi bilen gürleşýä Maksat hiç kim bilen sögüşenokda. Men sögüşmäň diýýänä diňe. Sögüşmäň diýýänim üçin sizi meň bilen sögüşdirmek üçin Nurmyrat saňa şeý Maksada gidip şeý diý diýip diýip gitdi şol. Beýlekilere-de siz Maksada şeý diýiň Maksat siz bilen urşar belki diýip pikir etdi. Ýöne men hiç kim bilen uruşjak däl. Ýaňkyň neti şody. Siz urşuň diýýä. Uruşsaň gowy görýä şular. Uruşmaly siz. Meni hiç kim işe-de alanok, işlämogam. Men gul. Türkiýede türkmen halky bilen beraber gullar bilen menem bir deň derejede guljagaz. O kadar. Başga nemem ýok. Umyt hoş geldiň boldy eşitdik jogabyň. Umytjan hoş geldiň bratok barmy aýtjak zadyň agam. Salowmaleýkim. Gowmy ýagdaýlar? Aleýkum aleýkum. Aleýkum salam hoş geldiň. Aýtjak zadym indi döräýmese bir stimulýasiýa zat bermelidä bir tema näme ýa bilmedik zadyň bolsa eger sluçaýno men bilýän bolsam sorasaňyz aýdaýyn. Ýa o maňa eýle diýdi, o maňa sögdi, men sögemok, oň ýaly zat ýöne aýdyp biljek däl. Ýagny öz düşünjäňi aýda geldi şu wagt Bürgüt geldi maksada sen MHM-iň agenti diýdi. Bulam gelip sataşýar şu mat. Seret, MHM-niň agenti diýlip adam men düşündireýin. Türkmenistanyň içinde eger MHM diýen edara bolsa millet milli howpsuzlyk nemesi-de ministrligine degişli şonuň uborşitsasy bolsun, garawuly bolsun, sakçysy tapawudy ýok hemmesi agent hasaplanýar. Özi garawul bolup işleýär, ýöne agentde gep ýöretýär, informasiýa çöplep bilýär, şoňa polnomoçiýa berilýär Türkmenistanyň içinde. Ýöne ýurduň daşynda agent bar diýip, agent diý, köpüsi agent däl olaň, kozýol. Ýalaka kozýol bolýar-da. Düşünýäňmi? Agent diýlen adam bir belli bir derejede pul zat gazanmaly, zat etmeli. Olar pulam alyp bilenok ol Milli howpsuzlyk ministrliginden. Indi almagy mümkin indi koneçno bir zakaz zat berilse. Plan zady bir zat etmeli, sprowosirowat etmeli, birini urmaly eýle beýle diýip. Şonda-da men agent diýip aýdyp biljek däl. Sebäbi ol kozýol hemmesi. Kozýollar-da. Indi şu kozýollar barada pikirimi biljekmi? Olar ýalaka. Düşünýäňizmi? Ýok, men barada, men kozýolmy? Seret, eger seni men bilemok nähilidigini, men tanamok, dogrymy aýdaýyn. Ýöne Milli howpsuzlyk ministrligi eger birini werbowat etjek bolsa, özüne işletjek bolsa, şonuň çagalygyndan başlap, hatda klas ýolbaşçysy zatlarynyň ýanyna öýüne barybam şol çaganyň harakteri barada gürrüň etýär. Nähili adamty diýýär, gorkakmyty diýýär, klasdaşlarynyň arasynda abraýy barmyty diýýär, gullukda nähiliti. Şo zatlary ölçäp görüp, soň werbowat etýärler, bilýäňmi? Eger seniň barsa däne, mysal üçin, klas ýolbaşçyňdan sorasa, olam aýtsa, äý, özi bir çumot, hemmesi munuň üstünde izdiwatsa edip ýöreýärdiler mekdepde diýse, aha, ana, bize şuň ýaly adam gerek diýip, o her kim her kimi werbowadam edenoklar olar. Düşünýäňmi? Indi men bilemok, sen näme, näme, kozýolmy, dälmi, Men bilemok. Ýöne eger şol režime garşy bolsaň-a, çyn göwünden şol häzirki zalym režimi ýigrenýän bolsaň, onda dogry sende bir ynsap bar, ynsaply ýigit diýip aýdyp biljek. Indi özüň gör galanyny. Sag bol agam pikiriň üçin. Ine o Sapargeldi diýip biri bar-a. Hawa. Özi türmede oturyp çykypdyr, zat edipdir. Ýöne şonda-da nähili görüp otyrsyňyz. Ol adamlar bilýäň o şahsyýet hökmünde hatda e, pikir men size aýdaýyn şuny. Hatda şo MHM şony werbować edip özüne ulanyp ýören adamam şony hormat edenok. Hatda şo şol zalym diktatora režime hyzmat edip ýörenlerem belli bir dereje şony diňe ulanýar welin, ýöne hormat eden, hormata gezek gelende hakykaty aýdýan, hiç zatdan gorkmaýan mert adamlary hormat etýär. Şolaram hatda. Düşünýäňizmi? Elbetde. Dogry aýtdyň şu taýjygyny. Şolaram hormat goýýan adamlar bar. Hawa. E, Sapargeldi pikir edýär, e, maňa wolýa berýärler, e, eger Türkmenistana barsam maňa degmezler, ýa maňa bir e, gowulyk bolar zat diýip ýalakalyk etýär, eýle-beýle etýär. Na samom dele olar hormat edenok, güjük ýaly ulanýar şoň ýaly adamlary bilýäň. Aýdyp Eý, şu bolduň taýda bir agam. rugsat rugsat berseňiz Bir men bir munçuk şuny sorag berjek. aýdaýyn-da. Ýöne Kän wagtym agam ýok. dogry aýtdyň. Şuny aýdaýyn agam bir munçuk bagyşla seret. Umyt aga dogry aýtdyň. Ine durmuş bize hemme zady görkezip otyrda. Şolaň oýnatgysy bolsaň, şolara özüň oýnatsaň, hökman olar seni bir gün mugtura atýa. Hökman seni Elbetde. ýok edýä ýany. Soňuň şo bolýa. Hemmesem şon ýaly bolup gitýä. Özüň oýnatsaň, oýnatgy bolsaň, soň aýagyna çolaşmarsyň ýaly bar, aýagyna çolaşmarsyň ýaly seni ýitirýä şolar her türli. Dogry, Aýdyberiň dogry. diňleýän. Nura, Nura Ha, geldi. Salowmalikim hemmäňize. Waleýkim Am aýdaý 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 çöregi Aleýkum götürne şumat. salam. Bol bol men şu taýda bar-a şu Hoş maksat diýen geldiňiz. oglanyň birazjyk niýetini, özüni birazajyk halkam diňlesin, hawa, käbir soraglary berjek. Hawa, maňa Buýruň. gaty gyzyklam däl. Maksat durşuň bilen agent bolaňda-da, durşuň bilen kozýol bolaňda-da ýa durşuň bilen aktiwist bolaňda-da, e, oň üçin aktiwizm ne öňe gider, ne yza gider-de, ýöne ol seň üçin gerekli zat, ol seniň pozisiýaňy halk bilmegi gerek. Sen ýaňy bir gepiňde aýtdyň, men Nuryny diýdiň, ulandym diýdiň, dogrumy? Hawa. Nuryny ulanman, öz bolşuň bilen bolubileňokmy ýany hökman ulanmalymy ýany öz görünşiň ýaly görünip bileňokmy ýa bolşuň ýaly bolubileňokmy sen? Şu soragyňa jogap bereýin näme bolduňmy aýdyp? Eý, birinji klas çagasy ýaly aýdyp bereýin, jogap Ýok. bereýin diýip durma-da geçiber jogabyna. Seret, Ýok, sen aýdyp bolan bolsaň rugsat soraýan indi bir soragyňy berdiň şu taýda dursaň indi aýdyp Aýdyp başlajakda. bolamdan soň durna men saňa garaşyp durna. Aý soraýan jan agam nätdiňaý muny. Hawa aýdym. Hormat goýmagam indi günä boldylaý. Neýse onnoň men sizi şeýdenim näme üçin etdim sebäbi size men näme diýdim wagtynda näçe sagatlap düşündirdim Farhady diýdim, durduryň, şeýtmäň, uruşmaň birek-birek bilen, sögüşmäň diýdim, agzybir boluň diýip näçe sagatlap gürrüň berdim saňa. Senem aýtdyň, Allamyrat gelip maňa bagyşla diýsin diýdiň. Meňem gaharym geldi. Siz ýene-de sögüşip özüň, senem aýtdyň, biz bolmasak diýdiň, aktiwistler bolmasa Allamyrat hiç kim, o bize ýalbaryp gelýär, näme etýär diýdiň. Menem Aý olam aýtdym, gerek däl, onsoň. dur, Allamyradam gerek däl, sen näme Allamyradyň adwokadymy danym Allamyrat üçin sögüşýäň onda. Allamyrat meň halypam. Men hormat goýýan şol adama. Näme üçin hormat goýýan? Akyly üçin hormat. Men adamlary akyly üçin hormat goýýan, terbiýesi we halka berýän hyzmaty. Adam akly bilen tapawutlanýandyr. Degeri bar her kimiň, aklyndadyr olam tapawut. Bolýa. Boýunda däl. Indi sen ýaňja onda ýaňja bir söz diýdiň. Men men diýdiň hiç kime-de hyzmat edemok, gullugam edemok. Özbaşdak öz kararymy özüm alýan diýen ýaly gürrüň etdiň. Onda diýmek ýaňky sözüň ýalňyş ýalan bolýa-da. Sen onda her ormutdan bir ýalan söz aýdýan bolýaň-da onda sen. Işlemek aýry, çokunmak aýry, hormat goýmak aýry bolýandyr. Şonam öwrenmeli ekeniň. A sen şu wagt maňada hormat goýýan diýdiňa ýöne sen aşakdanam sen adam däl diýip ýazyp otyrdyň seň hormat goýşuňy men ýaman gowy bilýän men. Seret Nurmuhammet aga men sizede hormat goýduma wagtynda ýöne siz näme etdiňiz hiç zat ýok ýerinden çykyp sögüşip zat edip ugradyňyzmy bir Men hepdeläp yzly ekrana efir çykyp edip men ekrana çykyp yzly ýyna sögüşen däldim seret ekrana çykyp men maňa tiktokda aýdylan efir açdyňa zatlary Maňa aýdylan zatlara jogap berendirin. Oňa onam Allamyradyň özi üçin çekilendir, özi üçinem bir iki gezek Ýok. çekilendirem berlendirem. A TikTokda efir açyp kim bilen sögüşipdirin? Mysal üçin meniň hakymy alyp, hawa, agam bir hepdeden berjek diýip, ýalan sözläp, ýitip gidip, şeýdip ýören adamlary çykarmaly, koneşna. Çünki ol aktiwist diýen bolup ýör, aktiwizme zyýan berýär. Aktiwizm diýilýän zat sen ekrana çykybam dogrulary geplemejek bolsaň, ýalan geplejek bolsaň, oň oň muň hakyny iýjek bolsaň, aktiwist bolmaly däl. Onda seniň şo hökümetden tapawudyň ýok. Düşünýäňmi, şo hökümedem şony edip ýör. Olam şo biriniň hakyny iýip ýör, birini aldap ýör, birini sokup ýör, hawa, birine parahorluk mejbur etdirip ýör, şol şondan tapawudyň ýok. Şonuň üçin hem aktiwizm arassa, halal, päk ýürekli adamlar bolmaly. Özlerine şu wagt men tak hemmesini aýdamok. Tak men aýtmaýan zatlamam kän meň. Ýöne aýdyp biljek zatlamam kän. Ýöne aýtmaýan. Wagt sagady geler, olaram aýdylar. Ýöne häzir aýdamok. Ýöne seret, Hem-ä adalat isleýän, hak-hukuk isleýän diýip, özüňem başga biriniň hak-hukugyny iýip ýörseň nähili bolýar-aý? Nurmuhammet aga, bu taýda sen bara birazjyk owadan gürlediň we başga biriniň sözlerini alyp goýduň. Seň özüň bar hakyky öz öz nemäňe geçýän, öz bolşuňa hakyky Oglanlar ýekeje Nurmyrat minutda bol aga. gireýin. Arasynda neme beriň özüňize, dynç alyş beriň. Ikiňize-de aýtjak. Seret. Birinji neme aýtjak, Nurmuhammet aýtjak. Sen uly. Ýok, indi şu şul oglana Ýekeje Ýok, indi şol Nurmuhammet oglana men garaş, düşünemok. ýekeje bir Biziň çilim çek. biziň biziň nämämizi e, Düşündirjek häzir biziň agam, hemme zady nämämizi düşündirjek. nägilelik bildirip özüni Bakdaş gizleýär. bolýaňyz häzir agam, men ýene aýryljak aradan. Seret, agam, sylaşyk goýmak diýmek, ýagny sen geleňde saňa e, söz berdi senden sorady. Aşakda ýazylýan zady sen üns berme. Ondan maksat saňa diýen, sen özüňi biriniň tarapyny gorama jigim. Sen özüňi gora. Ýagny bir adamyň aýdan sözüne sen jogap berip bilmeýäň. Hatda sen öz çagaň 18 ýaşdan hem soň geçenden soň sen oňa-da jogap berip bilmeýäň. Düşündiňizmi oglanlar? Gaýrat ediň, bir-biriň sözüňize asylyşmaň. Terbiýeli şekilde. Sen gürle, jogap ber, ikinjisi gürleýär. Diňe şu şekilde, tet-a-tet. Sag boluň. Bol, sag bol. Indi men gürläýinmi? Ýaňky Öwezgeldi aga aýtdyň-a. Men agam biriniň sözüne jogap beremok. Men haçan men özüm Nurmuhammet aga bilen gürleşdim we şoňa görädem ýaňky özüne düşündirip gördüm, soradym, aýdym diýdim özi bilen bolan problemam. Men diňe uruşmaň, sögüşmäň, goh gerek däl, masgara bolmaň diýdim. Emma ondan soňam ýene biz düşünişipdik. Hiç zat ýok ýerinden Bir hepde çykdyň dä meň efirime gelip ýöne diýip şeýdip aýdyp otyrsyň şo henizem şo efirim dur. Men goýaý agam diýýän, goýaý agam diýýän o sen maňa aýtýaň sen şoň götüniň gylymy zat diýip meni askerblaýt etdiň. Hä? Indi o zatlary goýup telefonda-da gürleşip bilýäs diýdim şo zatlary öz aramyzda. Ýöne sen näme etýäň? Häzir ýaňy aýtýaň, aýdýaň Halkyň öňüne çykyp aýtmaly, dogrulary aýtmaly, dogrulary aýtmasaň bolanok diýýäň, soňundanam efiri Allamyrat Rahym näme üçin sen bizi tankyt etýäň diýip, sen oňa wideo ugradyp tehdit etýäň. Hatda seni agent etjek men diýip, tehdit eden wideoň bar. Ony men edemok-a, sen Oňa öz seret. sözleňä jan agam. Men Eý, sözüm muňa däl-ä. seret. Seret, meniň o çeken wideom, meniň o çeken wideom birinjiden-ä Allamyradyň adam geçenok o taýda. Siz O kakdyryp taýda, o diýýäňiz, şoňa taýda aýtýaňyz-da. Ýok, kakdyryp diýeýin, diýmäýin, adres adyna men çekinemok, bir zat diýjek bolsam gönümel adresine, O Pylanyýewiň tehdit şeý adresine diýilýär. diýip ugradýan-a. Dogrumy? Tehdit Näme üçin diýilýär men şoňa biz kakdyraýyn? bilýäs. O, ýok, şol Psiholog wagtlar sen duýduryş berdiň Dur. oňa, seň ses ýazgyň bar-a jan agam oňa ugradan how men hemme zady Maksat bilýän. jigim seret at tutulmasa bu zat bolýan däldir. Menem diýip bilýän şumat. Pylany diýip sypatlandyrybam bilýän. At tutulmasa, dokazatelstwo bolmasa bu töhmet bolýar Maksat. Şoň Dokazatelstwosy üçin ba. Dokazatelstwosy Bolýar, ýok. garaş, Sen Nury gürläp bolsun, Maksat sen ýene gürle. seret şu taýda bar-a, Allamyradyň adwokatlygyny edýär. Birinjiden-ä Allamyradyň şol nemäni näme üçin etjek boldum men? Eger sen agzybir bolaly diýýän bolsaň, onda sen şoňa diýmeli ekeniň-dä how, agam. Borla goý, geosyýasatdyr-da how, Rossiýa bilen Ukrainaň arasyndaky urşy alagadan özüň bir üçünji döwletde ýaşap ýörsüň, ýene-de bir dördünji döwlet üçin urşup-sögüşip öz watany üçin göreşýänleri Sen duşman edip otyrsyň özüňe hemme kişä halkyň gözünde nähilek zatlar gepledi ekranda hawa Farhat şeýle Nury beýle ana Farhat şeýle bolsa anha nähili kyn özi özi galyp ýör kyn günde biz ýenede näme kyn gün çeksek özümiz çekýäs şony ýöne men bir zada düşünemokda şu wagt diýýä ki sen niýe ulandym diýýä a ýöne şol efir eden wagtymyz bu gürrüňleň hiçsem ýok Şo wagt arassa ýürek bilen, Agam men diýdi, efiriňe çykjak diýdi, agam özüm gürlejek diýdi, ýüzümem açjak diýdi, menem gel haý-haý diýdim aldym. O wagtlar bu gürrüňem ýok, bu dawa-da ýok. Indi bu günki gün, şondan soňky bolan wakalary oturan bolup, indi men şo wagt ulandym diýmesi nädereje bul adamyň dürüstligini görkezýär. Indi men bara şo wagt siz bilen onýalak deme däldim. Şo wagtam duşman ýalak gürleşýärdik ikimiz hä. Men aýtdym. Meň bilen gepleşik geçirjekmi diýdim. Sen aýtdyň Allamyrat gelsin meň bilen efir geçirsin erkek bolsa zat diýdiň. O sen menem aýtdym sen meň bilen geçiribiljekmi diýdim. Men ýüzüme maşjak gel diýdim saňa. Tutuş aktiwistler bilen gelsin diýdim. Ol Çünki hemmämizi nämä sokdy. Bir çäkiň içinden başlady. Menem aýtdym. Ol, ol birinjiden Ýok, indi goýaly ony. Ikimiz hakda gürrüň edeli. Ýene edeli. şoň adwokatlygyny edýäň dara. Ýene şoň Ýok, şony gürrüňini goýaly edýäň. diýýän. Men goýaly özüm hakda aýtýan. Menem aýtdym size, Farhat meni satdy diýdim, kozýol diýdim, dostuň diýdim. Hä? Senem aýtdyň, dokazat et diýdiň maňa. Soňam aýtdyň, Eýle diýdiň, menem getir diýdim, ýüzüne dokazat etjek diýdim. Farhadam Alla jaň ediň diýdim. Onda jaň etdiňiz bir gezek, o wagtam men işdedim, elimde dostawkam bardy, biriniň öýüne gapysynda durdum bolyn. Men aýtdym, ertir jaň etjek diýdim. Boş wagtym, şu wagt işde ine dostawkada diýdim, özem görüntüli jaň etdiňiz, biriniň gapysyndadym, gördüňiz. Ýöne ondan soňam näçe wagtlap Farhat jaňam almady, saňa-da jogap bermedi, Eziz Mämmedow-de maňa-da jogap bermedi. Indiki meselämiz, indi dur-a men seni diňledim agamjan. Indiki meselämiz, siz soňundan, ho geçen bir aý mundan öňmi nämemi, men efir açdym bol siz gelip ýöne sorag, Allamyrat hakda sorag berýäňiz, menem aýtdym, agam goýaý how şony goýaý diýip ýalbarýanam bol goýaňok. Goýmadyň. Onsoň özüň çykyp efir açdyň dänim, ýöne şoň üstüne atyp gidip gidip otyrsyň biriniň üstüne. Menem bu indi sözüm bölme jan agam sözüm bölme men bölmedim. Allamyrat üçin diýeniň ol bölmedim-ä. Goýalda, diýdi goýdun. Men özüm hakda aýdyp otyryn. Gyzyklandyrýar. Maňa seň pozisiýaň gyzyklandyrýar. Sen Farhat tutulan wagty tutulanyny gowy edipdir. Indi dur-a, jan agam, bir bir başdan aýdaýyn-a. Men ilkileňe jogap bereýin-ä, sen diýjegiňi diýip, men başga nämä çekme, agam sen dur, bagyşla welin. Bir minut dur-a. Ýok, sen ilk aýdanlaryňa jogap bereýin-ä. Men jogap berip bolamok entek. Ony diýdim, muny diýdim, maňa gyzykly däl-ä şu wagt. Men sen sorag berdiň-ä maňa, sen näme üçin şeýtdiň diýip. Maksat, öňün seret öňünden aýdýan. Allamyrat aga üçin gürlejek bolsaň, şol adamyň özi lýuboý kişä jogap, lýuboý kişiň öňünde durubam bilýär. Diňe özüň üçin jogap ber, gaýrat et. Men özüm üçin jogap berýän, iýminde şony. Özüm üçin jogap berýän. Maksat sen gohlaşaňda-da şoň üçin gohlaşdyň arow sen başdan şoň üçin gohlaşdyň a sen ow biz bilen. Haw, men agzybir boluň diýip jaň etdimmi saňa men? Ýog-ow, sen tanamakak sen Allamyrat üçin goh edip başladyň a sen ow başdan sen şoň Güjügi butdurýar bilýän. Sögdüm saňa jaň edip. Bolup geldiň ha sen o. Başdan gapydan giriňde seret. Geldiň. Sögüp bardym agam beýtmäň gowy däl şul gelşenok diýip aýtmadymmy? Näme üçin beýtýäňiz diýdim. Farhady beýtdirmäň diýdim. Birek birek sylaň hormat goýuň diýdim. Boş diýdim pikirler üçin diýdim duşman bolnanok diýdim her kim bir hil pikir etýä diýdim goý diýdim ol öz düşünjesi olam seň düşünjäň diýdim. Farhat 18 ýaşdan ýokary oglan Öz agzyndan çykan Men saňa sözüne özi aýtýan. jogap berýär. Sen Seret, ýanynda ýöne otyrdyň men dämi şoň? Farhadyň adyndan men jogap beribilemok. Ýöne biz Sen Farhada ýanynda otyrsyň-a. Dura ýanynda Sen oturyp men ýanynda otyrdyň. Polşada. Men Polşada, ol Türkiýede nirde ýanynda otyryn men? Ýaýynda otyrkak bar-a şu ýerde otyrkak sen biriniň ejesine jelep diýseň, ej, ölen ejesini sikeýin diýseň-dä, birinji bilen meni görersiň garşyňda şo diýeniňden garşy öňüňde men bolaryn. Menem saňa şony aýtdym, özüň syla, sylaýan bolsaň diýdim. Özüň ýaly oglana diýdim, birine sögdürmezdiň Biz diýdim, bilen terbiýesizlik bolýa diýdim saňa. Biz bilen ýaýynda oturanda ýaman akkuratnyj edendir. Gaty ýalňyşýaň Aý şu o wagt manipulýasiýa etme ony ejesi özi künti diýip aýratyn suraty özi bar aýratyn häzirem görüp çekdi ol bolýa. wideony. Ýok zoomda diýen zatlaryny sorag berýän men saňa zoomda diýen zatlaryny. Dur indi seret agam men saňa jaň edemde sögüp jaň etdimmi birinji balyp jaň edemde näme diýdim agam aýdyp beräýdä. Eý ýaman kän zat ýa ýazan zatlaň bara seň o bir giden men Ýok, ony birinji gezek jaň etdim. Agam salowmaleýkim diýdim, dogrymy? Gowmy ýagdaýlaň diýdim. Eý diýdim, beýdip börmän diýdim, adam bolup akylly bolsaňyz bolanokmaý diýdim. Senem aýtdyň, neme düşünşiň diýdim, men efire getireýin diýdim Allamyrat agany diýdim. Düşünşiň diýdim, gürleşeliň diýdim hemmämiz oturyp birek-birekden diýdim. Ony saňa Duşman sorag şu bolmalyň diýmedimmi? Diýdiň welin Maksatjan, Boldy-da ony agam. saňa sorag şu birinji aktiwistler we olaryň nämeleri diýen bolup çykaran wideony ol çykarda senem onuň halypaň-a ol, sen näme üçin halypaňa diýmediň onda? Eý beýdip Näme diýip ýörmäliň-a çykardy? how. Sen şu wagt Birinji şol Allamyrat hakda çykarda. sorag berme. Ýok, sen sen şu şo tema boýunça gidip otyrsyň-a şu wagt ýene. Birinji Ýok, men men-ä saňa şu wagt beýdip saňa jaň ýörmäliň edendim diýdim. aýtdym-a. Men Sen saňa maňa jaň jaň edip näme edeňde-de, diýdim? sen maňa jaň edeňde-de şoň üçin jaň etdiň how sen how. Agzybir Boldy. boluň diýdim-ä, ýaňy bu Dur. hawa diýdiň-ä. Bolýa Ogurrama sen Maksat seň öz pozisiýaň gyzyklylaý maňa sen Bolýa. Sen sen mysal üçin näme näme ýamanlyk gördüň dänim bizden mysal üçin bizi ulanmak ýa-da biziň aramyza Hawa, şular ýaly iş etmek, hereket etmek diýip bir karara geldiň. Näme, näme ýalňyşymyzy görüp çykdyňmy ýa-da dogry şular barýar diýip şulara goşulaýyn, menem hasam beter goşant goşaýyn diýip çykdyňmy? Näme diýip çykdyň sen? Ýok. Indi men aslynda arkada ýöne seredip oturan oglandym, sizi analiz edip oturan oglan men, ýyllarja hemme zadyňyzy bilýän, ýaňky diňläp, Indi sözümi bölmän aý, diňläp aýtma. Diňläp otyrdym. Siz bir zatdyr edip başararsyňyz öýtdüm, halka kömek edersiňiz öýtdüm. Emma siz bokuňyzy böregiňize bardyňyz, birek-birek bilen diňe uruşmakdan başga iş edeňzok. Diýdim, Blanka bolanok. Diýdim, madem Farhatjanam meni satdy. Diýdim, indi boldy Blanka diýdim. Onsoň indi meň düşünjäm, meň pikirim, Mysal üçin, gulluk eden bolsaň bilýänsiň, ýüz sany, 200 sany oglan bardyr, hemme kişi gürleýän däldir, bir adam gürleýändir. Talko kim, çumo kim, tuwaletçik kim, her kimiň öz ýeri bardyr. Men düşünjäm, hemme kişiň öz ýeri bolmaly, her kimiň, hemme kişi geplemeli däl. Biri tuwalet ýuwmaly, biri uborka etmeli, biri ýene bir zat etmeli, birem öňe çykmaly, ýöremeli, şoň sözüni diňlemeli, diňletmeli. Şoň üçin näme etmeli bolýa? Gullukda gowy zady ýuballasyny ýaryp bolýa, ýöne bu taýda uzak bolamyzsoň, gynansak-da, ol bolansoň ony etmek kyn bolansoň, buny diňe beýnide manipulýasiýa edip ýa-da şolar ýaly adamlaň beýnisine güýmeli. Başga ýoly ýok, diňe beýnine gitýär şu wagt uruş. Diňle meni. Ýubalasyny ýaryp Diňle. bilýäňmi duşsaň? Ýok, mysal getirdim, mysal getirýän, men hiç kimiň ýuballasyny ýarjak diýemok, mysal getirdim. Ýöne, mysal. Diňe gullukdan mysal getirdim men, şon ýaly edip bolýar diýip. Indi men Ýo biriňki bärde ýardymam duşup diýemok. bilemzok diýdiň-dä, duşup bilemzok diýdiň-dä, ýöne seň üçinem-ä duşmak üçin baranlar Ýok, bar welin, gelmeli seret, ýeriňe duşup, gelmänsiň. urşup bilemzok. Ha. Gullukdaky ýaly bolanok. Durmuşda şu wagt ed tembolam şu wagt uruş bar-a dünýäde uruş şu wagt pis beýnide gitýär. Beýni uruş ýöretýär. Ýaňky beýnimizde savaş gidýär biziň beýnimizi alýarlar diňe beýnimizi ýönetýärler manipulýasiýa edýärler algy bilen ýönetýärler. Hemmämiz biziň bar-a 100% her kim öz kellesini ulananok. Biziň beýinlemmizi köpümiziň 60%, 70, 80 prosentimiziň beýnimizi ulanyp ulanýarlar. Manipulýasiýa edip, algy operasyony ýapýarlar. Indi bir munt dur pikir bi. Menem indi saňa aýdyp berýän zadymy. Seret diňle meni. Nurmuhammet aga, men netim seni, sen şu topary Farhat, onsoň Direliş diýilýän bar, Eziz Mämmedow, siz şulara zyýan berýäňiz, siz şulaň aýagyndan asdyryşýaňyz, sizi aýyrmaly şular. Men bara hemmesine-de aýtdym. Mysal üçin, bir sebediň içinde çüýrük bar bolsa, şo sebedi dökmeli, täzeden çüýrüklerini zyňmaly. Sen ýaly we ýaňky aýdyp geçenlemmi gyra aýyrmaly, goşmaly däl siz efiri zat almaly däl sizi. Hiç ýeri otur diýmeli size goşulma, samsyk gepleýäň sen agzyňy daňmaly diýmeli. Agzyňy daňmaly seň ýalylaň. Meň öz pikirimi aýdýan. Sen bolmasa zyýan edýäň, seň näme diýýäniň belli däl agam. Bu gün bir zat diýýäň, ertir bir zat diýýäň. Sen näme edip ýöreniňi bileňok. Ezizem şon ýaly, Direlşem şon ýaly, Myrat Ryzakow bar. Boldy. Ana şolar. Meň üçin a biram ýaňky Nurmuhammet Bazarow bar, ine şuny getirmeli däl efire zada. Bular öwrenenok, senem öwrenmeýäň indi. Sebäbi näme etjegiň belli däl seň. Boldy Jahylyňam Maksat garaş erbedi indi sen. düşündirin. Maksat diňle indi sen diňle. Nurmyrat aýtsyn, Nurmuhammet aýtsyn. Nurmyrat garaş aljak häli. Indi sen, indi sen düýnki sözi bilen şu günki sözi gabat gelmeýän oglan, düýnden ýaňky şu herekete çykanyňdan bäri on gezek üýtgän oglan, sen-ä çüýrük däl, dürüs adam bolduň, bizem çüýrük bolduk-a. Biziň pozisiýamyz iki ýyl bäri üýtgemändir, sen täk çykanyňa bir aý bolanok, on gezek üýtgediň dänim, indi bu günki gün halk saňa ynanmaly-ä. Maňa hiç kim ynanmasyn agam. Men özüme ynanýan diňe. Menem hiç kime ynanamok. Halk maňa ynanmasyn. Men halka dogryny aýtýan ister ynansyn ister ynanmasyn. Farhada-da aýtdym-a boljak zady. A öňde çükür bar diýdim olam sikdir diýdä maňa. Çüküre baş. Bana ne soňundan menem öz nemesini goýaýýan. Boldy. Ýok Farhat hiç zat bolanok Farhat Turçada arkaýyn bol. Bolýa men oňa bir zat bolmasyny islämok zaten ýöne bol näme bolar gyzyk dälä men üçin. Aňarýaň isleýäň gowy etdi hökümet diýip çykyşam etdiň-ä sen o. Hawa gowy etdi. Arkasyndaýym sözümiň. Watan dönügi maňa görä. Ide indi sen sen nähilek özüňi alyp barmagy göz öňüne tutýaň? Sen nämeler etjek Menmi? bolýaň? Mysal üçin sen nädip ýol alsam diýýäň indi? Seňki dogry hany biz Menmi? bilemzok senden öwreneli sen näme etjek bolýaň indi? Hany Menmi? sen dogry dogryny Sen diňlälim agam ýa diňlemeýäň-ä, sen hiç kim diňlemeýäň, sen diňläňoga hiç kim men saňa sözümi zaýalajak däl agam bagyşlarsyň welin. Sen Gynansak-da maňa men meň saňa üçin aýdyp berjek aýtmasaýdy däl. 30 näçe adama aýdaý sen meň üçin Men aýtmaý. olar üçinem aýdaryn özüm. Wagty gelende edil şu wagt aýtjak däl, olar üçinem sorag berseler aýdaryn, olaňam özi sorabilýär, sen olaň adyna sorag berme. Bolýa, sen boşlaý bir taňkyrap duran, ýöne bir taňka ol bir taň bir boş zada bilýäňmi bir ses ursaň taňňyrdap ses gelýär-ä, diňe sen şolaý ony ýöne şu güne çenli Dogrudyr-a. on gezegem üýtgediň sen. Sen Bolup biler. gümanly oglan sen ýaman, men saňa aýdaýyn. Sen Efirde aýdan zadyňa iň bärkisi ýaňy gelip ýüzüňe durdy Myrat diýilýän, men diňläp otyryn. Ýüzüňe durdam bolýn sen eýýäm şo taýdada ýene üýtgediň. Men belkem Näme etdim? ýalňyşýan bolup bilerin agam diýip, sen eýýäm şo taýdada üýtgediň. Sen şemal haýsy tarapdan gelse şoňa tarap öwrülýän edil şu beýleki Maksat Türkeniýe ýaly oglan sen. Sen daže Maksat Türkeniýe ýaly haramzadanyň ejesi ejesini bir somsa satan oglany. Sen şondan ötünç soraryn Seret, diýen bolsaň, biriniň senden sen başga zat şahsyýetine, islemeýär ejesine sen. ýetemezsiň, sen bara hiç kimiň. Sen hiç Eý, kimiň ýet. ejesine, şahsyýetine ýetemezsiň. Seret. Sen bara şeýdip halky bölýäňiz siz. Seret. Maksadam, hemmesem bar ýaňky Maksat. Myradam bolsun, meň agamdyr, Maksat. inimdir hemmesi. Maksat, şu wagt Ha. men men şahsyýete ýetemok. Ser Sen sözüňi ejesine analizläp zadyny satdy durma. diýip otyrsyň-a. Dura, jan Ejesini ol nämä ejesine satdy? ýetmekmiş ol. Ejesini bir Hawa. somsa satan adam diýmek ejesine ýetmekmiş ol. Menä Ejeňi naborot satdyň ejesini orda. Waý. Naborot men Ejeňi sat. ejesine Näme üçin sen hormat ejesini goýýan. goşýaň? Näme üçin Diňle. ejesini goşýaň? Aý öz ejesine özi eýe çykmady oglana sen näme üçin şu wagt maňa ejesine Men ýetdi diýip durlaýaň-aý? Agam, sen näme işiň bar iliň ejesi bilen, iliň maşgalasy bilen öz jogap Dursana. berýä. Seret. Seň bile guda bolanok al. Seret. Biziň Birinji watandaşymyz bilen şol. erkek adamynyň iň birinji goramaly zady öz ejesiniň mertebesidir. Oň ejesi haýatda diri gezip ýör. Meňki gabyrda. Düşündiň? Hawa. Maňa meňa näme diýenlerinde men Hudaýyň elinde, Hudaýyň goragy astynda meň ejemem, kakamam. Ýöne ol intäk dirikä öz ejesine Kurhandan and içip nähili sözler aýdylandan soňam gitdi dänim şo haramzada bilen gitdi dänim oturyp somsy iýdiler. Menem şony Aý ýende aýtdym. näme? Bir Bagyşlandyr. Bagyşlamak beýiklikdir. Eý waý Hudaýjan. Bor-eý, meň-ä sözüm gutardy. Bor. Bolýa. Bolýa. Ýa sen ýaly, sen ýaly, şular ýaly düşünjeli, şular ýaly düşünjeli oglanlar gaýtam beter zaýalaýa. Mertebäňi Dogrudyr. goraman başar ilki. Düşdüň, ejeň mertebesini Mertebäň goraman bolsa başar. gorarsyň daraý. Oglanlar serediň men size ikiňize-de ýekeje pauza beriň. Çaý kofe Ýok, içiň. meň sözüm gutardy dost. Tanadym. Birinji Nurmana Maksat. düşünjek. Diňle Maksat. ýekeje Nur. Obычny durmuşda garşyma çykma, eşitdiň? Tamam, bolýar, Gyýylman. seret, düşdür agam, diňle. Eee, Nurmuhammet birinji saňa düşündirjek, agam, seret. Neme, maksadyň edýän zady şumat, agzybir bolmak. Ýagny her kimiň tarapyny tutup bilmeýär maksat. Bu ýalňyşlyk, elbetde, Allamyrat boldy, Türkgeniýe boldy. Eee, seňem ýalňyşlygyň şoňa basmak, şoň ýarasyna. Şol oglan diýip edip bilmeýän bolsa, ýagny şoň inwalid ýerine basma, ejesiniň somsa diýip diýme, ýaman neme zatlar diýýäň, lişni zatlar diýýäň. Ony her kimem bilýär agam, ony her kimem eşitdi, her kimem gahar gelende şony diýýär. Elbetde seňem şumat gaharyň gelýär, oň üçinem diýdiň. Aslynda sen olar ýaly oglan däl, men seň bilen gürleşip gördüm, telefondan hem gürleşýäs. Hawa, aslynda sen olar ýaly däl. Şumadam gaharyňy pürkme agam, gaýrat et. Maksat saňa-da diýýän jigim, Her kimiň tarapyny alma ýaňam aýtdym. Allamyradyňam özi özüne lýuboý kişiden gürleşip bilýär. Türkiýede lýuboý ýere gidibem bilýär, nomerynam berýär, konumam aýtýar. Her kim üçin nemäňi açma. Görýäňmi adamlar saňa topulýar maksat. Ýagny senden şübhe bolýar adamlar. Sen diňe şahsy öz pikiriňi aýt. Agzybir bolmana çalyşdyr. Elbetde o zatlary edýäň, gollaýan. Senem jigim Nurmuhammedem meň agam. Ikiňizem meň doganym. Nurmyradam, Şyhyýewem şony aýryp men kesip bilemok, şolam türkmen, gynansakda, şolam türkmen. Şu şu günki çykan boksýor bar, iki gürläp, boş gürleýän, olam meň doganym, musulman doganym. Daşoguzdan bolsa, nirelem bolsa. Düşünýäňizmi? Aliço-da diýýän, Aliço senem aýtma, gelin ýaňy gelne at dakdyň, şeý diýme, Aliço, etdimi edendir. Her kimiň jigisi bar, bajysy bar, tohum tiji bar. Şony oňaralyň. Hawa. Mende-de bar jigi dogan, size-de bardyr elbetde. Bizimki biz ölýänçäk şolar gowy bolsun, glawny. Biz ölenimizden soň kellesini, balagyny kellesine geýsin. Düşündirip bilendirin-ä. Agam, sag bol aýdanyň üçin aýdan zatlaňdan hemmesinden netije çykararyn. Gowy maslahat berdiň ýöne agam bara men biri bilen biri sögüşýän bolsa aralajak bolmaly borna sögüşme agam beýtmäň eýtmäň diýip aralamaly bolarna men adamkärçilikli bolup adamçylyk wezipämi ýerine ýetirmeli bolmarynmy men näme Aralamak seredip oturaýynmy Sen ýerine gürlemek aralajak bolýanla. Sen ýerine gürläp dursuň maksat. Sen Agam aralamak Ne köşeşdirmek, ýagny beý diýmäň, eý diýmäň. Ýöne sen ýerine jogap berip dursuň. Ýagny kak budda olarda dil ýok ýaly. Allamyrat ikimizdenem akylly. Ýagny lýuboý ýerde suwda sikişmelem bolsa bar şol adam. Türkiýede şolar ýaly. Hatda Zakir bilen efir, men efir açanda ýadyma düşdi, Zakiriň ýanyna-da gitdi şol oglan. Düşünýäňmi? Şonuň üçin şeýdip her zada detallara girip durma. Diňe özüňe, öz maşgalaňa, öz ýakynlaryňa garantiýa berip biljek adamlaryňa jogap ber. Boldy, galanlaryna goşulma. Aý, aýryşdyryp bilersiň, köşeşdirip bilersiň. Menem şeýtjek bolýan agamjan näme etýär onsoň bular maňa duşman boldularda how maňada sögüp neme etýärler onsoň menem jogap berip şeýdip gitdi ulalyp gitdidä bolmasa meň duşmançylygym ýok hiç kim bile ony how ony gören bolsaň Röwşen Gylyjow bara Allamyrat Rahym tankyt etdi soňam maňa aýdýa sögüp ýazjak bolsaň diýýä jaň edip aýdaý diýýä menem sögemok men oňa gaýtym kommentariýada ýerlikli tankyt sag bol agam gowy bolupdyr diýip ýazdym Men näme üçin tankyt eden üçin zat diýeýin. Ýerlikli tankyt etsin, dogry zat aýtsyn, töhmet atmasyn hiç kim içime. Pažalsta diýdim. O kadar. Men ýöne aralajak bolýan agam uruşda sögüşdeler. Günä kimde bolsa şony durdurjak bolýan, düşündirjek bolýan. Düşündirilmese men maňa duşman bolýarlar. Öwezgeldi seret, näme bu temaň aslyny bileňok sen. Temaň asly nähili diýsene. Temaň aslynda Ol bir telegram çatda bi Allamyrat Rahym aýak aldygyna Rossiýaň propagandasyny iberýär. Aýak aldygyna bize. Aý bir gruppada otyrys aýak aldygyna diňe Rossiýa goýanok. Liçkadanam ugradyp ýatyr. Menden diňe men maňa şeýlemika diýsem beýlekilere-de şeýdip ýatyr eken. Soň onsoň biri bir zat ýazypdyr welin, sen şuňa näme üçin jogap bermediň diýip içinde biri-birlerini uruşdyryp başlady bu. O biri-biriniň üstüne küşgürip zat edip. Sen näme üçin meň üçin Eý goýsana istifade agam etmediň? biriniň gepini Dursana sen etmäli-le. sen Goýaý. dur Gep etme, dursana gybat etme eýtdi beýtdi men diýip. Gybaty goý dur agam. Biriniň dursana gybatyny waý etmäliň-le. dur sen näme Biriniň o goý şo gep sen etme hiç kime zat Allamyratmy dur diýme how. dur ança Ýok dur gybat Allamyratmy edýäň sen sen şu wagt. Özüni aýt gybat gitde däl bar. hakykat ol Özüni aýt. seret Özüni aýt. gybat däl ol Özüni aýt. hakykat Bar ol gitde özüni aýt. Agam gitde özüni aýt aýda jaň et. Muny Nomer bar gördüň sende dämi jaň et Öwezgeldi aýt. özüni alyp Bar barşyna efir seret açda aýt. Maksat buýrugyny jan, Agam seret. gep et. bolandyr Gep görýäň eden ak. Seret. Indi şu maňa Gybat hälem bolýar. gürleşip dursuňyz ikiňiz bir sagat bäri millet sizi diňläp dur. Nämäň nämedigine düşünenak millet. Nurmyrat Nurmuhammet öz pikirini aýtsyn şumat öz gözi bilen görenini. Men hakda Senem aýtdym Nurmuhammet ýekeje met maksat aýdyp bolar welin ýok bu beýle däl diýip öz pikiriňi aýt. Düşündiňmi? Ýagny her gepiň arasyna girip durma maksat gaýrat et aýdyp bolsun şul adam ondan sen aýt. Maňa diý agam näme diýjek bolsaň. Ýok adamyň gürrüňini etme Allamyrat çagyr ýa-da gelsin onsoň şoňa diý. Seret indi. Agam erbet gürrüň aýdylanok bärde siz özüň ilki başdan gürlemeli däldiň maksat sen onda jogap bermeli däldiň Allamyradyň ýerine. Ýöne prosto bolan situasiýany şu wagt millete ýetirýär. Ýagny şu erbet zat ýok şu taýda. Allamyrat men erbet zat edendir diýip pikir edemok. Göreli diňläli. Ýalňyşlyk indi ýutuba paýlaşjak men ýene. Bu oň fanat how häzir bar muň Ýok Nurmuhammet beýdime fanat diýme. Ýok bir futbol komandaň şägirdi diý. Ýok bu fanaty bu seret. Indi men aýt häzir aýdyp uran ony ýene häzir oturybilmeýän. Indi bir ýaňky geldi dänim bir giden telegrammadan şular ýalak propaganda propaganda wideolar hemmesem ýutubda nirde günbatar tankytlaýan ýewropany tankytlaýan bar bolsa şo linkleri oklaýa ýenäni oklaýa onsoň birem ýazýa muňa aý sen diýä bir ruhy kesel balnisa bir gör ýok psihologa görkezäýmeli keniň özüňi diýä bul kesel bolnisda diýip manipulýasiýa edip gürleýär. Ýöne o taýda aýdylan zat bir psihologa görkezäýmeli ekeniň diýýär. Şu taýda diýýär bizar etdiň ol uje birinji gürrüň däl, uje üç aý, dört aý bäri gidip oturan gürrüň. Ahyr soň bizem göz ýumup ýörüs, göz ýumup ýörüs, borlaý şu geosyýasatdyr-da, kim kim üýtgedip bilýäraý. Türkmeniň özi bir 5 million, 6 million halk. Geosyýasaty üýtgedermiň sen? Şoň üçin sögüşip oturmaly diýip biz kän dymdyk. Bu ýaňky zatlary özlerine gelejek zatlaryny skrinşotlaryny, ses zapislerini alyşdyrýarlar özüne hä ýörite udar urmak üçin. Soňam oturýar danym reska birek birege çöp atyp ýaňky ýalak liçkadan ýazyp başlaýar. Sen näme üçin meň maňa şeý diýip ýazanda jogap bermediň? Näme üçin waý. Her kimiň öz agzy bar, sen öz agzyň bilen özüň jogap ber. Taý erkin diskussiýa bar bu taýda. Şu şuňa-da düşünemok gara. Ynha sen Farhady näme etmediň? Dum agzyny dumdurmadyň. Ow jan dogan. 18 ýaşadymy? Şoň öz erki bar gürlemäge. Ol bir nemäň içinde bol bolsagam kim etse eder, özüne eder. Biz oňa maslahat berip bileris, ýöne diňlemän ýene-de şo ýoldan ýörejek diýse oň öz ýoly. Biz şoň üçinem demokratiýa isleýän bolsak bolmalysam şol. Ertirki gün her kim öz aýdan sözüne özi jogap berýär. Nirede nähili jogap bermelem bolsa. Onsoň bular çykdy, mundan çykdy, gruppadan çykyp gitdi. Yz ýanam wideo çykarar, geňem görmäň şu basym ýutuba çykarar, çykarsa diýdim, geňem görmäň diýip ýazdym. Ýazşym ýalam etdi ol. Ondan soň men şony päsgel berjek boldum. Sen diýdim, Allamyrat diýdim, geosyýasat üçin diýdim, bir giden adamyny garşyňa alyp otyrsyň. Özem diýdim, goýaňok diýdim, bir ýapyşsaň diýdim, sen diňe Günbatar Ýewropa. Maňa näme Günbatardan, maňa näme Ýewropadan. O efire çykybam Günbatara bir zat diýseň bulara diýmek bolanokmyş. Bular şolar näme, eý Günbatardan, Ýewropadan bar-a biz biz-ä haraý gözlämzok, ýa pulam soramzok, ýa kömegem alamzok. Näme üçin biz oň adwokatlygyny edeli ki? Ýa mysal üçin Fransiýada bolan wakadan gitsin fransuzlaryň özleri göreşsin, bize näme? Biziň öz derdimiz özümize ýetik. Bul onsoň tutdy, menem aýtdym. Eý sen diýdim, bular ýaly adalat demokratik ýurtda ýaşap sen diýdim şulardan nägile bolýan bolsaň diýdim iň bolmanda bir gezejik Rossiýanyň diýdim iň şo ýurtda diýdim ýöne net waýna diýip ýazylan haty diýdim görkezen üçin aldylar şony türmä dykdylar şol oglany diýdim. Bar şo suratly çykan oglany ýazyp görüň google-dan çykýar. Şony etdirmediler diýdim. Sen şo barada diýdim žurnalist bolýan bolsaň özüňem garaşsyz žurnalist diýýän bolsaň näme üçin şo barada bir gezejik gepleşik etmediň. Bileniň biteniň diňe bir gapdal diýdim. Näme üçin bir gapdally syýasat alyp barýaň diýip özi bilen gidişdik onsoň. Sen etjekmi diýdim iki tarapam deň tankyt et. Sen žurnalist-a diýdim sen syýasy partiýa däl topar däl. Gepleseňem men žurnalist diýip gürleýäň diýdim. Düşündik Nurmuhammet aga. Çykyp şon ýaly jogap berdik biz oňa. Ondan soň bir oglan Bolýa ondan soň bir oglan çykdy ine bu çykdy. Agam beýdip ýörmäň diýip. How ol eýýäm wideo çykaryp ýör. Maňa dälde sen gitde oňa aýda ol bize bir bir giden zat aýdyp ýör. Şular barsa bilýäňizmi diktator bolýa. Naborot biz demokrat biz aramyzda biriniň agzyny ýumdurjak bolamzok naborot. Biz demokrat biz. Görýäňmi özi diktator. Näme üçin diýýär sen diýýär maňa şeý diýende oňa diýmediň diýip diktator ol. Şo şony etjek bolýar o. Birek birege oňa özi edibilenokda başgasyny küşgürjek bolýar. Ýok-ow bizde demokratiýa bar. Bizede maňa-da diýibilýärler şony grup toparyň nemäň içinde çatyň içinde. Diskussiýa bolup bilýär. Ol gaýtam diktator bizi ýöne ekrana çykaryp bizi diktator ýaly edip görkezjek boldy. Bizem oňa çykyp jogap bermeli bolduk. Hatda diýdik Gel, olar ýaly geosyýasatda özüňe göwnüň ýetýän bolsa, gel diýdim, erkin diskussiýa edeliň. Sen öz nemäňi aýt, biz öz nemämizi aýdaly, biz aktiwistler bir gapdalda durus. Şulaň hemmesem okudylan ýaly diýýär. Öwezgeldi, saňa men bir pikiri kelläňe sokup, şun ýalak bolsun diýip saňa ýalňyşam bolsa bir pikir sokubilerinmi? Seň öz pikiriň bolar-a dogrumy? Elbetde, meň pikirimi hiç kim üýtgedip bilmez. Men ýöne başganyň pikirini diňlär. Nurmuhammet, gysga keseli agam. Ol şony diýýär, ol şony diýýär, bulaň hemmesem bir pikirde diýýär. Diýmek, biziň hemmämiz bir pikirde bolsak, demokratik esaslarda özümize saýlap alanarys-a şony. Biri-birimize sen şu pikirde bol, senem şunda bol, senem şu pikirde bolgun. Sen Günbatary ýigrenäýmeginiň, sen Rossiýany ýigrengin diýip biz hiç kime-de öwredemzok, ýa hiç kim hiç kime-de öwredibem bilmeýär. Bu welin efire çykyp şular ýaly zatlar aýdýar we şuny birinji bok atyp başlanam şoň özi boldy. Oňada biz ýaman gowy edip medeniýetlije Atda Farhat bilen çykyş edemizede sögünmek ýokdur eje bajy o zatlar gyra akkuratnyja tankyt edildi. Ýöne soň özi aýratyn wideo çekende bu maksadada ýetendir o Allamyrada oň meň agzyna jogap bermen a özüniň ýeke özüniň çeken wideosyna. Menem sen ýaly ýutubda görýän. Goýandan soň bilýän daže çekenini şo wideony. Maksat barmy jogap berjek zadyň Nurmyrat geljek bolýa. Hawa bar jogabym ba. Jogabyňy aýt agam üç minut wagtyň bar seňkem. Üç minutmy? Boldy indi sagada seretdim. Belläp otyryn men arkaýyn gürläberseň. Öwezgeldi aga sagada-da seretdik. 34. Sag boluň. Indi Nurmyrat aga men bara şu Allamyrat aganam goşjak gel, hiç kimem goşjak geldi bara. Sen özüňe jo özüň hakda aýtjak, diňe özüňe diýjek. Siz aýtdyňyz maňa. Men aýtdym. Agam diýdim, sögüşmäň diýdim. Senem aýtdyň, onda git Allamyrady goýdur diýdiň maňa. Menem aýtdym, Allamyrat aga diýdim, bir başlasa goýanok diýdim saňa. Bula indi goýanok diýdim, şul diýdim, dakansa dynýança diýdim şul. Näme diýjek bolsa diýsin diýdim. Boldy diýdim. Senem seretde otur, soňundan diýdim, arkaýyn gürleşeris diýdim. Şeýdip diýdim, düşünişeris diýdim, arkaýynçylykda diýdim. Sesiňizi çykarmaň, jogap bermäň, kiçiligiňizi biliň diýdim, biriň kiçe, kiçelmeseňiz biriň bir geçirimli bolmasaň, indi sözüňi kesme. Ma men barada aýt onda, aýt. Men barada. Saňa diýen zadym da meň şu. Men özüm hakda aýdýan-a. Men aýtdym-a şonda saňa. Agam diýdim, şony diýdim, şol adam goýanok diýdim, bir başlasa diýdim, goýdurybam bolanok, seni meni diňlänok diýdim, şol adam. Aýtdym. Senem aýtdyň. Ýok diýdiň. Maňa gelip bagyşla diýsin diýdiň. Menem onsoň size eýleki nemede-de sen aýtdyň maňa. Goh nämede boldy diýdim. Sen aýtýaň Amerika diýýäň Ukraina kömek edip Orsýeti ýeňer, onsoň bizem diktator aýyrar o taýgam biz bararys diýip özüň diýdiň diýmediňmi hawa met şony Putin gitse şolam aýrylýa onsoň biz ýurdumyza barýas diýip özüň şo niýet bilen diýýän diýip aýtmadyňmy şolam Amerikany tankyt etmesin diýdiň bizem tankyt etmesin diýdiň maňa menem aýtdym ohow diýdim onýalak däl how diýdim Orsýeti tankyt edenok diýýäňä sen Orsýeti hiç kim demokratiýa diýenok, şoň üçinem-de olam bu taýam eýle-beýle diýenok. O taýynyň nemedigini bar-a, diktatordygyny, nähilek ýurtdugyny dünýä ýüzi bilýä. Ýöne Amerikanyň şolar ýalak ýurtdugyny hemme kişi bilenok, samsyklar bilenok, beýinsizler bilenok, şolar aýtýa şony şol. Orsýet soň özem düşündirdi Allamyrat Rahymyň, men düşündiremok ony. Özem aýdandyr, men Orsýetiň diýdi, Orsýetde demokratiýa, Orsýet demokratiýa we Orsýetde diýmek diýdi, beýinsizlik bolýar diýendir, özem diňlän bolsaň, üns berip diňlän bolsaň. Indi Amerika ýöne siz demokratiýa diýýäňiz, bular bize demokratiýa getirip berýär diýýäňiz. Ol olam şoň üçin şo taýyn tankyt edip kemçiliklerini görkezýär. Onsoň şoň üçin diýdim, gohlaşmak gerekmi diýdim. Nämä gerek diýdim şu goh galmagal diýdim. Bize nämä gerek Amerika, nämä gerek Russiýa diýdim. Hiç gerek däl diýdim, özümiz agzybir bolalyň diýdim men. Başga zat diýmedim. Ýöne siz näme etdiňiz? Meni takdyňyz kafaýa, her zat diýdiňiz. Siziň hemme duşmany özüňiz ýaratýaňyz. Maksat Türkeniýänem özüňiz ýaratdyňyz. Hemme duşmanlar bar. Amerikanyň bize demokratiýa getirýär diýen ýerimizi görkezsene sen eý. Nirde diýipdir saý biz Amerika bize demokratiýa getirýär diýen ýekeje ýerimizi görkeziň. Sene bar-a. Nirde diýdik biz? Sen maňa özüň diýdiň. Sen maňa diýmediňmi? Ikije minut wagty galdy. Gaýrat et aýdyp bolaýsyn-da. Nurmuhammet aga, maňa aýtdyň özüň, şol Putini ýeňseler diýdiň, Ukrainanyň üsti bilen Amerika zat diýdiň, Putin ýeňip, Putini aýyrsalar diýdiň, dik diktatoram Erdoganam gitdi, Gurbanguly Berdimuhamedow hem gider, onsoň bizem ýurdumyza dolanyp bararys diýmediňmi? Eý, Amerika bize getirip berýär diýdiň, bolýar şol. Nurmuhammet jogap ber agam, 3 minut wagtyň bar, arkaýyn gürle. Bolýar, men men aýdaýyn, birinjiden-ä maňa Allamyradyň bagyşlasam gerek däl. Onam diýen däldirin, meň diýenim ýadyma düşenok. Men diýdiň. Allamyrada gelip bagyşla diýim, men biz bilen otursyn, diskussiýa etsin diýendirin. Efire gelsin, soragy bar bolsa diskussiýa edeli diýendirin. Ýöne maňa bu gelip bagyşla, men onuň bagyşlasyna mätäç däl birinjiden-ä. Ikinjidenem biziň Amerikanyň bir demokratiýasyna ýa-da pylany zadyna mätäç bolan ýerimiz ýok. Biz şu söweşde elbetde Russiýanyň esasanam prezidentiniň ýykylyp dagamagyny isleýäs, çünki orta ýolda Belarussiýada kösenip otyr şoň üstünden, Ukrainada kösenip otyr. Belarussiýanyň halkam şu wagt on müňden kän adam şu taýda Polşada belaruslar bar soraýan on müňden kän diýýär. Belarussiýanyň türmesinde oturan. Prostoý diýýär, ak ak bir zat bilen sary bir zady garyşdyryp geýseňem diýýär, basyp dur diýýär. Şol şolaň baýdaklarynyň reňkimi, nämemi, şo oppozisiýaň reňkimi? Şolar ýaly zatlar gürrüň berýärler. Şolaň halkam kösenýär, ukrainlaram kösenýär, gazaklaram kösendi geçen ýyl öz isleg nemesine görä aýaga galdylar, gowy bolsa aýaga galmazdylar. Türkmenistanam kösenip otyr hemmesem. Prosto şul söweşde Russiýanyň ýeňilmegini elbetde isleýän, arzuw edýän. Ýöne bu diýmek däl ki, Amerika bize demokratiýa getirýär. Ýok-ow, hiç zadam üýtgänok sen ýene gidip göreşmeseň şoň bilen. Göreşmeli ýene. Biz biz ony diýemzok. Sen manipulýasiýa etme. Meniň diýen zadym oňa sen žurnalist bolsaň sen näme üçin diňe bir taraplaýyn tankyt edýäň dänim ony edibileňok diýdim. Şu güne çenli Russiýa barada Men aslynda şo barada bir gepleşik edesim gelýär dogrymy aýtsam öňe çekdim men. Şol bir giden oligarhlary basyşlary şoň ugrunda bolan wakalar bar. Henizem türmede ýatan bar. Şol ugurda men öz watanym üçin diýip baý oligarh gaçyp gidip bilýärkä-de gaçyp gitmedi şol. Öz ýurdy üçin göreşip ýör. Ýöne bu neme-de bar Nemsowy atdylar. Bu ýaňy-ýakynda neme gitdi kim şoň ady? Oppozisioner bar-a adyny türmede ýatyr Germaniýadan yzyna dolananda. To ýest şular barada bir gepleşigem edenok. Näme üçin edenok? Özem şular uly wakalar, uly wakalar. Giden Sankt Peterburgda zatda Rossiýanyň dürli ýerlerinde aýaga galdylar. Şular barada bir gepleşik edenini gördüňizmi? Görmersiňiz. Ýöne uruş islämok diýdi bir adam. Şony aldylar dykdylar. Ýöne eline plakat alyp çykdy. Şona şoňa rugsat berilmeýän ýurdy tankyt etmedi, özüne-de žurnalist diýýär diýýäs biz. Biziň derdimiz şo taýda. Sen geosyýasatçy bolsaň, iki tarapam žurnalist nemesinden seretjek bolsaň deň seretmeli. Onam başaranok. Başaranok. Tarapdarlyk seret nemesi bilen seret. Bizem şoň üçin diýýäs. Seň Çehiýa seň watanyň däl. Düşündik Nurmuhammet seret agam men saňa jogap bereýin şu taýda ýapjak gürrüňizi Nurmyrady aljak Nurmyrat gürleşjek diýýär bilemok kim bilen gürleşjek bolýanyny ikinjini çykarjak seret agam žurnalist diýmek adam hemme žurnalisti deň tutma agam žoltaýa pressa diýip bir zat bar gyýbat ýygnaýan žurnalist bar hakykaty aýdýan žurnalist bar sen Nawalny barada aýdýaň Nawalny her hili žurnalist bar ýagny Goşgy, kitap, şahyrlaryň ýygnaýanda her tüýsli zat bar. Hemmesini bir agyzda, bir aýakdan sürme. Ýagny ol adam Rossiýany gollasy gelýärmi, şol adam Rossiýany görýändir. Ýagny oň žurnalistika gözi şo şo taýda görýär. Biz indi oň pikirini üýtgetjegem bolmaly, ýöne oň duşmany bilen biziň duşmanymyz bir bolany üçin biz ýanynda ýöräli. Ýagny bize-de belki kömegi deger. Indi Putin barada aýdanda, muny men seni polnusýu gollaýan, Putin gitse, oň haýry bize-de deger. Näme üçin deger? Sebäbi polny Orta Aziýa şoň gol astynda. Her kim şoň paradyna-da gidýär, göterýärem şoňkyny, urşy gollaýaram. Ýani sesini çykaranok, şo taýda adam ölüp dur, şo sesini çykaranok. Meň üçin şol adam diktator. Şol adam gitse, her kimem gidýär. Şu taýda tema ýapyldy ikiňiziň araňyz. Nurmyrat, ugrat zapros, kim bilen gürleşjek? Memorial diýip bar adam hukuklaryny gözleýän guramanam ýapdylar how şolaram şolaram ýapdylar daže bi Panamar ýok Nurmyrat, kim bilen gürleşjek diýýän, biri bilen gürleşjek. Soň nemesi bilen duşupdym hatda şoň direktory bilen men Istanbulda. E onda meň bilen gürleşjek diýýär o mal diýip ýazdy. Mal diňe men bärde. Hmm. Ikisini hem çykaraýyn ondan. Düşündiň dämi indi Öwez geldi. Goh nirden gelýä, bu nirden zatdan habarsyz, dünýäden habarsyz gelip bize duşman Düşündik, bolup ýör. düşündik. Bu oglanyň men Agam, şoň üçinem bu oglanlar e, erbet däl agam, seret, seň pikir edişiň ýalyk däl. Elbetde düşünjesi ýaş. Men indi 23, 24 ýaşynda wagty men özümden deňäp görýän. Men şuň ýaşynda muň ýarysy-da ýokmy agam. Şoň üçin bu oglan ösüp barýar, bir çykyp barýar, ýokaryk galyp barýar. Muň elinden tutmaly, çekmeli, düşünmedik ýerini düşündirmeli, çeýnäp bermeli. Şular ýaly. Nurmat men sen Nurmuhammet çykaraýyn-da men ýekeje Nurmady alaýyn. Öwezgeldi saňa bu ýolda uly sabyr dileýän dost. Meniň iki ýyl öňki ýolumdan barýan. Aý men Aý Allajan sabyr bersin-de. Şulary bir agzy birleşdirjek bolýan-da. Hany gel Nurmat. Dawa. Nur aga gitmeli däldi-de. Birinjiden Nur aga e, telefonda-da özelde-de aýtdym ötünç soraýyn diýip, prosta bir Farhat dostumyz gidensoň kellämiz üýtgedi bir hili. Gowy habar berdi-ä Nurmuhammet. Aýtdy, ara, Farhat Stambulda diýdi. Elbetde göreris, olam boş gürrüňmi, boş gürrüň dälmi. Men ynanýan şoňa. Men-de ynanayyn-da şunýalygyna. Indi men Boldy boş ver sen. Nemäni aýt sen näme üçin geldiň? Kime sorag berjek maksada? Farhadam bol. Maksada soragym bar. Nurmuhammet Annaýew Farhadyň ýalňyş ýerinden tutjak bolduň sen sögme diýip aýtmadyňyzlar zat. Nurmuhammet Annaýew däl hemmesi maňa aýdýarlar. Mysal üçin Öwez Eldam aýdy, Gara senem aýdyň sögme diýip. Adam düşünmejek bolsa düşünme. Ony bir aktiwistiň boýuna galynmaz bu zat. Her bir adam öz-özüne jogap berlilendir. Men ýalňyşsam saňa zarary düşmez dogan. Sen aýtdyň-da, men diýdiň, Myrat Myrat agaň ýanynda şu soraga jogap berdiň sen. Men diýdiň Nurmuhammet Annaýewe başga niýet bilen geldim, başga birileri goýberipdi, meň duşmanlygym bardy, şoň üçin geldim diýdiň. Sen bu ýerde Allamyrat Rahymow bilenem alakaň ýok seniň. Sen Nurmuhammet Annaýewiň ýanyna başga bir zat üçin gelipdiň. Sen şuny açyklap berseň haýyş senden. Nur Nurmuhammet aga bu soragyny beribilmedi. Biraz ýalňyş düşünendir. Muň düşünjesi uly-da Nur aganyň. Ýöne sen Nur aganyň ýanyna başga zat üçin gelipdiň. Allamyrat aga prosta bir nähili seniň aňyňda bir oýnawaç bolup otyr ol diliňde bahana edip otyrsyň. Sen diňe näme üçin geleniňe Nurmuhammet Annaýewiň ýanyna şony aýt. Esasanam aktiwistleriň içine nämä geleniňe, näme üçin niýetiňi aýt sen. Bagyşla söz Men bereniň islän üçin. ýerime barmana, islän ýerime Sözüni barmana bölme da indi. hakym bar. Aýdyp Maksadyň bolda. sözüni bölme. Boldy aýda aýdan bak. Islän ýerime bararyn, islemedik ýerime-de barmaryn. Türkmen halkynyň ba ýerinde men bararyn ba. Gow ýaňky dogry iş etýän bolsa, gowy iş edýän bolsa gollaýan, başymyň üstünde ýeri bar. Ýalňyş iş etýän adamyň garşysynda men ba. Gerek bolsa her zat ederin, şoň garşysynda duraryn. Ýa halka zyýan berýän bolsa, biziň milletimize zyýan berýän adamlaryň garşysynda hökümet işgärlerinden birinji olar işini ýerine ýetirmese-de, men ederin. Işimi, wezipämi ýerine ýetirerin, öz halkymy goraryn. Boldumy meň aýtjak zadym ýok. Men soragyň jogabyny alyp bilmedim, bagyşla, Maksat. O seň problemaň düşünilmedik bolsaň agam. Men islän Ýok, ýerime bararyn sen diýdim, islän sen zadymam Myrat ederin agaň diýdim. ýanynda başga zat diýdiň-de, sen o soragyň jogabyny ber. Sen Myrat Şoň aga hemme jogaby zady bar-a. açykladyň sen. Ýöne Şol sen bu ýerde maňa açyklaňok. Sen Myrat agadan millete, gorkýarmyň? millete zyýan berýä şol. Meň üçin, maňa görä. Hä? Meň üçin şon ýaly adam şolar, hä? Maňa şo gerekdi, şeýtmek meň üçin gerekgildi, işime Millete ýaraýardy. nähili zyýan beri? Maksat jigit, Hä? Nurmuhammet Annaýew millete nähili zyýan beri? Ýaňam aýdyp berdim-ä, diňlemediňmi sen meni? Men näme üçin üç gezek gaýtalamaly? Myrada aýdyp berdim, Nuryň özüne aýdyp berdim, sen näme, Nähili, men ablakatmy? senden eşitjek, täzeden aýtmagadam hakyň bardyr, Aýtjak dogan, gel sen soragyň täzeden, jogabyny aýtma. aýtjak gel agam. Jogap berjek gel, diňle efir diňle ertir ýutuba goýanyny, maňa näme-aý? Seň gyzyklandyra, seň seni Ýok, memnun ol etmek soragyň ugruna däl-ä jogaby men o. däldi. Ol soragyň jogaby Berjek gel däldi. jogap. Şony sen indi ýutubdan diňle ertir goýýa Öwezgeldi aga. Beremokda jogap Ýok. agam gaty görme bagyşlarsyňyz. Indi Ötünç ýok, soraýan. bagyşlamak Üç sen gezek soragyň gaýtalamok jogabyny men. almadym, Iki doganym. gezek gaýtaladym. Öň iki gezek gaýtaladym. Hem oňa jogap berdim hem Nurmuradyň Nurmuhammet Annaýewiň öz ýüzüne aýtdym. Indem saňa aýtjak gel. Senem barda diňlemeli ekeniň gerek bolsa onýa gyzykly bolsa ertir diňle ýutubda. Bor, indi Allamyrat Rahymow diýe. Allamyrat Rahymow bir normal žurnalistmi ýa bolmasa bulam iki taraplaýynmy? Özünden Güýçlini sora. görse, güýçlini görse, men seň seň egindeşiňden sorag berjek. Sen Nurmuhammet Annaýew barada nähili sorag beribilseň jogap beribilen men. Bu-da meň egindeşim. Seret, sen Nurmuhammet hiç kime Annaýew jogap, men çörege hiç kime maňa beren jogap beribilmeýäň. hormaty Menem hiç kime jogap berilmeýän ýöne soragyň bar bolsa Allamyrat Rahyma gitde özünden sora agam maňa näme. Men seň pikiriňi diňlejekdi Allamyrat Rahym sen golda ekeniň Seň pikiriň aýra meň pikirim aýra. Sen isleýşiň ýaly pikir et. Menem isleýşim ýaly pikir etjek agam. Meň pikirim saňa galmandyra. Syýasat edibileňok dänim diňe nähili biziň Ýaman ýerlerimizi aýdyň sen. Sen adama hakykatdanam aýtjak bolsaň, adalat diýseň, her tarapyndan men aktiwist diýip gözüme, iň bagtysy Dursoltan Taganowa. Men näme tehdit etmenmi? Eden. Egindeşimmi? Egindeşim. Ýalňyş düşünmesin. Etmeli. Sen näme üçin onda soragyň jogap Etmeli bermeňok? diýen, etme diýen şony, şon ýaly Näme üçin etmeli etmeli birek birege. Men diňe Serdar Berdimuhamedowyň ýaman ýerini aýtmalymy? Mysal üçin egindeşimiň ýalňyşyny aýtmalymy, aýtmaýmy? Bu adalatsyzlyk Ýalňyş dälmi? aýdaňok sen, sögýäň sen, sögünýäň sen, töhmet atýaň, etme diýen şony, Nirede sögüşme töhmet diýen. atdym? Nirede töhmet atdym? Mysal üçin Şatlyk Şyhyýew o Farhat doganymyzyň ejesiniň ýanyna gül alyp baryp tehdit edende bolýa-da, biz küfür edende bolmysmy? Biziň namysymyz namys däl. Ýöne Bulaň namysy namys. Dogrymy Sen bir doganjygym? zady, seret, bir zadyň tarabyndan çykjak bolsaňam, bir zada duşman boljak bolsaňam ilki tana, bil, onsoň hereket Kimi et, pikir tanaýyn? et. Tanar ýaly adam ýog-a doganym. Farhady tana, Farhady tana, Nuryny tana, onsoň sawunmana gel sen agam, gaýrat et-de, tanamaýan Farhat adamlaryňy ýok. sawunma. Farhat dogry küfür edýär. Ýöne onuň adalat üçin çykanlygy bellä doganjygym. Hä, seň üçin şon ýaly adalat islenýärmi? Adalatly adamlar Dogry ýalňyş adalat diýýärsiň, isleýär. küfür edýär, ýalňyş Adalatly doganjygym. adamlar Adalatly adamlar adalaty getirer. Erkin adamlar erkinligi getirip berer. Adalatsyz Bole. zalymlar adalat Farhat getirip berenok. Durdyýew muny näçinji ýyldan sögüp başlady? Bilermiň sen sögen gününden? Men saňa Hawa dogry bilýän. zat aýdaýyn. Oýnatgy-da sög diýýärler, ol sögýär-de. Ýok, näçinji ýyldan başlady sögüp we haýsy wideodan sögüp başlady? Şuny aýdybersene. Agam, seret, Şol bar-a, meň üçin oýnatgy şol, özüni Men oýnatdy, aýdyp hä. bereýin onda, bagyşla. Men Indi aýdyp bereýin, seret, Bagdatçy. ma, öz Nurmuhammet adyňa gürrüň Annaýew, bersene, Eziz meň özüme Mämmedow, sorag ber. Farhat Durdyýew, diňle doganjygym, bular köçä çykanda taýak iýdi we Türkiýe Jumhurýetine çenli iň bärkisi haýyşnama ýa bolmasa şikaýada çenli etdiler. Bularyň. Delosy diňlenmezligi üçin bilemiň bularyň psihology pozuldy. Doganjygym, hemmämiziňkam pozuldy. Maksat iki gün çykaýyň dänim dogry, ýalňyş bolsam aýdyň, dogry bolsam aýdyň, ýalňyş iş ediň. Sen ondan öň bizlerden öň çykmalysyň dänim hakyňy talap edip iň arksy watan hain ylgan etdirdiňizler-ä. Bileňizmi bolar Kimi? bolmaz hökümediňizi. Ene şu Kimi? wagtlar sizler göreşmelisiňizler adalat üçin. Adalat üçin göreşilen bolsa Şatyk Şyhyýew dogry iş edýärmi we Türkmenistanyň hökümedi dogrymy bulary goldap otyr? Men haçan dogry etýär diýdim. Dogry etme. Men Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň ogly Serdar Berdimuhamedow näme üçin bu zatlara garanok? Men ony prezident goýmadym, halk goýdy dämi? Halkyň özi öz Halkyň hakyny ejesi talap niýet etsin. otyr. Men senden sorap otyryn bir watandaş bolup doganjygym. Bir watandaş bolup Şol sorap otyryn. her kimiň özi sorasyn hakyny hukugyny. A men sorap Menem otyryn senden soradym. näme üçin? Sen menden Nurmuhammet Annaýewden bolar bolmaz iftira atýaň-a, menem senden ýalňyşyňy tutup otyryn. Sen näme üçin Nurmuhammet Annaýew açyk-açyk jogap bererkän sen jogap beribileňok? Ýüzden Nämä 80 jogap bermeli? prosentini gizleň. Sen Sen gör meni deýän uzaltdy milletiň otur. prosto milletiň oýnap oturanlygy, iki kuruş pul üçin bilemiň hökümete satylanlygy belliň dälmi sen? Belli sen. Iki kuruş üçin. Meniňmi? Ene ýaňa geldi Myrat aga. Myrat aga hökümetiň adamy dälmi? Seni näme üçin milli howpsuzlygyň agenti diýip çykardy? Hökümetiň adamy seni satyp otyr. Sen näme üçin Nurmyrat. tarapdar otyrsyň bularyň? Kim Nurmyrat. hökümetiň adamsy? Ýaňky Myratmy? Myrad-a hökümetiň adamsy däl ol hä. Hiç ýerde işlänok. Men öň aýtdym-a, şol indi görgüljik bar-a özüni bir zat edip aklajak bolýar-da. Özüni aklajak bolýar, ol hiç ýerde-de işlänogam, olam bir oýnatgy diýip aýtdym-a öňem, ýene-de şo sözümiň arkasynda. Şol adam oýun oýnajak bolýar, iki kuruşlyk beýnisi bilen, ol oýunjagazyny oýnabilmeýär, başga adam bilen oýnasyn. Ýalňyş adama sataşdy. Meň bilen oýun deň gelmeýär. Sen git agam saňa meň söz jogap bermeýän o agam. Sen wapşe efire zada gelmän otur. Sen aýaga çolaşma-da bar-a, sen git otur. Seň bilen meň bar gürrüňim ýok. Maňa men maňa seň düşünjäňem gerek däl, saňa jogabam beremok. Sen bar beýleki Nurmuhammet bar. Direniş bar, baryňa çykmaň orta. Orta çykmaň. Sen ýalylar çuňňur şatlyk adam etdiňiz. Maňa indi eý men çykjak öwezella bagyşlarsyň. Men muň ýaly adam bilen jo Adalatsyz sorag jogabym alyp bilemok men. Sorag bermän başarmasaň sorag al bilmersiň. Boş sorag berme maňa. Sen milletiň üstünden gülmäne geldiňmi? Murat, Kyn sen gününde bara ýa kömek etmäne geldiňmi? Töhmet atýaň adamyň üstüne. Ýagny hiç kili gürleşip bileňok adam şekilli. Näme üçin Şatlyk Şyhyýew, näme üçin prezident bolýar Maksat sag bol. Näme üçin prezident diýýäň? Näme üçin olaryň işini Maksat çözmeli? Maksat näme prezidentmi? Maksat nädip olara jogap bersin? Ýagny her kim bir Ýok, menem şuny sorap otyryn. Nämeni soraýaň sen? Sorag berip bileňok. Menem şuny sorap otyryn. Ine ýaňa mysal üçin bize watan haýyny diýlip ylgan etdiler hökümediň adyndan. Gören adamlar biziň namysymyza çenli degip ýör. Ine özüni oňarmadyk prezidentiň adyndan gürlen adamlar biziň namysymyza çenli biz üçin çüküne çenli görkezip ýör. Ol şaýat zatlar. Ol Görüp otyr, millet görüp otyr, Öwez geldi. Ýöne näme üçin bul adamlar, ine hökümedini goldaýan adamlar, Maksat aga, Myrat aga meň ýanyma geledänim bir zatlar teklip edýär, bilýärmiň? Men diýe öz egindeşlerimi sat diýe, bulary küfür et diýe, namysyna deg diýe, ýöne saňa diýe islendik zadyňa kömek edeýin diýe. Men aýdyn, Myrat aga, seň arkaňda kim dur? Men aktiwistler bilen näme üçin garşy? Bular arkasyny belli etme. Men el, elmydama watanyma, hökümedime hyzmat eden men. Hökümedim, mysal üçin, şuny ýaly, şuny ýaly açyklasyn, şuny ýaly, şuny ýaly adamlary ýok etsin we kanun esasynda jogap bersin. Men prezidentimem sylajak, ýurdumam sylaýyn men, döwletimem sylaýyn. Men bir watan haýyny däl-ä. Näme üçin ýöne Şatyk Şyhyp ýalylar, ýaňky ýaly pula satylan Maksat ýalylar gelip biziň prosto bilemiň ýurdumyza ýaman görkezdiri? Näme üçin? Men şuny biljek bolýan Öwez geldi. Näme üçin bizi ýaman görkezdirýärler? Bizi watan haýyny ýaly edip görkezýärler. Seret Nurmyrat, saňa liçno men diýeýin şu wagt täze gelene söz bermäň öňki. Birinjilik bilen sen özüň wapşe öwsüp dursuň. Hormatly diýýäň, arkadag diýýäň, o diýýäň, bu diýýäň, sen haýsy tarapdan gelse şo tarapa ýykylyp dursuň. Birinji özüňden başla Nurmyrat, edip görkez sen. Bir gün oňa gygyryp dursuň, bir günem ýykylyp dursuň olara tarap. Ony aşakdakylar ýüzüňi açýanlara ýazýan, aýdýan. Adamlar 45 adam bar şu ýerde, 50 adam bar. Lýuboý zat, kitap, oýun, kino biriniň beýnisinde döräp adama ýetýär. Ýagny ýüzüňi aç bilen näme alakasy bar diýip bilersiň. Spiderman, Zorro, Çelowek Pauk, Batman, ýene gara gör, ýüzi belli däldir. Ýöne şolar ýurdy, ýagny ýurduň batyrlary, gahrymanlary. Elbetde, men size ýüzümi açanym bilen hiç zat üýtgänak bu ýerde. Ýüzümi göreniň bilen, ýagny seňki ýaly roža, bildiňi roža, türkmen roža. Şo sypat, şo kel saç, kel, kel kelle, başga hiç üýtgeşik zat ýok. Men saňa ýüzümi açanym bilen öz kozyrlarymy görkezýän. Ýagny men kimdigim belli bolýar. Şuňa men ýeriň aşagyndan işleýänim gowy görýän. Meni bilmesinler, degme men gitjek geljek. Özüme gerek zatlarymy ýygnajak. Boldumy düşündirip bildimmi? Täze gelen doganjygym, hoş geldiň. Salam diýermisiň? Alo, sesiň pesräk gelýär. Şükür ýagşy. Gelenokmy sesim? Pesräk gelýär diýýän. Farhan sorajak bolýanlar Farhan Türkmenistandamy Türkiýedemi ýaňy Nurmyrat Bazarowmy Annaýewmi o biri aýtdyda duýmadym da. Hä, anyk habar diýdi, intek belli däl öýdýän, po-moýemu, bilemok. Stambulda diýen ýaly etdi. Ýöne bar-a, Öwez geldi. Bagyşla welin, bu zatlar oýun bolsa gaty agyr bolar muň Farhada jezasy. Muhammet, barmy başga sorajak zadyň? Seret bu Nurmuhammet Annaýew Nurmuhammet Annaýewiň-de Maksadyň-da Nurmuhammet Bazarowyň-da ejesini sikýän men elime geläýse. Bolýa. Etjek, nirde etjek? Muhammet, seniň adyň-da bir Bolýa, pygamberimiziň degme, ady. degme, degme. Seret, bul adam Neme ýörite gelýär pažga aýdýar. Men özüm jaň etdim şuňa girip şeý diý diýdim. Boldy bu öz adamym ha. Üns berme. Sagja bol Muhammetjan gowja. Eee neme dowam et. Ýagny maskaly gezýän diňe Spider-Man, Çyraýyk Pauk zat däl. Erbet giroýlar bar ýüzi maskaly gezýän. Düşünýäňmi? Joker bar, o bar, bu bar. Bulam şol. Karoçi, dowam et. Eee Farhat Türkiýede diýdi diýdi-de men Eger bu zatlar oýun bolsa bar Öwez geldi. Allah bar biziň gepimizi kimse kimse ynanmaz. Bu bir oýun bolmasyn ýene bilemiň aktiwistlere ynanmazlygy, aktiwistler aýaga galmazlygy üçin Farhat Durdyýewi belki oýuna getirip ine Türkiýede eken, felan eken, sygan eken diýip oýuna getiribem bilerler belki. Bu hökümete her zat edibiler. Bu arkasyndaky maskaly güýç bara. Boýun bolýalarda bilemiň satylmajak bolup. Eger bu zatlar bolsa Farhat Durdyýew gaty agyr jeza çekmeli. Gerek bolsa Stambuldan özümiz bereris. Nurmyrat, şu taýda bara seret, Öwezgeldi, şu oýun meselesinde bir zat aýtjaklar, şu gowy temany açdyňyz şu wagt bara. Serediň, şu halkyň içinde bara aktiwny göreşip ýören ýigitlerimiz aktiwistlerimizden oýun diýip zada garaşma. Biziň başymyza bara bir zat gelen bolsa şol hakykatdyr her wagtam. Birinji awgustda-da başymyza gelen zat hakykat, on altynjy awgustda-da gelen zat hakykat. Men efir edip otyrkam meniň öýüme dört sany polisiýa balkondan gelip efirimi durduryp urup meň elimi sinýak edip men sebäbi birazjyk gaýtargy berdim dördüsine-de. Özümem birazjyk gedemräk bolamsoň, gaýtargy berdim. Çünki men ynanmadym olaryň siwil polisdigine. Kimligini görkezdilerem welin, näme ol zat ýasap bolýar, zat edip bolýar. Men haçan ynandym, haçan-da polisiýa arz edip, şo taýdan anyklamda şolaryň özi şolar polisiýanyň işgäridigini aýdanda şonda ynandym. Ýöne ellerinde ot bardy, hatda seňkimi, seňkimi diýip kiçijik terezi bar. Ot diýýänem beň bolaýmasa bilemok, çeken zadym däl welin. Şonda meňki däl diýdim, ýör gideli laboratoriýa diýdim, barma gyzym bar bolsa diýdim, näme etseň edäý diýdim. Asyl ol özleri ýany bilen getiren zatlary eken, onam polisiýada aýtdylar. Onuň men aýtdym, o nähili bolýaraý diýdim, hemma balkondan girýärler diýdim. Hemem öz getiren zadyny meň üstüme ýöňkeýärler diýdim. Soňam diýdim, düşündiriş alma, almanam gidýärler diýdim, menem goýup diýdim. O nähili bolýar-aý diýdim-de. Nirsi kanuna gabat gelýär bu zatlaň diýdim on. Aý diýdi, şo diýdi, zarf atýarlar, zarf atandyr seňkimi nämemi diýip diýdi, olar şonýa zat etýärler, şo özünde bar bolsa gorkusyndan aýtsyn näme näme diýip, şonýa zat etýärler diýdi. Hatda men Anadolu Adalet Saraýynda prokuratura arzam etdim, oňam netijesi bolmady. Maňa diýýärler-ä, näme üçin Türkiýede sen hökümet çalşylmagyny isleýäň? Ine şo zatlar üçin isleýän-dä. Şu şo edilen arzalarymyň hiçisem bar-a, Bir ädimem öňe gidenok. Bir ädim. Gitmedi. Ýöne biziň başymyza gelen zatlary oýun bular, näme bular diýip çykyş eden aktiwist sumaklaram boldy. Ýüzüni gizläp oturjak ýaly Röwşen Kylyçow, Baha Kipr, Makky Maşennik o Rossiýadaky üç bolup efir etdiler. Biziň ol bir dernegiň öňünde bize topulanlarynda onam özi gurnady, özleri etdiler diýip, oňam oýun diýip çykardylar. Serediň size bir aýdaýyn. Şu biziň başymyza gelen wakalar size aýdylan habarlaryň hiç birem oýun däl. Farhatyň başyna gelenem oýun däl. Oýun oýnap ýörenler ynha ba ýaňky Maksat ýalylar. Ana men ony maňa gerekdi, men şo wagt oýnadym diýýär, ine öz agzy bilen aýdyp otyr, şo wagt oýnadym. Indi bu günki gün başga zat gürläp otyr. Şu adamlardan uzagrak duruň. Menden size maslahat, çünki biz Oýun oýnamaga wagtymyz ýok. Biz oýun oýnap, oýun oýnamak niýeti bilen çykamyzok. Oýun oýnajak bolsam has başga peýdalyrak oýunlar oýnaryn men. Özüme keýp alýanrak oýunlar oýnaryn men. Özüme azap berýän oýunlar oýnamaýan men. Düşünýäňiz? Muňa oýun diýilmeýärem. Bu hakykat bu biziň başymyzdan geçýän zatlaryň hemmesi. Biz aýdýasmy bir zat, diýmek şo hakykat. Oýun oýnaýanlar ana şo Maksat Türkeniýe bu bi Zakir, owa, bi Bürgüt, owa, Şatlyk Şehiýew, ana, ýene kim bar, Päliwan, ýaňky Maksat, onam şoň içine goşýan men. Çünki oýun oýnaýarlar-da, ýagny bu günki sözi ertir üýtgäp dur. Bir adamyň bir pozisiýasy bolarmyka diýýän nara, şu bir ýyl geçse-de, bäş ýyl geçse-de üýtgemeli-dä, şo pozisiýasynda durmaly. Bu gün eýle, ertir beýle gürrüň etmeli däl. Şo wagt nähili duran bolsaň, häzirem şo pozisiýaňda durmaly. Biz näme diýýäs, gönümel tankyt edýäs. Biz gönümel girýäs. Ha beýlekiler belkem Arkadagy arkasyna alyp, hawa, ministrleri taýaklajak diýip ýörenlerem bar. On ýaly iş edip ýörenlerem bar. Ynha, Maksat Türkeniýadagyň ýoly şon ýalyrak. Arkadaga dil ýetirmeli däl, galany näme etseň edibermeli diýlen düşünje bilen gezek hereket edýärler. Ýöne bir zady bilýäs-dä, balyk kelleden porsaýar, buýruk ýokardan gaýdýar. Ýagny Aşgabatdan berilýän buýruk prezidentden gaýdýar, prezidentden içeri işlerine, içeri işlerindenem welaýatlara ornap gidýär. O taýda seň ministriňem hiç kim, iki dodagyň arasyndaky adam ministr diýýäniňem, häkimiňem, prokuroryňam, kazyňam. Ine düýn-öňňun kazylary çalyşdylar. Iki dodagyň arasynda kazy. Ýöne aldylar, çalyşdylar, ýerine ony aýyrdylar, muny goýdular, ony aýyrdylar, muny goýdular. Prokurorlaram şeýle. I olar ýaly bolmaly däl-ä, kazyýetiň öz içinde aýratyn denetime taby tutulmaly ol. Ol aýratyn prezidentiň buýrugy bilen aýrylyp çalşylmaly wezipe däl ol, çünki kazyýet häkimiýet ol. Üç şahanyň biri ol. Ýöne biz oýun oýnamzok. Kim näme diýse şony diýsin. Oýun oýnaýanlar ýaňky ýaly adamlar bolup biler. Biziň başymyza gelýän zatlaram hakykat, kösenjimizem hakykat. O hakykaty aýtmak üçinem çykdyk. O çykybam ýalan sözlejek bolsadym, men-ä ilkin iň soňky çykjak adam şu ýola. Çykybam ekranda bir ýalan sözlejek bolsak ýa-da oýun oýnajak bolsak, işim ýokmaý başga eder işim ýokmaý maşgalam eklenji bilen bolaryn dahaý dälmi ondan has gowy dämi ol. Hı? Çykybam ýene halkyň öňüne düşübem ýalan ýüzüň gürrüňler etmek. Seret Farhat barada aýtdyň ol näme bu gürrüňler nirden gelip çykdy bir anygy barmy hawa. Indi seret Farhat barada men şuny kän zat aýdyp bilemok ýöne şonuň Turkiýada bir polis merkezliginde saklanýandygyndan habarymyz bar. Biram şony kän aýdyp bilemzok-da. Iminna mesele-de şo taýda-da gizlin saklanýar-da opşy. Aýdylanok. Ýöne ony aýtsaň eýýäm bolanok-da, çünki ony onuň barlygyndan habarly ýa-da şo taýda saklanýan ýerinden habarly sanaýmaly adamlar bar-da, onsoň olar ýüze çykýar-da. Näme üçin gizlin saklanmaly şu informasiýa? Näme üçin habar bilinse alyp giderler diýip gorkýan. Hawa, şo şo şon ýalak neme edýärler. Häzir men birazjyk artykmajrak gürlesem, uje men orta arada habar ýetiren adamyny ýakýan. Näme edeýin men biderek ony ýakyp. Ýöne siziň bilip bilmeli zadyňyz. Şol şol oglan şu taýda çünki men geçenki gepleşigimde-de aýtdym-a logika syganok, logika diýilýän zat logika sizi ýa ýalňyşdyranok watandaşlar logika bilenem dowam ediň bir zat etjek bolaňyzda çünki men bir zatlary bilýän-de daşky syýasatda-da Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklar o diýen öwerlikli däl. Ondan daşary Türkmenistana baranlygynda Farhat Durdyýewi efire çykarmak barka, ýüzüni açyp görkezmek barka, Mulikow ýaly içeri işler ministriniň kellesini syryp görkezen hökümet Farhadyňkyny edibilenokmy? Hü? Farhadyňkyny edibilenokmy? Mulikow 9 ýyl içeri işler ministri bolup oturan adamyny bar işini, bar hyzmatyny etdiren, ulanan adamsyny etdiler. Farhada on ýaly, on ýalak Hawa, ýüzüni utandyran ýerem ýok olary. Mulikowyň ýüzüni utandyran ýeri kändir. Olaryň, mysal üçin, ýegenleriniň arkalaryny alan ýerleri, hawa, polisiýany uran ýerleri bar ýegenleriň, şonda-da şoňa degilmedik ýerleri bar. Dogrumy? Şolar ýaly wakalardan geçenden soňam Mulikowyň saçyny syryp, telewizora çykardylarmy? Onuň Farhat kim o onsoň o taýyk bir baraňsoňda. Ýaman hezil Ýöne şeýdenleri oňardylar. Doganjygym, her bir ministriň saçyny syryp şeýdip milletiň öňüne çykarmazmyka? Ýok, Her bir şo taýda işleýän çumalit etmezmika şeýdip? Belki şonda düşünerler. Ýagny Gündogdyýew bolsun, ýanyndakylar bolsun, garagörler bolsun, baryňyzyň saçyňyzy Çakyýew, Makyýew hemmäňiziň saçyňyzy bir-birden syryp şeýdip çykarmazlarmyka Allajan? Ana, ana olyň dogry söz. Ýöne şolar ýaly adamlar edip bilýärkä, onsoň biz ýalyndan haýly-haýly dawno ederdi. Özem ynha ýeňakynda kalýanda çekenleri çykaran boldular, zat etdiler. Biz şolardan üýtgeşik adam däl-ow, biz-ow ýönekeý watandaş bizem. Şol şolardan üýtgeşik biz polnomoçýamyzam ýok, wezipämizem ýok. Biziň güýjümiz diňe hakykatda, biram halkda. biziň güýjümiz. Olam halkyň nädereje hakykata hormat goýýanlygynda. Eger halk şo hakykat aýdýan hakykatlarymyza şeýle hormat goýýan bolsat-da, onda biziň güýjümiz hasam ýokarda bolardy şu wagt. Ýöne biziň gynanýan-da biziň halkymyzyň içinde biziň hakykatlary aýdybilýän-ä bir ýok, aýdýana-da hormat ýok eken-dä, gaýtam çüýrük ekenik biz anha ýaňy Maksadyň aýdyşyna görä. Bizler gaýtam bu özüň özi türkde gezip ýör. Men bir ýyla ýakyn türkde gezdim. Uly gyýyk wagty durduk biz Istanbulyň içinde, köçelerde, konsulstwalarda, gaty uly prosmotrlar, 100 müň, 150 müň, 200 müň prosmotrlar alýardy TikToka goýan wideolarymyz. Munuň görmemezlik ähtimallygy ýok. Görmedim diýmäge tagam özem boýun alýar, men iki ýyl bäri sizi görüp gelip otyryn diýýär. Näme üçin şo gohlarda ýokdy danym? Mertlik görkezmedi bize şol, ynha mysal üçin birinji awgusty mysal bereýin-dä, liçni özüm bar bolamsoň şony mysal berýän. Birinji awgustda watandaşlar geliň, şoň öňünde ýollaryň açylmagy üçin diýdik, ýol ýapykdy. Pa pasportlaryň berilmegi üçin diýdik, birem Türkmenistanyň içindäki syýasy tussaglaryň boşadylmagy üçin protest geçireliň, geliň diýemizde gelmediler. We hakykat üçin gelen adamlary, hakykaty goramak, goramak üçin gelen adamlary bir iki maşynly oglanlar Şeral Sadyk, Mukam Ergeşow ýalak haramzada bir on-on bäş sany adam urdular, pyçakladylar, her zat etdiler. Şo wagtam bular özleri etdiler, näme etdiler diýip wideolar çykardylar garşy tarap. Bular özleri gurnadylar. On altynjy awgustda-da, o bular bir-birine tamaz tepe oýnadylar, ýok bir-biri bilen urşupdyrlar diýip çykardylar. To ýest halk bize näme üçin eýe çykmady şo wagt? Şular ýaly ine men batyr, men mert, men ýigit diýip özüni men türkmen erkegi men, taş fyryn erkegi men diýýän ýigitlerimiz bu günki gün uruş gutaransoň batyr bolan bolýa, akyl beren bolýa. Ohow meýdanda görkeziň-ow batyrlygyňyzy. Gaharyňyz barmy gidiň meýdanda görkeziň. Şoňa men näçe şert döredildi. Gaýtam şo Şu gün taýda gördük biz 15 bir, sanyjak şu gün gördük. Habaryňam ýokdur seň şu günki bolan ýagdaýlardan. Şatlyk bilen bir boksýormy, bir goşa dyrnak içinde boksýormy, MMA-şnikmi? Başda irden çykýar ol oglan, men Şatlygy tapjak, türkmenleriň, türkdäki türkmenleriň abraýyny ýetdir, bu görgüliler çörek zat, bäş manat pul üçin geldi diýýär. Soňam Agşam üstüm bul oglan uje başga Farhatdan ötünç sorap dur. O bu aktiwistler diýip uje wapşe başga paşyrdap dur. We Farhat oňa neme Farhat diýende neme Şatlyk oňa palaw bişirdip dur, ara kartoşka gowurdyp dur. Efirinde duzundan da tagamyndan da olam om bolup dur şo skoworotkanyň üstünde. Eýsem şo taýda namys wyždan ýokmy? Hmm. Men aktiwistlere ýeterini bilmändirin ýa. Aktiwist seň tarapyňy tutanakmy? Gotur. Aktiwistler seň üçin edenakmy şuny? Goşa dyrnak içinde boksýor sumak. Çykan boýuňam urlup ýörsüň bre. Men şony aýtmaýyn diýdim, ony aýdasym gelýär-de. Beh. Bolýa urşupsyň, bizem uruşdyk döwründe. Seň eden ek emegiňi, seň diýen boş agzyňdan sözüň çykan sözüňi bar-a, yzyna-da durup bileňok. O bolşuňa-da men boýets diýen, alhamdulillah diýen ýazan bolupsyň. Şu barmajygyňy götüňe sokmaly sen. Hawa bir wideony gördüm şo türkdäki erkekleriň ejelerine ýeter ýaly kim o sen zat diýip çeken wideo şo dämi sakgallyrak bir oglan. Hawa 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 şol oglan men başda beh malades zat diýdim näre şeý diýip billow diýip. Soňundan üşäp otyr-a üşäp otyr o. Men şu efirinem gördüm şu gün girip. Hawa her kim gollady Alişer Badrow, onnoň ýene bir agamyz geldi, gollady, malades, yzyňyzda badyrys diýdi. Ýagny biz az, köpçülik däl biz. Hawa, aktiwistler, ýagny şu hökümediň alyp barýan işine garşylyk bildirýän adamlar. Biz köpçülik däl. Ýöne senem biziň aramyzda, biz bizlik bolma, ýöne şu hakyňy talap et diýip aýtdyk diýdiler däl. Ine arasyndan bir sagat, iki sagat geçdi, ol oglan üýtgedi, polny, degişdi-ä o. Görýäň. Komanda özgere şatlyk oňa. Seret biziň biziň Neme? Türkmen ýigitlerimiziň e, hakykata bolan hormaty gaty e, gowşak gelýär Öwezgeldi. Ýagny biz özlere bir aýdy bilenokdar. Hakykaty aýtdy şol ýöne yzynda bir sagat üýtgetdi. Biz uje 2 ýyl bäri gidip otyrys-da. 2 ýyl bärem üýtgämizok a dogry dämi? Aýdan zadymyzyň tersini aýdan ýerimiz barmy şu güne çenli? Ýöne şular Ýagny iň bolmanda şo birinji awgustda mysal üçin 300 adam, 200 adam gelen bolsa-da, şol iki maşyn gelen oglan, 15 sany oglany bar-a, götüne sokup goýberýärdiler elindäki taýaklary bilen welin, etmediler. Çykdylar daýym bu günki gün, aý siz eýledi, biz, aý siz ýokkaňyz biz meýdanda göreşip ýördük-a-how, siz bize akyl berýäňiz-laý bu günki gün. Siz ýokkaňyz biz meýdanda göreşip ýördük, biz meýdanda urlup-ýenjilip, deportasion lagere düşüp, polisiýada ýatyp, polisiýada daýym bolşuna görä o graždan polisiýa o. Çekersiňiz şuňa gol, çekersiňiz, çekmän näme üçin çekeňzok diýen bolup. Çekemzog-aý diýdik göni. Bolsaň bolupsyň, men-ä göni diýdim, men diýdim şu taýyk näme üçin gelenimi bilýäňmi sen diýdim, he, ýörite girdim şu wagt içine diýdim. Şu belki hakykat üçin göreşenler diýdim, eger türmä girýän bolsa diýdim, menem girjek diýip geldim siziň ýanyňyza diýdim. Men dernek başgany şo wagt. Özümem dernegim bar. Dernek başgany men diýdim. Çykamsoň seň bilen ugraşýan diýdim. Habaryň bolsun diýdim. Üç sany graždan polisiýalara. Siz diýdim-ow, näme siz diýdim, birine diýdim, üstüne atalap gol çekdirjek bolup dursuňyz-laý diýdim. Çek, çekesi gelmese çekmän bilýändir-ä diýdim. Ýa çekmelimi hökman diýdim. Çekemzok şony diýdim menem. Ondan soň wara imzadan imtina diýip ýazdylar, ýagny gol çekmekden boýun gaçyrdylar diýip aşagyna ýazdylar özleri. To ýest şo şo söz bizi üç günden soň biziň çykmagymyza sebäp boldy. Eger biz gol çeken bolsak, üç aýdanam çykamzok biz şo taýdan. Birazjyk özüňden gerek. Bir ýola girdiň-ä, mert durmaly ýerleň ba. O sähel bir şemal güýçli gelse, azdyrylsa, bor, bor diýip gol çekip dursaň bolanok. Bize töhmet atýaňyz-ow, biz bärik konsulstwany dagatmana geldiňiz, içindäki personažy diýýä urmana geldiňiz diýip birgiden zatlar ýazypdyrlar oňa. O olar ýaly zat ýok, biziň elimizde ýöne bir pankart bar, şu taýda öz nägileligimizi bildirjek gitjek. Siz welin birgiden zat ýazypsyňyz. Üstesine-de siz nirden bilýäňiz-ow şu gelen adamlaryň at-familiýasyny diýdik. Polisiýa olara beripdir. Soň polisiýa bir şeýle bir zat diýdim-eý, polisiýaň emniýet müdiri geldi şo taýyk. Şol karakolyň emniýet müdiri geldi. Siz diýdim, bir millet, iki döwlet diýýäňiz diýdim. Özüňizem ynha türkmenleriň düşen ýagdaýlaryny bilýäňiz diýdim. Siz ýene-de gelip diýdim, şu türkmen görgüliler diýdim, hakyny talap etýäň, sizem bulary tutup-tutup daňyp diýdim, ynha şu taýyk getirýäňiz diýdim. Eliňizde-de diýdim, osnowaniýa-da ýok diýdim, esas. Hany arz-şikaýat bar diýýäňiz, hany esas diýdim. Hany arz-şikaýat? Arz-şikaýat indi gelýär diýdi. Indi gelmeli däl-ow arz-şikaýat, öňürti gelmeli. Arz-şikaýadyň aşagynda-da at-familiýa bolmaly. Pylanyýew pylany, pylanyýew pylanydan arza-şikaýat edýän men diýip. Siz ilki tutduňyz bizi, arza-şikaýatyňyz indi gelmeli, munyňyz eýýäm bikanun diýip tutdum men. Şo taýda biz polisiýada bir gije ýatamyzda gohlaşdyk biz. Gaty erbet. Ertesi günem bizi deportasion lagere iberdiler, iki günden soňam, üç günden soňam çykdyk o taýdan. Adwokatlar geldiler. To ýest, şonda Şu taýdan Şoňa-da oýun diýdiler-ä. Aý, ýok, Nuryň özi bilgeşlän girdi, urulmajak bolup, daşa, Nury nirden bilsin-ow, Men halkymyzyň içinden Beýdip bizde topuljaklaryny kellämiň ujundanam getiremok, asyl konsulstwo bir gün öňünden programmirowat edipdir-a-how öz ol kargo firmalary bilen gepleşipdir, üýşüpdirler bir kafede, nahar iýipdirler, o taýda oglanlary jemläpdirler, ertesi gün şuny ýaly gelýärler ony şolary uruň dagadyň diýip. Görýäňiz dämi watandaşlar-a, ynha mert ýigitlerimiz sizler bolmanlygyňyz üçin bolýar şu zatlar-ow. Ana ýöne Şirinewlerde Maksat Türkeniýe diýilýän huý pilot eline telefon açan bolup, tiktok açan bolup, erkegiňiz bar bolsa geliň-eý diýen bolup geldi welin, aý bir 30 sany oglan bardy welin götüne gysdymy? Nätdi şonda? Özi bir urlup zordan sypdy urulman. Onda-da bar-a borlaý diýip degmediler ýekeje özi bolansoň. Asyl şo wagtam bular iki maşyn bolup gelipdirler ýöne bular o taýdaky talpany görüp çykmaga götleri gaýratlary ýetmedi olaň. Şo wagtam gelipdir olar. Ony o Sapargeldi Babaýew gürrüň berdi onsoň. Biz bardyk şo taýda diýdi. Ýöne biziňkiler bardy diýdi. Ýöne o talpany görüp çykmana götünde gaýrat bolmady şol oglanyň diýdi. Adyl diýilýäni geldi. Adyl diýilýäne gelşine bir ýum bir ýumruk iýdi ola. Gelşine. Adyl diýilýänem narkodiller Istanbulda ady belli. Ol bul oglanjyklary işlemäne gelen garagol oglanlara Priýekmi, kokainmi, geroinmi satdyryp ýören pulluja oglan. Kimler bilen oturyşyp duruşýar diý şol. Prezidentiň bar ahranalary bilen. Olar prezidentiň ahranalary bilen oturan wagty şolaryň arasynda oturan oglanlar bar çünki soň maňa gürrüň berdiler. Prezident neme bilen sapar bilen gelýär-ä bi Türkiýä. Şondan birki gün öňünden gelýär çünki käbir resmiler we ýaňky ýaly ahranalar öňünden etmek üçin. Şolar bilenem oturýarlar, şu Adyl diýilýän narkodiller. Görýäňmi prezidentiň ahranalary nähili kirli işler bilen meşgullanyp ýörler. Degýänem ýok, degýänem ýok. Satdyryp ýör özem her kime. Bir gün ony tutdurýarlar, bir gün muny tutdurýarlar. Soň ýene näme etdirýärler? Ol görgüli bäş-alty bolup ýaşaýar-a türkmenler nirde bolsa. Aýlyk alýarlar bular bir ýerde işläp. Aýlyk alanyny bulaň biri eşitýär. Hytaýda aýlyk alanyny. Soň näme bolýar? Bulaň üstüne topulýarlar, gije pistoletli barýarlar-da baryp, bir ýerde puly bar bolsa gorkuzyp, gije üçde baryp, polis biz diýen bolup girip gorkuzyp pullaryny alyp gaýdýarlar. Muny ýaly wakalardan habaryňyz barmy Türkiýede bolup ýören? Waleýkim Atajan, gowmy tapdyň? Oňat däl Öwezgeldi. Gowmy? Eşidilýärmi ses? Şükür şükür ýagşy. Owa owa eşidilýär. Näla Nurmuhammet aga, gowmy? Gowmy Atajan, oňatmy? Gowmy jan saglyk, arma. Aý bar bolam, sag bol, minnetdar. Nätýäňiz? Ýaman jan janygyp bir zatlar düşündirjek bolýan biziňkiler açylmady hiç. Gynanýan bara. Janygyp janygyp bara Açylanok. Aýna seretdim muny depämdäki saçym bara gowy azalypdyr meň bara dogrymy aýtsam. Mundan 2 ýyl öňki wideolarym bar YouTube'da welin görýän welin bara üýtgäpdir o gaty erbet saçym zadym. Aý brat neme etme-de biziňkiler açylşyn tek näbileýin naraý. Diňleýän men sizi bara gollaýan. Atajan gaýtam bize duşman bolýalar-ow bize bize duşman bolýalar-ow meniň şahsy ýalňyşlygym meňki gyrada dursun şahsy ýalňyşlygym düşünýän ýalňyşy düşünenok olar-ow düşünenok olar-ow ýalňyş-ow bular adamlar bar entek gözi açylan aga öläýjeň sikeýin biziň halkymyzda. Goýsana. Açylyp bilenaklar entek. Demeler nakladkalar gowja gysypdyr bara. Açylanhak entek. Hakyky. Gowja jebir çekmese açylmaz brat. Näçe wagt gerek bolsa. Degnäse degmese biziňkiler açylasy. Nurmuhammet şol adamlar Kän gerek bor, kän gerek bor. Kino görýändir, kitap okaýan däldir. Ýaňky oglanlar. Namysam ýok şolarda, wyždanam ýok. Özi geldi. Diňle brat. Aýdaý, aýdaý. Bizem şu sistemden ýanyp gaýdanlaryň biri, bizem bizem ýanyp gaýdanlaryň biri, bizem doýup bir ýedi-sekiz ýyldan bäri Stambulda gezip ýören adam bizem ne. Ýöne prosta bärden görüp bar dişimiz gajaýas welin bolanok dara bir Näme etjek? Bir biri bir konkretny bir neme görkezse oňa görä boljakda ýöne. Ýöne bir näme diýeyim men size? Men bir zat aýdaýyn oglanlar. Sada size erkek gürrüň bir zat aýtjak da. Diňleýän Eger. Eger iş başa iş başa düşmegem mümkin, görnüşine görä iş başa düşäýmegem mümkin. Şu şu gidişine gitse. Äý düşsün agmaý, bir başa bir Bir gün ölmeý. bir Anasyny gün satyn. ana şo bir gün ana şo bir başa bir ölüm diýmeli günümiz gelýär şo gün. Eee nesip bolsa. Men şo Gelsin-aý günüň agam. şo günü Şu yglan etsek ýaşaýyşdan gelsin-aý. Şo gün bar-a, şo gün hemmämiz Türkmenistanda bolalyň. Her edip hesip edip, kim atly, kim welosipedli, kim maşynly, kim näme düýeli, tapawudy ýok, nädip Aý, barýan bolsa barsyn. Menem barjak, men özüm birinji barjak, barjaklygymam birinji öňünden size hemmäňize ýetirjek şony internetden. Şo günem e, Gelsin-aý agam, şu gün bar-a, şu bu ýaşaýyşdan ýaşaýyş bolmaz ýa. Ýarymyz-a o tarapda, ýarymyzam bu tarapda anasyny satayym ýa. Öýle bir ýaşaýyş bolurmy ýa? Izdewatelstwo bul-ow. Ölsek, ölsek ölüp gideris, watan üçin ölen adam borçdar-aý, şu wagt bilmeseler 50 ýyldan bilerler-ä, şu wagt bilmeseler, şu Öleleý, wagt. öleleý, ölmeli bolsa, öleli, ölmeli bolsa öleleý, brat. Ölmeli bolsa öleleý. Ýadadaý bize. Bu durmuşdan Atajan aga, ýadady. salam aleyküm aga. Oňatmy agam? Men Aslynda, şu Aleyküm. aslynda diýýär, ölmek, ölmek, oýanmak diýýär, bilýäňmi sen şony? Ukudan oýanmak Öleleý, diýýär ölmek. öleli, bir, brat, ölmeli bolsa öleli. Ýok, ölmäli. Atajan aga, geliň bir Şatyk Şyhyýew üçin Ölmeli, ölmeli. konsullyga üýşeliň. Konsullyga üýşeliň Şatyk Şyhyýewiň üstünden tä gidinçä, aýrylynça şu Adalat saraýyna ertip Türkmenistanyň Ýa, prezidenti Garaň, Nury aga, bir kakoýt bir suw çilim üçin basan bolsa, bul Türkmenistanyň edepsizlik edip Basmaýar-eý, basmaýar-eý, namysyna boş degdi. gürrüň-eý ol-eý. Janymy basmaýar-eý. Basyp bilmeýär-e, nirde bar-eý öýle bir şey? Suw çilimi üçin basamaz ýa, o halkyň gözüni gorkuzmak ýa. Walla Erteki men ol-ow. e, bu gidiş bu gidişle maňa e, dogrymy aýtsam şo ýol görünýär. Çünki meniň başdaky planymam şoldy. E, başda şu şu plan dogrymy aýtsam Türkmenistanda öz neme Dubaýda otyrkam şu çykalga nirde diýlen sorag her kim çykalga gözleýär-ä dogry dälmi? Şo çykalga nirde diýlen sorag daşary ýurtda Halky güýjüňi arkaňa almaly, aýdýanyň dogry bolmaly, hakykat bolmaly. Şonuň üçinem olar üns berip görýäňmi, näme üçin Nurmuhammede ýapyşýandyrlar? Öňüni çekýän Farhat diýdi, Dursoltan diýdi, ine ýaňky ýaly haramzadalaram şu öňüni çekýänlere näme üçin ýapyşýarlar bilýäňmi? Şolary itibarsyzlaşdyrjak bolýarlar. Aýna olar ýalançy, olar mertebesiz, aýna olar şeýle, olar beýle diýip şo bizi halkyň gözünde ýalançy edip görkezip, ştoby şoňa yzyndan biri ýöräýmesin, şo bir zat etjek bolsa şoň yzyndan gidäýmesin. Şeýtseler özleri uzagrak oturjaklar wezipede, şeýtseler has köpräk ogurlyk etjekler. Ine iki ýyl bäri aýdyp gelip otyrys. Dogry aýdýaň. Ýekeje zady düzetdilermi şular? Ýekeje zady halkyň bähbidine etdilermi? Ýok, edenoklar, etmeýärlerem. Ýene 20 ýyl, Etmezem. iki ýylyň yzyna Nolluk goý, 20 ýyl geçäýsin. Şu günüňden üýtgeşik bolmasa, beter bolmasa, men size aýdaýyn, zat bilmedigim. Çünki men hökümedim tanaýan-da, ol ýörite politika yzarlaýar. Ol şular ýalak diýýär, halky ezmeli diýýär ol. Ezmeli diýýär, gorky bilen saklamaly diýýär. Sag bol agam, brawo, bir neme etýän, gollaýan. Ol hiç haçanam bolmaýar agam, bir gan dökülişik bolmasa bolmaz bizde, hiç haçanam. Düzelmez o. Barmaly iň kymykly konkretny doganynam sikgeýin bara şu ýaşaýşyňla. Ýedi ýyl, sekiz ýyl boldy Stambulda-laý, mundan ýaşaýyş bolmaz agam o. Ýadadyk-ow doganyň sikeýinlerine, rejimine sikeýinlerinden. Men men şeýdip bara düşünemok käbir adamlara-da. Şeýdip ýedi ýylym berip, bäş Mal ýylym o berip ejeň sikeýinlerine. Ýazýanlar bar-a çepekçiler maly bajyň sikeýinler. Mal hemmesem mal-ow. Atajan ýok olar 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 troll olar olar bar a seret olar Pul şu gazanýar hereket pul pul başlanda pul. ýokdy. Olara pul berýärler. Gul olar ruhuny satan o adamlar olar. Olar olar bolmaly olar her Işde halkda bilýär bar. adam. Siz Işde pikir bilýär etmäň o diňe adam. diňe türkmende öýdüp pikir etmäň hemme halkda-da bar onýaly adamlar. O olar bolaýmaly ol. Bar agam. Hemme Ýöne halkda prosta agzagam bolmaly. ýadadyk indi bar indi terpeniýe gutardy. Gutardy indi. Anasyny satyn. Bizde doganyň sikin şu hökümetde gulluk edip gelen adam biz 12 ýyl gullugymyz nemämizi berdik ömrümizi berdik bara haram hökümedelaý ejeň sikin haram hökümedine. Istämizok indi mundan soň bara şerefsizleri. Onda Atamyrat aga, men siziň gepiňize ynanjak dälim, köçä çykjak, geleňizmi? Gan döküljekse dökülsin, oturalyň, turmalyň. Razymy siz? Türkde däl o Istanbulda däl Aý aňyrda janym etmeli inim. jan dogan. Janym E, Şu inim. ýerden Men gitmesek sen Nur aga, şu Istanbulda ýerden men agzybir çagyr bolup men geleýin gideliň. saňa. Atamyrat däl meň adym. Ýeşşo. Men Atajan Atajan. aga diýen. Sen Atajan çagyr aga men diýen. geleýin. Sen plan ýere gel diý men geleýin. Okey, birinji gün onda konsullygyň ýanyna baralyň, oturalyň. Biziň Janym inim men maksadymyz doýup Şeýpi galdyralyň. Atajan aga, biz diňe Nurmyrat. Nurmyrat. Duraý bir mutog. Duraý jan dogan. Konsullygyň ýanyna, konsullygyň ýanyna iki sanak, üç sanak bolup barmaly däl. Bu hemme zat, Sen hemme nepravilno gürleýäň Nurmyrat. Açyk ýaş etýäň ýaş. Ne? Dogan ýadadym, Atajan aga, men ýadadym, ejeme degip otyrlar, bilemiň, pramoý namysymyza degip otyr, bir aýyp bir şey. Meň 72 ýaşymda ejem bar, utanmaýamy, seň ejeň pelan edeýin diýip Ha, otyr. biziň bize Men munuň çäresini sanki boljak. sanki bize ýakýar ha? Saňa saňa ýakmıyor da bize ýakýar o şeyler. Laflar değil mi? Bizem Menem bizem kömek doýup soraýan aýlanyp agyr çetine çykyp dur şu wagt. Doýup doýup ýatyp atyrys. Indi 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 boldy wagt boldy indi. Oýanar wagt boldy. Dostum. Janym inim. Oýanar wagt boldy indi. Konsullyga baralyň. Men birinji gün baryň diýseňiz baryn, Kuran Kerim ursun baryn. Barmasam Nurmyrat, ertir birinji gün Nurmyrat. Ýarym sagatdan soň birinji gün bolýar. Sen bir näme Nurmyrat, birinji gün ertir baryn diýip otyryn. Nurmyrat. Bir göçümden öň bir pikirlenmeli, görmeli. Bu zady sen millete ýetirjek bilen. Birinjilikden sen özüň görkez-ä bir agzybir bolmany. Sen şu gün ne malades men saňa ne birinji gezek men saňa malades diýýän. Hatda şu wagt göni efirden zyňaýyn sen gürlemäni pek terbiýäň ýetmändir men seni terbiýeleýärin ýöne. Hmm, birinji gezek men saňa malades diýýän. Ýok men çykarjak men muny terbiýeleýän oglanlar. Men muny terbiýelemesem muny hiç kim terbiýelemeýär. 72 ýaşynda ejeň Allajan uzak ömür bersin. Ölüp giden ejelere ýetip dur. Sen ol 72 ýaşly ejeň alyp şuny alada etme. Nurmuhammet aga. Aw. Nurmuhammet Annaýewiç. Aýdyber agam. Agam seň bilen seň bilen şeýde şeý atsana agam däl men senden kiçi agam bara men saňa agam diýen ýa. Ýani men 83-iň oglanyna. Meň üçin Meň Şeý, üçin ýani seň bilen özelden konuşup bolýarmy? Bolýa bolýa Atajan, meň üçin bara hakykat ýolda barýanlaň hemmesem agam meň üçin. Men agam diýmege kiçelmegi hiç hili neme göremok. Men Sen özümden gorkma, men ol ýokarda saýýan ol hemmäni. ol adamdan an sen pikir edýäň da bu taşşakçy tapakçylar diýýäň-ä. Men olardan däl. Olardan däl agam. Men olardan däl, rahat bol agam. Bilýän, bilýän. Seret, ýo, es, seret, men näme üçin diýýän diýsene bu zatlary. Iru-giç şu bolmaly zat bolaýmaly, şu bolmaly zat şu. Iru-giç bolaýmalam şol. Göreşseler öz nesli, öz çagajyklary, geljegi üçin göreşýärler. Göreşseler özleri üçin göreşýärler, o göreşmänem bilýärler, özleri bilýärler. Hawa, bolan bize bolsun, owarrama ölsek biz ölüp gideli, zyýany ýok. Ýöne göreşseler, her kim bir zady bilsin, özi üçin göreşýär birinji bilen. Çünki netijede ýurt düzelse, şonuň şonuň gaýmagyny bar-a hemmämiz iýýäs. Nämesini iýýäs? Adalatly birinjiden-ä girdiji, girdejidäki adalatsyzlyk bar. Her kim ol býujetnikler sähel aýlyga ýaşap ýör, aňyrdaky haramzadalar milliardlap gazanyp otyrlar. Ýurduň içinde adalatsyzlyk diýseň ýöne adalatsyzlyk durşuna. Şo zatlar deňleşse hemme kişem peýdasyny deň görýär-ä. Koneşno. Nura. Kazyýete baraňda sen çekineňok, bilýäň şo şo taýda adalat bar. Prokurora barsaň çekineňok, polisiýany köçede görseň gorkaňok. Hemme döwletlerde polisiýa görseň içiňe rahatlyk girýär, ehe polisiýa bar diýip. Bizde gaýtam polisiýa görseler galtaman gören ýaly gorkýarlar poli. Şoň üçin men ýurduň içinde bolmagyny tarapdary. Konsullygyň öňüne baraly diýer-ä, konsullyga barýaň welin Türkiýäň polisiýasy çykýar seň öňüňden. Maňa Türkiýäň polisiýasy gerek däl-ow. Meň garşyma çykan Türkmenistanyň polisiýasy bolsun. Men şolardan başlajak. Eger şolar halkyň tarapyna ýa geçerler ýa-da geçmeseler maňlaýsyn maňlaýyndakyny görerler. Prosto men bilýän prezidentiň buýruklary, kararlaryny ýerine ýetirýän birinji organ polisiýa. Pagonlar bar-a, şolar buýruk, buýrugy gönümel halka täsir getirýänler. Hany, Ulagyňy awto awtoulagyňy Aşgabada baraňda saklaýanam polisiýadyr. Agşam sagat dokuz-ondan soň kafeleri ýapdyryp ýa-da aýlanyp ýören bolsaň, hiç kime azaryň ýok, bizaryň ýok, ýygnap gidýänem polisiýadyr. Şu polisiýalardan başlamaly. Şolar birinji çykýar tagam seň garşyňa. Şolar şolar birinji bilen görmeli halkyň nemesini. Ondan soň şular halky birazjyk sylaýar. Şu wagt halky sylaýan däldir hiç-de. Halky sylaýany ýokdur içinde. Üns berip gör. Sylatmaly biz. Biz öz sylagymyzy özümiz gazanmaly. Biz özümiz gazanmaly. Urşup gazanmaly. Hemme döwletlerem, hemme halklaram urşup gazanypdyr. Seredip görüň Polşaň rewolýusiýasyna, seredip görüň Fransiýaňka, seredip görüň haýsy döwletde ihtilal bolan bolsa, gozgalaň turan bolsa hemmesinde-de halk syladandyr özüne. Nätdiler Gazagystany dek geçen ýyl-ow. Polisiýa, woýennyý hemmesi geçdi halkyň tarapyna. Ýa geçer ýa-da geçmez özünden görerler. Ýa ejeň sikeýin ýa bu bir ölmeli bir dölmeli dogan sikeýin bu mundan Agam giň bol sögünme şu täze gelende söz berelen Azatmy Azimmi Sag sag özende pardon pardon abi pardon bagyşlarsyň brat sag bol Nura Aha. Nur Hawa, neme deli Atajan. İki iki çak iki çak görşeli. Agam ýazaý özelden ýaz özelden Men gürleşer. Azamçyk hoş geldiň. Meni Hoş bolduk, hoş bolduk. Oňat bolsun, armaň işler bilen. Bar bol, bar bol. Lütfeden ýaz. Aý gaty gaty gowy gürleýäňizde gaty neme etýäňizde wah bu halkdan bara iýmene çöregiň barmy diýip soramaly ilk başda. Mhm. Iýmäne çörek dogry dälmi? Bilemok, näme diýjek bolýanyňa düşünemok. Iýmäne çöregiň barmy, oba onnoň? Hawa, halkdan diýende. Öwezgeldi, sen-ä entek göremok, men bärsileri tanaýan, bilýän, ýöne oturyp göremok, ýöne sen-ä hiç kim çykanyň-ä bir bolan bolsa bir dört aýdyr, bäş aýdyr bolandyr sen çykanyňa. Dört aý boldy, meň ýüzümi görmeýäňem sen, onnoň? Hawa, ýüzüň, ýüzüňi görmäne-de neme edemok-da, ýöne bilýäňmi, hany indi boldy, ýetdi, indi bir zat etmeli. Ýok, entek wagty gelen-ak, entek wagty gelen-ak. Beýdip hiç zadam Başarmaýar so halkam başgasam. Näçe ýyl boldy ine aýdaýsan ana. Kim Aşakda otyr şu wagt Polşada ýör. Hawa. Azamçyk seret. Azamçyk meň başlanyma 2 ýyl boldy. Obşi aktiwizm hereketiniň başlanyna 3 ýyl boldy. Bilýän. Seret, bir zat aýdaýynmy? Gazany gaýnamadyk halkyň hökümetleri agdaran ýeri kändir. Ýadyňdan çykarma şony. Gazany gaýnamadyk halkyň hökümeti agdaran ýeri gaty kändir. Gazany Hiç ýadyňdan gaýnamadyk çykarma şuny. halkyň olar gorkak halk däl-ä how, gorkak halk däl-ä. Aýdan iki sagat öň aýdyp, bir sagat soň yzyny alýan halk däl-ä olar. Ana, men men şul oglanyň aýdýan zadyny gollaýan-ow, Nurmuhammet. Gaty dogry aýdýar şul oglan. Sebäbi bile halk gorkak-ow şul, näme diý dogry diýýär şul oglan. Senem Seret, dogry. men men saňa jogap berjek Azim, seret. Eee, 10 prosent näçe bolýar 200 müň adamdan? 20 müň adam bolýar. 1 prosenti näçe bolýar? 2 müň adam. 2 müň adam Ertir ölmäne taýynmy? Alo. Ýok. Müň adam taýynmy? 0,5 prosent. Ýok. 100 adam taýynmy? Çykmaýar. Çykýar, 100 çykýar. adam. 100 adam, 100 adam mesele ýa, nätdiňiz aýtdyňyz edil on ýaly görmän. Söz sözde çykýar, 20 müňem çykýar, ýöne 20 müň çykmaýar, 20 müň çykmaýar. Eger 20 müň öňünde 100 adam çykmasa, azamçyk, sen men çykmasam, yzymyza hiç kim çykmaýar. Biz ölüp görkezmesek. Düşünýäňmi dogan? Ýagny, bular taýyn däl diýip garaşyp bolmaýar. Seň meňden deňsiň ýa kiçisiň ýa ulusyň tapawudy ýok. Men 41 ýaşymda. On ýyldan soň men puşman edýän şo gün, ine şu gün çykmadygyma, ertir çykmadygyma. Ýagny bir belli bir günden soň. Düşünýäňmi? Soň meniň tursam bilim agyrar, hawa, gije tursam siýip bilmerin şu wagtky ýalyk we şoňa meňzeş zatlar bolar. Biz görkezmeli. Biz etmeli döwri, döwür. Döwürem bize görä bolýar. Öwezgeldi agamjan seredäýdä näçe ýyldan bäri bar Türkmenistana şu men diýen ýigitler gitdi oglanlar gitdi aňyra gidip bir zat diýen eden bamy ses çykan bamy näçe ýyldan Ba bäri ba Azem Azim aýdaýyn mysal bereýin. Eee Daşoguzda şol düýn öňňün nämede çykdy Azatlyk radiosyna-da çykdy. Türkiýeden baran türkmenler Şo taýdaky pasportlaryny täzelemegiň nemesi duzurylypdyr welin goh edýärler şo taýda. Täzeden berlip başlaýar. Esasanam Tursiýadan baranlar etdi şony. To ýest birazajyk bara e, daşary ýurtda sen häzir 7 ýyl, 10 ýyl şo taýynyň birazajyk erkin azatlygyny göreňden soň sen Türkmenistanyň nemesine uýgunlaşaňok. Nätseňem uýgunlaşaňok sen. Türkmenistan hökümetem şoň üçin indi çykyşlary gysyp başlady. Şoň üçin indi Halky başardygyndan gysyp saklajak bolýar. Näme gysyp saklap sen nirä giderin? O öz içiňde ser ona işsizlik bar. Ekonomikany oňaryp bilmedi. Krizis bar, harytlar gymmatlap ýatyr, aýlyklar, pullar, puluň hümmeti gaçyp ýatyr. Bu zatlary oňaryp bilmediler. Ekonomistam ýok bulaň içinde, dogrymy aýtsam. Baram bolsa, ýagny prezidentiň buýrugyndan çykyp bilmänsoň hiç zat edibilenok ol. Çünki hemme zady Nurmyrat, buýrugy. Nurmyrat agamjan, olar ba diýmeli däl. Olar o taýdaky öz bolmaly halklaryny talap edýär. O bolýan zat. Hemişe bolýar ol. E, menem aýtsam aýdyp oturyberýän. Ýöne Farhadyň tarapyny alyp çykan barmy aňyrda? Farhadyň, nirde Farhat? Bäre gelen bolsa hany nirde diýip talap edip çykan barmy? Farhat türkde, aňyrda däl-ä, aňyrda ýog-a Farhat. Şony bilýän menem, Ýok, ýok, ony diýen-ä ol. Bul oglan sözüne duzy bar, Nurmuhammet. Ýöne Azimçik, Seret çeýnäp bermeli, biz millete düşündirip, polny plan çyzyp bermeli diňe. Şuňa biz diňe gürläp dur. Efirde gürläp durlar. Aktiwizmde hiç hili neme ýok, ideýa ýok. Ýagny men şu 3 aý boldy, 3 aýyň içinde men uje ýadadym, şularyň duzy ýok, un ýok ondan. Men şulara ideýa berjek, o her wagt indi şumat Maksadym diňe şol ideýa bermek. We özüm edip görkezmesem, bular etmeýär. Men edip görkezjek şuny. Duruň, ýok, ýok, edip bilme. Abalakowa nirde şu wagt? Haýsy döwletde? Öýünde bolaýmasa? Ýok, öýündedir-de, haýsy döwletde şu wagt Abalakowa? Türkde. Türkde. Türkiýe Cumhuriyeti. Ha. Yzarlaýan-da, yzarlaýan-da, ýa yzarlaýan diýende seretmek däl, näme diýipdir, näme edipdir, nirä gidipdir ýa nirde haýsy ýerde otyr diýip neme etmek däl-de, başga ýerlerde gözüme düşdi-da şo şu gün. Bir ýerlerde gözüme düşdi-de. Hani halkyň arasynda. Näme edýär ol, kim ol? Hiç hili dalny, hiç hili neme çykanakda o hakynda bilýäňmi? Araşdyrýan ýöne şoň etýän işi ýaman kän bilýäňizmi? Bagly nemeleri bar şoň ne? Bilýän zatlary, edip biljek zatlary bar şo. Şony bir bir zat edip aýlamaly şony. Seret, e, Abalakowa diýilýän özüniň firmasy bar, pul gazanyp dur, biram Türkmenistandan kirli pul, gara pul çykarylanda şonuň firmasynyň üsti bilen aýlaýarlar-da, şonuň firmasynyň üsti bilen çykarýarlar we şu zatlaryň anti hereketine şuň nemesiniň üsti bilen pullaryny aklap käbir adamlara pul töleýärler. Mysal üçin Maksat Türkeniýa, ýaňky Bürgüt we şoňa meňzeş adamlara daşary ýurtda şular pul töläp, zat edip bular konsullyk bilen-ä gönümel Hüwýazda. Islän wagty girip, islän wagty işini bitirip, sözi geçip duran gyz. Tagam oňa polny wolýa berlen. Ýani arka tarapda Abalakowany öň tanaňzokdyňyz. Men size bir zat aýdaýyn. Abalakowany efire çykarmagyna sebäp bolanyň biri men. Size bir zat aýdaýyn. Çünki Abalakowanyň aşakdan assyrynlyk bilen bize garşy iş edip oturanyny men öň gördüm. Soňam aýtdym ki, seni, seni diýdim, Garşyma aljak seni ekrana çykarjak men diýdim. Sen çykmaly diýdim. Sen çünki aşakdan assyrynlyk bilen saman astyndan suw suw ýöredýän sen diýdim. Olam aýtdy, Nury meň radaryma düşme diýdi. Menem aýtdym seň o radaryňy döwerin diýdim, sokmaly ýeriňe-de sokaryn gerek bolsa diýdim. Sen kim diýdim. Tak şto Abalakowanyň ekrana çykmagyndaky täsirli işi alyp baran wagtynda bizler Ol, onam nirden aýdaýyn, bir gezek şular ýaly efir açyp otyryn. Babalakowa geldi dänim. Bu diýdi, aeroportyň işgäri diýdi. nemede Istanbuldaky Türkmen howaýollary agentstwasynyň işgäri diýdi, TikTok açyp diýdi, näme edip otyr, ony näme ediň zat diýip şon ýaly gürrüňler etdi, tipa biziň tarapymyzda ýaly. Soňam men ol gepleşigi ýutuba goýdum welin, maňa liçkadan çykyp, şo sesimi aýyraýda diýýä. Şo taýsyny, meň geplän ýerimi. Opbala diýdim. Opbala diýdim. Mine bir aýyraý diýýän bolsa diýdim, iňňem maňa maňa gerekli şul diýdim. Çünki aýyraý başgalar diýenok, imенно şo diýýär. Şondan soň muň üstünde işläp başladym. Muny ýeri gelende dost ýaly hereket edip gördüm, ýeri gelende gönümel baýdagymy galdyrdym. Edibilýäniň şu bolsa meňkem şu diýip. Ýöne prosto bir zat aýdaýyn. Hawa onuň edýän işi bardyr. Ýöne o ol maskirowka. Hökümediň edýän işini ynha men arz etdim Farhady, şoň üçin tutdular diýýändir. Ýok olar ýaly zat ýok. Ýok, ol etdirdi, Ol hökümediň hökümede gelip biljek nemelere perde, zanaweska bolýar ol diňe. Düşdüň, onuň işi şol ol. Ol gönümel konsullyga ýa-da prezidente gidäýjek nemeleri Abalakowaň üstüne çekmek borjy bar oň. Başga işi ýok oň. Ol düşnükli agam-da, men ol etdirdi, zat etdi, ýa-da Farhat aňra gitdi diýip Hawa, maňa sökdi, maňa ugražat etdi diýen bolmaly-la. Bu samom dele Farhadyň Dilber bilen problemasam ýok. Samom dele. Dilber Abalakowaň bagyşlaň welin Azamatçik, onýan güýji bar bolsa Zarina Myradowany al giderdi. Kim? Kim Zarina giderdi? Myradowna diýip ikisi çep bilemin töhmetler atyp, iň arkysy Merdan Mustakow bilen ýatyp turýa diýip bir-birine pylçak atdylar. Bolýa ol seret bilden aşagy ne temalara girmäli-de esas nemämiz ol bul däl-de ýöne edip biljek zatlary bar. O Zarinaňam edip biljek zatlary bar. Bilýäňmi? Biziň edibiljek zadymyz Dursoltan Taganowanyň ýanyna düşes, Dursoltan Taganowany ýokaryk göterip, bu bilen gides. Biziň edibiljek zadymyzy edeliň. Maňa Dilberem gerek däl, Gülşadam, Gunçasam, onsam, munsam. Näme üçin gerek däl? Oýlanyp görsene. Oýlanyp gör, tupyga Ýok, girme. Eý, oglanlar, ýekeje minut, ýekeje minut. Oglanlar, sözüňizi bölýän, bagyşlarsyň. Neme, ortaky mikrofony bar-a, men açmaly däl, goýun. Özüň gapdalynda mikrofon bar şoňa basmaly. O şonda açylýar sesiň. Şul oglan prosta häzir gelip häzir görersiň taşşaksyraýarlar Serdaryň. Özä lebaply özem özi lebaplaryna sögýär. Şul oglan ortadaky Azamçyk bilen Söksün-dä lebaply ol lebapla. Açyp bilenok o mikrofon açyp bilenok. Do takoý sepes tupoý da. Watana dolanyň diýenmi? Hawa hawa şolaý. Özgeldi goý ony goý Nurmyrat. Agamjan seret olardan näme alyp bolýar. Işledip bolýar olary işledip her kim aňry işleýän bäredem işleýär. Ony işledip bolýar. Şolar şolar bizi işlemäýsin-aý şolar bar-a şolar şolar bizi işlemäýsin-aý eger şu halk bolup dur Azamçik şu halk bolup şu kösenjimiz bilen ýene-de şu kösençler bize batmaýan bolsa şu kösençler bize az bolýan bolsa Eý şulaň kömegi geregem däl-eý, bize bar-a köpüräk kösesinler-eý bar-a, bizi köpüräk kösesinler. Nämä gerek, eger şunça kösençlikden soňam, bizi şunça adalatsyzlykdan soňam, eý bir pikir edip görüň-ow, öz welaýatlyňy aýra-gaýralap oturan hökümet baştutany bar, öz welaýatlyňy aýralap oturan, milletparazlyk edip oturan. Dur agamjan öý diýme sen düşün gadymdan geçen wagtlardan düşün men men diýen hanlyklary ýykan aýal adamlar giren işler men men diýen hanlyklary ýykylmadyk hanlyklary ýykan. Azamat doganjygym bar diýip otyryn Dilbere Barakowadan güýçlimiz bar ýüzi açyk herekedem edip oturan biziň bajymyz bar jamy Olaň orta goý içinde däl Dilbere olaň içinde Barakowa bolup maňa nämä bilmeýär gerek olaň Hiç içinde hiç bolup adam gerek däl bilmeýär doganjygym. olaň içinde däl Türkmenistanyň içine girip bilenok. Biz Türkmenistany aýaga galdyrmak üçin Türkiýe aýaga galmaly. Türkiýedäki türkmenler aýaga galmaly. Türkiýedäki türkmenler Türkmenler bärde aýaga galmana gelen aga. Işlemäne gelen. Nurmyrat samsyk bolma esasy zat bara ýurduň içi oýanmaly şu barada bara Jin Şarpyň At diktatury k demokratiýa diýilýän kitabynda-da ýazylýar ýurduň daşynda bara üýrüp bara ýurduň içindäki nemäni gaýnadyp bolanok. Mälik neme edip durka bir sözüni bölmäýdä şu Nurmyrat bolsun Garamyrat bolsun gaýrat et. Diňle onda bir minut men pikirimi aýtjak. Ýigitler, Türkmenistanyň içinde zulum barlygyny bilip dursuňyz. Türkmenistan galjak. Garaň haçan galýar? Türkmenistanyň. Diňläň doganlar, haýyş. Türkmenistanyň daşyna çykan watandaşlarymyz tutulyberdigiçe bularyň maşgalalary aýaga galýa diýip otyr. Sizleriň kelläňiz işleýärmi, işlemeýärmi? Türkmenistanyň içi nähili aýaga galsyn? Bir hereket bolmasa, ýa bolmasa bir Türkmenistanyň güýç barmaly Türkmenistany galdyrmak üçin. Serdar Berdimuhamedowy milletiň öňüne çykaryp zyňar ýaly güýç gerek bize. Kim bar on ýaly güýçli adam? Ýok. Znaçit on ýaly adam ýokmy biz Türkiýeden aýaga galdyrmaly. Dawaý men men edeýin seret Nurmyrat ine mende maslahat bar seret ine men Marda otyryn ine men Marda otyryn men ine aktiwistlerem diňleýän ýutubdaky tiktokdaky çykyşlarynam diňleýän doly gollaýan tassyklaýan şolar bir zat etse menem bar diýip oturan adam mysal üçin men indi men öz özümden çykyp häkimligiň öňüne çykyp ýekeje özüm çykyp aňňyrman ahow men ýekeje özüm ýekäň çaňy çykmaz diýlen söz bar diýmek Haçan biz şu güne çenli çagyryş etdikmi, eý, watandaşlar, aýyň pylançasyna, sagat pylança, häkimligiň öňüne, pylan-pylan zat üçin geliň, watandaşlar, agzybirlik bilen talap edeliň, hakymyzy alalyň, bularyň indi zulmy besdir, bularyň gadagançylyklaram bizi ýadatdy, boldy indi besdir diýip çagyryş etdikmi? Edemzok. Edeliň diýseňiz edeliň, watandaşlar, dawaý Edeliň, edeliň. Nur aga, birinji men çykaýyn. Erkek ýaly ertir, mysal üçin, Türkiýeden aýak almasak, Nur aga, özüňiz Ýok. gowy bileňiz. Nurmyrat, aýtdyň, Nurmyrat, dur indi, aýtdyň ýaňa sen aýtjagyňy, senden Dur. ýokardakam aýtdy. Bir, bir munt, bir munt däl, 20 sekunt ýaly gürläp bilýäňmi? Bir zat aýtjak. Aýdyň, aýdyň. Men Ýokary agyr, häkimligiň ýokary. öňüne diýdim. Sen häkimligiň öňüne çykybileňok, Nurmyrat jan. Bol indi serediň näme etmeli biz biz däl halk näme etmeli halk halk bir zat etjek bolsa şu wagt däl aňyrda başda başdaky kim şolam şoňam öz pikiri bardyr öz pikirini açyk aýdyp bilenakdyr şoňa poddeşka berseňem gowy bolýa ýa ony aýyrsaň Gelen kim sesli getirýäň arama. Kal gelýämi sesim Hawa, hawa gelýär. Gele, gele dogan. Ara bir aýal maşgalaň sesi goşuldy ýaňy boldy. Karoçam Hossarlar, çagyryş Nurmyrat intäk çagyryş edilenok, çagyryş edilenden soň çykmasalar onda başga gürrüň, ýöne çagyryş edilenok intäk. Halk bolup etmeli biz. Ine sen men biz şu halkyň içindäki adamlar bolup etmeli biz. Birimiz çagyryş edip galanymyz diňläp oturmaly dälde şo wagt hemmämiz etmeli. Hemmämiz tik tokdana ýaň ýakynda gaýygyň wideosy çykda. Näme wideosy çykdy? Pawony sypyrdy dany biriniň üstüne ýükledi ony hemme kişi paýlaşdy şo wideony. Näme boldy şo wideo wiral boldy dogrymy aýlandy. Hemme kişi paýlaşdy. Maňa ýazýarlar agam tiktok açsam şu şu wideo çykýaraý diýip. Şon ýalak etmeli şon ýalak her kim diňe Nurmuhammet çagyryş etmeli däl Öwezgeldem etmeli Watana dolanam etmeli Atajanam etmeli Azemçigem etmeli Nurmyradam etmeli ine Mäligem etmeli beýleki toparlar barmy ýene ýene aýratyn blogerler barmy hemmesi etmeli düşündiň ana şonda şowuna Şo gün bir zat üýtgeýär. A ondan bärde bir-ä gepleýär, çagyryş edýär, galanam diňe diňleýän bolsa bolanok. Agzybirlik ýok o taýda eýýäm, düşündiň? Agzybirlik haçan bar? Haçanda hemmämiz bir zady, bir zady, bir nokady basamyzda bar, bir nokady görkezýäs-ä, şonda bar. Düşündiňiz? Çagyryş etmek aňsat. Esasy şo gün dogan-garyndaşyň kim bar bolsa, Çykyň-eý, meni sylaýan bolsaňyz diýmeli, baryny. Sizem baryň, menem bär, bärde goh etjek. Türkdäkilerem türkdäki Istanbul konsulstwa üýşmeli şo gün. Beýlekiler, başga ýurtdakylar başga ýurtdakylara barmaly. Her kim dünýä telewideniýesine çykmaly biz şo gün. Tutuş türkmenler aýaga galdy. O ýöne Çagyryş edemzok, zat edemzok, aý türkmenler intäk hiç zat etmeýär diýýäs. Çagyryş edilmeli, edile edil esasy şoň üstünde pikirlenmeli. Nur aga bir rugsat berseňizde agam bu milletimiz bize garaşyp otyr. Öwezgeldi aýdýara men etjek. Men Öwezgeldiň etse mysal üçin özi çykyp milletimiziň öňünde birinji janyny orta goýup, ýüzüni açyp, konsullyk bolsun ýa Türkiýe Jumhurýetiniň bir ýerinde bolsun, çagyryş etse bar-a, men Öwezgeldiň ýanyna birinji barjak. We Öwezgeldiň ýanynda birinji oturjagam men. Biz birinji edi görkezeli. Soň etme diýip aýdaly. Biz edemizok. Çagyryşy ýüzüňi açyp etmek gerek däl-ow, çagyryşy her kim bir ýerik bakdyryp edende-de bolýar. Ýa-da şo wideony hemme kişi paýlaşanda-da bolýar. Şo bir çagyryşy hemme kişi paýlaşmaly ýöne. Nägilek boldy ana şo gaýyň meselesi. Hemme kişi paýlaşdy. Siz Öwezgeldä podpiska bolup bileňiz aga, siz Öwezgeldinden gorkýaňyz ara Öwezgeldiň biri gelip MHM-iň agentleri gelip Öwezgeldiň tiktogyny döwüp göräýmesin diýip maňa podpiska edip mende iki sanyjyk wideo bar şoňa laýk basmana gorkýaňyz ow şatlyk bir goturyň laýklaryňyz yzarlanýar zat diýeni üçin gorkýaňyz. Onda näme gürlejek? Şatlyk tapyp bilýän bolsa birinji oçert meni tapsyn. Milleti gorkuzmasyn-da maňa ýetdirsin. Meni alsyn meň bilen gürleşsin adin-adin efirinde. Bir giden çagalar bilen gürleşip üstünden prikol düşürip durmasyn-da meň bilen gürleşsin. Seň üstüňden onuň üstüne ejesine ýetmesin-de gelsin. Nähili güýçli akylly bar bolsa bilimi bar bolsa gelsin düşündirsin. Gürläp bilenak. Meň dili baranak. Oň barýan akly barýan edil özi ýaly tupoýlar bilen gürleşip bilýär. Özüni oňky göterýänler. Öwezgeldi, Şatlygyň çumosyny men hol birinji tiktok açamda şoňa intäk efir açmanam bilenokdy o çort trýapka. Şoňa bara seret ynha pylan ýerik gir, sen men druzýalama goşul, onuň ortada goşmak bardyr, şoňa bas, efiriňi aç, onsoň gel, hawa müň adamyň bar eken sen açyp bilýäň diýip şoňa efir açmanam men öwretdim. Şol efirimde-de çumosyny çykardym şol oglanyň. Oň çumosyny ondan soňam näçe gezek çykardym. Peýda ýok. Peýda ýok. Ony ol ol binamys ol. Ol namys diýlen zat ýok onda. Ol Ýok ony düzedip eje bajy ol ol bu gün tüýküren ertir ýalabam bilýär. Ertir ýene tersini gürläbilýär. Ol ol adamyny nem almak gerek däl-aý ony boş hiç kim ol. Baram boldy, Boldy ýogam boldy. boldy. Şak boldy. Mälege söz berdi agam häli men garaşyp durun. Sesini çykarman otyr şol şu jigimi Bäşim ýetjem şu Mälik jigimiz geldi-de häli men garaşyp dur. Mälik jan barmy aýtjak zadyň? Şu ýerde bir aňkow bar aýyrsana. Iskulçit etýäňmi? Ýo men nabarot reýtingimi galdyrýar ýazsana. Diý her kim özüne çekse çekibersin. Ol ol şolar ýalak ol tupoý ol mal kimiň efirine geçse bir bir bot ol. Neme edip otyr. Hemme zadyň çeni çaky bolýar. Mälik barmy aýtjak zadyň jigim maňa akyl satmaýda şu wagt näme etmeli. Diýjek zadyň Saňa barmy? akyl satýan ýok bärde bar halkyň göwnüne degip otyr diýýän. Separatizm bilen meşgullanyp otyr. Halk kimiň göwnüne degýänmi göwnüne alyp geçsin şol. Şolar göwnüne alýan bolsalar. Şol adam bir samsykdan bir gaty görýän bolsalar göwnüne alyp geçsinler. Seň öz pikiriň barmy diýýän. Oň özi lebaply, özi lebaplyny at dakýar. Bir bot ol düşünýäňmi Mälik bir bot. Bir robot ol. Düşünýäňmi? Hiç zat gepiňi düşündirip bolanok. Blok seň başga akkaunta girip ýene şol zat ýazýar. Şoň üçin degme ýazyp dursun. Internetiň zatupil. Alo. Troll hasaplar her wagtam bolýar how oňa üns bermäň how. Esasy bara esasy bara nädip siz o aşakdakylara sere aşakdakylara üns wagtyňy köp aýyrsaň başdaky maksadyň ýatdan çykýar. Şoň üçin Aşakdakylary aýryp goýýaň, bize nämeler diýdiler, biz jogabam beremzok köpüsine daže. Näme üçin bereli? Ony adam ýerine goýup. Ýani bu ýaňy Aý bolýar-da. ýaňy birinden ha geldi, men dogrymy aýtsam, maksat bilen diskussiýa geçirdim. Men iň bolmanda şony adam ýerine goýdugym bolýar şol. Şoň bilen oturyp bir sorag-jogap alyşdym. Begensin şoň üçin-de. Ýöne men bermänem bilýän, şonam etmän bilýän. Prosto näme üçin edýän onam ýene-de bir içinde bir hany geleý şul oglanyňam bir dogry dogry dogryny gözleýän bolaýmasyn, birazajyk bir göreşýän ýaly-la diýip edilýär ol. A tak o Maksat Türkeniýe ýaly, Bürgüt ýalylar bilen ýa Şyhyýew ýaly bilen men-ä oturyp gürleşemok dogrymy aýtsam. Näme näme üçin wagt ol biderek ol ol näçe paraşalygam etdi, ýalňyş sözlerem diýdiler welin, oňa hiç kim hiç zat diýibilmedi. Ýöne şoňa Maksat Türkeniýasy ýa ýene biri, Bürgüdi biri çykyp bir zat diýibildimi? Şo sözleri men aýdan bolsadym, kyýamaty goparardylar bu wagda. Baý-bow, şo sözleri men diýen bolsam, kyýamaty goparardylar. Hany, hany türkmen gelni, hany sen diýdiňmi bir gezejik şu güne çenli Şatlyk Şehibiň efirine baryp bize näçe soraglar berdiň, baryp şoňa beribildiňmi, Bäşimowa sen beribildiňmi şoňa şo soraglary, beribilmediňiz. Prosto bular bar adam saýlaýarlar. Hä, şuňa ara dişim ötýä, çünki muň arkasynda. häzirlikçe güýç ýok diýip hasaplaýar. Häzirlikçe olam. Hawa, aý, zato diýýär, Nuryny birazjyk burça gabanym bilen meni hiç kim soraga çekmez. A men ýöne birden muny burça gabasam, ertirki gün Türkmenistana barmaly-a diýýär. O men diýýär, kösenerin diýýär. O konsullyga işim düşer diýýär. Görýäňmi? Wlast Nury, sen söýýärler. wideosyny paýlaşaňa puluň, gelininiň wideosyny sen paýlaşsaň saňa-da hiç kim hiç zat diýmeýär. Düşündiňmi? Sura oglanlaryň suratlaryny paýlaşsaň, Şatlygyň edýän zadyny senem etseň, seni saňa hiç kim diýmeýär. Görýäňmi? Hormatly Ol şonuň Arkadagly mekdary. Hajy Serdarymyň adyndan milletiň Orta ejesine zatlar mekdep göreýin. Şeý diýmesene gaýrat et. Özüň efir açda hormatly Serdarly Arkadagyň diý itli diý. Şeýdip ýüzlenme şoňa gaýrat et. Olar şöý diýip biziň ejelerimize hyýanat Men edýär. üçin hormatly däl şak edip hormatly diýme gaýrat et. Hormatsyz şol meň üçin. Ötelli. Bir wagtlar bir wagtlar Olar bar şular olar ýaly diýä sözüň Abdylla diýýärdi Nurmyradyň aýtýany moýnunda olar özüňem şony şoňa öwrülipsiň neme Öwezgeldi jan. Seret arkasyna diýä arkasyna prezidenti alyp edenini edip goýanyny goýup otyrlar diýjek bolýa Nurmyrat. Bizem etsek Wot bolýamy iminde. diýýä şony. Wot iminde. Ene bir haramzada bar. Sapargeldi diýip. Meniň diýe hormatly Arkadagly Hajy Serdarymyň adyny aýtsaňlar çukumy görkezjek diýe. Gara kimiň adyndan aýdy? Sen gaty gören Öwez geldi menden. Men-de hormatly Arkadagyň adyndan diýen. Bular çukuny görkezmäge haky barmy diýen. Ýa meň ejemi Zanaweska edip ulanýarlar-da, haw, prezidenti zanaweska edip ulanýarlar. Arkaňa seret, seret men saňa bir aýdaýyn. Istanbulda bir ofis açýaň, arkaňa Serdar Berdimuhamedowyň portretini goýýaň, maşenstwo barynam edýäň, öňüne geleni sokýaň, aldaýaň, anha, edip ýören zatlar şol-a, şu wagtky diýýän zatlary. Arkadagyň suratyny goýýarlar arka tarapa. Boldy. Indi men Arkadagly Nurmyrat, bular Serdarym bir prosent näme diýen Nurmyrat. boldy. Bir prosent. Prezidenti gollaýan ýekeje prosent bar. Olam şoň daş töweregindäkiler we şolaň elinden, agzyndan gaçýan zady, owuntyklary çöpleýänler. Her kim ýaňky Abalakowa diýdiň, eýleki diýdiň, olar diňe şolaň elinden, şolaň maşynyny ýuwýan ýa-da öýüni uborka edýän, uborka edip bilýäňmi, parazit bolýar-a, edil şolar gollaýar. 99 pa ýanyndakylaram gollan, men özüm işlämsoň bilýän, Nurmyrat. Nurmuhammet, nälik? Ol seret, ol Ependiň hekaýasynda bar-a, towşan tutupdyr welin, menden şo towşan tutanyň goňşusy diýip, ertesi gün nämä gelýärler-ä, towşanyň, onuň meni şo goňşusynyň goňşusy diýip gelýär, soň ýene goňşusynyň goňşusynyň goňşusy diýip gelýär. Aý, towşan tutan-a bir adam welin, Goňşular bary şo towşan iýmäne gelýär diýýär, ahyr soň öňünde suw goýýar diýýär, bulam towşanyň çorbasynyň çorbasynyň çorbasy diýip. Şon ýaly bularam bar-a, şu prezidentiň çorbasynyň çorbasynyň çorbasyna zar görgüliler. Şularyň Nura, hemmesem. sözüňizi böleýin-de, Kölegesiniň kölegesiniň kölegesi. Sizde iki telefon bar bolsa men size bir ses mesaj gönderjek. Ikinji telefondan diňleseňize, garaň Myrat Bürgüt diýlip atly lakamly bir ýaşulymyz gelip maňa teklip edi. Men aktiwistlere küfür etmelimişim. Men aktiwistlere bolar bolmaz sözler aýtmalymyşym, ýagny bulary Türkmenistana Iber alyp gitmelimişim. WhatsAppdan. Meniň üçin pul goýberiň. WhatsAppdan iber. Bir minut. Iber. Meňem wot nemäm ýazylgy dur neme akkauntda nomerim. Şoňa ugratsaňam bolýar problema ýok. Şol bir zady Nurmyrada bara hödürlenen zady maňa-da bara jaň edip bir döwür bara Ýa hödürläpdi. edip geçsin-de o görgüliň şo bar aktiwistler aktiwist aktiwistler bar-a ölende-de ganynda bar-a ganynda ölende-de özgürlik diýip ýazyp gidýär şular. Düşündiň? Ölýär-ä. Ölende-de freedom diýip ýazyp gidýär şol aktiwist diýýäniň. Düşündiň? Oglanlar, serediň, kozýoly satmak zapadlo däl. Kozýol kozýollamak kozýol bolanok. Lýuboý ýerde-de. Seni satdymy, senem şony satmana hakyň bar. Kozýol ol sebäbi. Ol satýar. Ene. Gullukda-da, başga Internetde Abdyllaň efirinde çykyş edipsiň. Maňa gije birde adamlar seň çykyşyňy okladylar. Men şumat diňläp görüp otyryn. Sen men hakda gürläpsiň, meň adymy geçiripsiň. Abdylla soranda-da Abdylla diýipsiň, sen beýleki oň sesleri bar, aktiwistleri sat diýdi pula. Näme diýdi diýipsiň. Abdylla-da saňa diýipdir, kim o diýse men saňa nemesini oklajak. Sen şol ýaly adam eken-a? Men pikir etdim, sen, seni şu aktiwistler gullugyna gullugy alyp zyňdylar. Bul oglanam indi öz ýalňyşyna düşünip toba geldi. Bir. Dogry ýoldan ýörejek diýeňsoň, men saňa bir ädim ädip kömek etjek boldum. Men ýalňyşypdyryn onda. Sen hiç haçan düzelmeýäň. Sen hiç haçanam düzelmeýäň, sen hiç haçan adamam bolmaýaň. Sen bara o gulçy näme bir ýerde işläp ýör diýä sen özüňe kömek etsene başgalaryna kömek edýänçäň. Garry Men köpek seniň ulalygyňdan aýagyňa bol. geldim diý. Olaram goýbersemmi? Aýagyňa geldim diý. Nurmyrat diý, sen kabul etmelisiň diýýär-de. Menem aklym haýran. Men kabul etsem, men haýsy bir topar Murat, lideri bilen Murat, geňeşerin? Murat, paýlaşjak şuny. Eşitýäňmi? Nämäň bar bolsa ugrat, millet eşider muny. Şumat her kim efirde oturyp bilenok, ýöne tik ýutuba girip diňläp bilýärler, boş wagty bolýar. Heý, Allajan, Hudaýjan. Bir Karoçe. güne dynar öz-ä. Bir güne nokat goýarys watandaşlar. Ýa olaryň ejesi aglar, ýa biziňki aglar, ýöne bir nokada goýarys. Bolmaz beýdip. Ýöne men bir Nury zady adam bilýän. ölenini bilmeýär. Nurmuhammet Ýok, adam ölenini bilmeýär. bilmeýär. Ölümden Was gorkup ýaşaýan bolsaň, onda sen lýuboý moment sen ertirem turmanam bilersiň. Haçan Özi öljegiň belli däl. Men näme üçin ölümden gorkaýyn? Men 1981-nji ýylyň 22-nji aprelinde doglupdyryn. Men intäk 21-nji aprelde intäk dünýä inmändirin. 21-nji aprelde, şoň bir gün öňçesi. Ýagny men şo wagt gorkup ýaşamandyryn-a. 1981-nji ýylyň 21-nji apreli ýadyma düşenok-a şo wagt. Näme bolup ýör şo gün? Näme edipdirin men? Ýa-da 1975-nji ýyllarda men nirde? 1941-45 diýip ikinji jahan urşy bolupdyr. Aýraçylyk bolupdyr. Babalarymyz uruş bir ýerlere gidipdirler, urşupdyrlar, ölüpdirler, oňa garaşypdyrlar. Yzynda bir giden aýallary, çagalary umyt edip, biziň ene Jemal eje diýip biziň obamyzda çit satýan bir gelneje bardy. Pahyr ýogalyp gitdi. Garryja mama oturan ýerinde ullakan ortara çigidini üýşürip, Halallabam çigidini satýardy şol. Şol 40 we 45-de ýoldaşyny garaşyp gezdi şol. Biziň türkmen zenanlarymyz şolar ýalam sadyk bolan ärine. Ynha ölmedik ölen däldir geler diýip. Şol başga bir äre barman. To ýest biz şu zatlary bilemzog-a. Men-ä gorkmandyryn şo wagtlar 41 45-iň açdygynam görmändiris, ýene bir zadynam görmändiris. Ýa şo wagtlar gorkmandyrynam men. Näme üçin men indi gorkmalaý bu ölümden? Öňem ýokdum. Soňam ýene ýok şu dünýede. Zato bir zady bilýän. Hakykat üçin ölüp gitdim. Adalat üçin ölüp gitdim. Zalyma garşy göreşip ölüp gitdim. Muňa ýetesi zat barmy? Muňa ýetesi zat barmy? Gurhany Kerim, Gurhany Kerimde ýazylgy dur. Dogry, dogry zat üçin göreşiň diýip. On ýarym beren ýok şu wagt bizere ama. Salowmaleýkim. Şu wagt berip dur şu ýerde şu wagt. Şularda. Aleýkum salam, hoş geldiň. Tamammy? Gowmy armanda, gowmy jan sag. Ataşka mikrofonyňy ýapyk goýber. Salam hoş geldiň. Eee Saýran. Gowmy dos nähili oňatmy barmyň? Hoş bulduk abi. Ýalňy neme kusura bakma. Mhm, mhm. Bar bar. Seýran ýitme senem käwagt sesiňi eşitdirip dur. Ýok, bar bar brat. Nur aga goýberenden bir diňletseňize goýberseňize şuny. Eý men Seýran senden bir zat sorajak bi Istanbulda bile kwartirada bolan oglanym bar-a. Adyny aýdyp oturma şu taýda-da. Hany ol bile bolduga Aşgabatly bolan. Ýitdilaý ol soň nirde gitdimi ýa Türkmenistandamy? E menem habarym ýoga şoň bilen mana. Şeýlemi? Hawa bir o zat efirde oturýan bir o zady bardy gen gelnejesi. Şondanam soradym man ýok diýýä menem bilemok diýýä şondan soň ýitdi diýýä. Aý o gidendir o kellesine de düwüp ýördi o gidendir. Mert mert oglanlar her ýerde bar oglanlar siz diýýäňiz-a on adam 100 adam çykarmy diýip. 500 adamyny liçni men tanaýan oglanlar 500-sini. Ýöne prosto hersi bilen aýratyn gepleşemsoň neme edemok daraý bir köpüsini diňe sesinden tanaýan dogrymy aýtsam adynam bilemok familiýasynam bilemok. Ýaşynam bilemok. Soramogam daže maňa maňa pikir gyzykly da sebäbi. Hawa. Gowmy Bäşim aga? Salowmaleýkim. Hany iberen zadyňy bunu galanynam diňledeýin bir zatlar iberipdirler how ýene. Aý borla şu bürgüt bir ulalyp oňalmadyk ýaşulyň sesi hökmanmaý bize öwez geldi. Iber iber ýutubda paýlaşjak degme taryhda galsyn näme diýen bolsa. Abdyllaň efirinde çykyş edipsiň maňa gije birde Nurmyrat sen düýn DWT-da Abdyllaň efirinde Ýaňky çykyş dämi? edipsiň maňa gije birde Başgalaryny getirýärin. Hepsini goýberdim. Ikimiziň aramyz öňki öňkülik men saňa ejeň diýen sözüňe ganyň bilen jogap berdirjek gaty etse ikijimiz bileje Türkmenistana gideris. Şony ýatdan çykarma. Sen meň öňümde jogap berersiň. Men saňa bir ädim ätdim, şo zatlaram geçirip. Sen maňa diýipdiň, biziň gürrüňimizi hiç kim bilmesin, näme etmesin, eşitmesin. Sen eýýäm aktiwistlere ýaýradan bolsaň, ikimiziň gürrüňimizi. Mende-de bar kopiýasy. Men halka ýaýratjak şu gün. Agşam efire goýaryn. Düşdüňmi, ikimiziň gürrüňimizi. Sen aktiwistlere ýaýradyber. Akasiýa sen meni Sesimi ýazyp aktiwistlere paýlajak eken-ä. Entek Nurmyrat talaňok. Entek Nurmyrat talaňok entek sen. Nurmyrat ýekeje öý Nurmuhammet diňläli gülme emosiýaňy aýyr paka. Gurban et diýip ýördüm. Sen ýene haramzada hiç haçan düzelmeýäň. Sen paýla, näme paýlasaň bol. Ýöne garaş, seňem wagtyň az galdy. Sesi beräý ses. Inim, indi men öýden çykyp otyryn, birazjyk ýuwnup artynyp bir nemedemsoň. Hawa, hawa, arkaýyn bol, barýan, barýan. Alada etme. Nurmyrat, näme gorkduňyzmy? Sesiň çykanok. Näme, näme diýjek bolýaň? Men senden nämäňden gorkmaly? Sen menden gork. Men Näme senden näme üçin diňleýäs şi? gorkaýyn? Biderek boş gürrüňleriňe başlapsyň ýene. Aladaň bilen bol bomy? Kellämi agyrtma. Saňa bar ha bir kömegimiz degsin diýip bir zatlar etjek bolduk. Sen eýýäm ertesi gün bir zatlar ýazyp otyrsyň. Gorkduňmy näme diýip. Nurmyrat, gezen ýeriňde sag gez. Men saňa el uzadamok-aý. Hiç hili gürrüňimizem ýok, zadymyzam ýok. Gezen ýeriňde sag gez, dawaý. Nurmyrat, biz size ýörmeçilik edip, aý şul oglan aldandy, özüni şu aktiwistlere oýnatdy, ýöne nitini, pikirini diňläp gördük, ýurdumyza, halkymyza, prezidentimize niti gowy eken, ýetsem oýsamlary diýip bir el uzatjak bolduk, dogry ýola girsin diýip, ýöne sen eşek ekeniň. Sen öz şansyňy ýitirdiň. Men seň aýagyňa barýardym, bir kömek edeýin diýip, şu ýaşymda, 60 ýaşap. Ýöne sen indi meň gadyrymy bilip sen meni gözlärsiň, ýöne men seni kabul etmeýän. Sen özüňi tanatdyň. Näme, düýn gürleşip, ertesi eýýäm näme boldy, nähili, gaçýaňmy, näme edýäňmi, ondanam bir gürrüň boňok. Özüňden gör. Biziň gürrüňimiz gutardy. Garaň, Nury aga, zuluma ýol bermezlik üçin Nalogwoý adam tuty. Puluna kezzaplar tuty. Göreňiz dämi? Bul bir sudnama etjek boldum. Men kimse kimse gelip-de bilemin egindeşlerime men hiç haçan göwnüne degmerin. Ýöne Ýöne şu bul garryn, garryn tapyňsana bara gaýrat ediň. Ankaradamy, Istanbuldamy, nirde tapyňda bara özi bir bir 65, 63 kile ýaşyn, 63 kile gelýän bir adam. Şul adam. Üýtgeşik bir aňy düşünjesem ýok. Ýöne bir öň kim bilýär näme boky bar, nämesini arassalajak bolup şu ýollary edip ýör, bilemok, ýöne halka duşman görnüşi. Şu Maksat Türkeniýasy ýene görüp halka duşman. Belli. Çünki biziň aýdýan zadymyzyň haýsy ýerini ýalan etdiler, haýsy ýerini nädogry etdiler, haýsy ýerini biziň aýdýanymyz ýalan bolup çykdy. Biziň aýdýanymyz näme doganyň ol e, ýeriň bir kilometr aşagyndaky gizlin informasiýam ol. Görnüp duran zady aýdyp ýörüs. Onam ýalanlan bolýarlar, ýok, beýle däl, ýok, beýle däl. Eýle däl bolsa, o düýnki gaýyň pagony sypyrmasy Näme üçin watana çykmady da ýöne bir kalýan çekenler çykdy. Şo çykmady ýöne. Hany gül ýaly altyn gül ýaly prezidentimiz bar gül ýaly ýurdumyz bar näme üçin içeri işler ministrini wezipeden boşatmady şoň üçin. Boşatmaly la ol şo şol gaýy şu pagony sypyryp öňem eden bolmaly şol. Şol geçýän zat bolmaly ki etdi şony. Düşdüň, ol ýöne sypyranda kamerany görmedi ol. Soň gördi ol. Diýmek, şeýdip bir giden adamyny ýakan bolmaly, ony kim bilýär ýene näçäni ýakdy. Hany bu içeri işler ministrligi jogapkärçilik çekmeli dämi bu zatdan? Näme üçin çekdirenoklar? Hü? Gül ýaly bolsa. Indi indi şolam ýalanmy? Indi biz gözümize dynanmalyňmy indi? Şolam ýalanmy? Waý biz biz olar ýa zady göre göre gelýäs biz aýdyp gelip otyrys. Hany meň ol deňiziň kenaryndaky gepleşigimde. Adamlar daň bilen çykyp turup, dörtde turup nobata durýar hökümet magazynda diýsem, ýalan, ynha hökümet magazyny boş, ynha hiç kimem ýok nobatda diýip gündiziň sagat on birinde görkezen bolýar. Ow, daňdan görkez sen diýdim ony. Ýalan, ýalan. E indi biz indi şo ýalan diýse ýalan bolmalymy biz gözümiz görenimiz, ýaşanymyz, hawa biziň dogan-garyndaşlarymyzyň aýdýany ýalan bolmaly-la inim, şulaň aýdýany dogry bolmalymy? Dogan-garyndaşlarymyz aýdyp otyr-a, aňarda näme kesençlik bar, şu wagt puluňa bitýär hemme zat. Pasport düzetjegem bolsaň, ýene bir işiňi etjegem bolsaň, diňe puluňa bitýär, başga zat ýok. Şuň diňe pul boldy şu wagt aňarsy. Imanam pul, Hudaýam pul boldy şu wagt aňaryň. Hemme kişem ýüpüni goparan kesen gaçýar, gaçýar daşary ýurda. Şumy indi biziň gelmeli derejämiz? Şumy biziň altyn asyrymyz? Türkmenden biz dört sanysy e, marazilnikde şu gün ine şu günjük dört dört adam üçüsi aýal biri biri erkek marazilnikde ölü tapylýar. Inha altyn asyrymyz gelen derejämiz biziň. O nähili gelen derejämizden biz gizläp haçana çenli biz diýip ýaşamaly. Salam aleyküm. Diňläý. Tapylýar. Bölüpdirlermi? Bolýa, ony ony goýupdyr, o temany goýupdyr. Walla habarlara çykdy. Özem Hawa, Türk Türkiýäň çykdy. telewideniýede çykdy ol. Çykdy, çykdy. Ony TikTokda-da hökümet paýlaşypdyrlar. ony hökümet eden aga. Bu bu tema garaşdyryp oturman, ony hökümet eden aga. Öz özümizki etýä ony. Bolany. Indi şo taýda seret, içeri işler ministri nirde diýýäň? Içeri içeri işler däl, daşary işler ministrinden başla. Raşid Meredow nirde şu wagt? Bilen barmy? Şony sorýarlar. Ýok, ýok, sen bilmeseň bir aýt. Assalamu aleykum. Aleyküm salam. Reşit Meredow Dubaýdan täp gör. Waleýkim waleýkim. Ana onda şondan başlamaly. Näme üçin? Am soragyňyz bu dowam edäýdä nirde Işden bolýan aýryldy, ýene bile. aýtmadyň. Näme diýjek bolduň şo Raşidow Meredow bilen baglajak bolduň. Kime gürläp duran? Men Öwezgeldi. Ha, näme diýjek bolduň? Näme üçin ýok şol şu wagt men şoňa neme etýän. Näme üçin? Raşid Meredow. Içeri işler ministri hiç zat, olar hiç zat. Ol şu Türkmenistanyň içindäki halk ýaly bir halk olaram. Hiç zat edip bilenok olar. E daşary işler ministri Raşid Meredow kim daşary ýurtlarda nämeler bolup dur? I daşary işler ministri nirde şu wagt? Hani kän işleri etýälerdi, görkezýärdi. E şu wagt nirde? Ýa biziň Raşid Meredow nirdeligi gerek däl-de biz milletimizi nähili aýaga galdyryp bileris? Şu zatlar barada oýlanalyň. Men ýadadym sagat e, garaň birinjiden sagat bire çenli, ikä, üçe çenli ýatma ýok. Ertirem iş. Tembol bilemiň 8 ýyldan bäri maşgalamdan aýry. Biziňem bir men börük ölmäne gelemok-a näçe bir watandaşymyz ýurt daşyna çykyp ölüsi galdy kimsizlik mezarda. Ene Nur aga aýdyp otyr. Höwünjik bir kadynymyz gitdi. Bu gün üç kadynymyz gitdi. Esasanam kadynlarymyza bolup dur. Geliň bir erkekler bolup saýyp çykalyň. Näme diýdiňiz? Bir ölüme bir ölüm, watan üçin ölýäs-ow. Bir şehitlerimizem bolsun bir watan üçin. Men Men size şehit bir zat bolmaga aýdaýynmy? Nurmyrat, Nurmyrat, 2 ýyldan bäri ölýäň-aý watan üçin, 2 ýyldan bäri. Hak Çykjak, diýýän, hukuk doganjygym, diýýän, çykjak. öljek diýýän, Ertir 2 çykjak, ýyldan bäri Azamat, ölýäň watan ertir üçin. çykaýynmy? Söz berin. Sizler çykmaly, men sizlerden umydygär. Men Nurmyrat, aktiwistlerden umydygär däl, men sizlerden millet üçin çykdym. Men Eger bir zat ýa aýdaýynmy? Men bir zat. Buýur. Karoçim, şu wagt e, ýurt daşyndakylar kösenip be, dogrumy? Hiç kim içerik çykyp bilenok, zat bilenok. Şoň bir sany sebäbi bar. Näme üçin şo sebäp? Sebäbi bilýäňizmi? Ýok. Aýdan dogan. Biziň özümiz daşary ýurtda. E, käbirimiz biziň uşa student. Häzir biz bärde çykanymyz bilen bize bärde iş zat etmeselerden biziň aňyrdaky ene-atamyzy zat etýärler. Ondan kim özüniň ene-atasynyň kösenmegini isleýär? Hiç kim islemeýär. Şonuň üçin şu güngeden bolýar etýärden hemme daşary ýurtdaky türkmenler prosto e, ýumup agzyny ýumup gezýärler. Sebäbi edere hereket ýok. Häzir çykaýaňda sen çykarsyň, ol çykar, bul çykar. Seň prosto öýüňdäkiler azar berýärler. Galan adam hiç zat edenok şu taýda ýan gitýänem sen bolýaň. Ýalňyşýaň. Näme üçin ýalňyşýan? Türkmenistanyň raýatlary daşary ýurda çykan wagty men bir hakykaty öwrenip ýa bir zatlar bilip, tanap, görüp men şony ýüze çykaraýyn diýip çykan aga daşary ýurda. Ýa okamana, ýa işlemän, ýa maşgalasyny eklemäne çykýar. Sen öýdüp halkyň üstüne öýdüp gitme. O zat diýme. Ýörite şoň üstünde işleýän ine şu edil men-ä işlämok şol üstünde. Şol işleň üstünde-de. Şolar etmeli ony. Ana şonda aňyrda, bärde däl, daşary ýurtda däl, aňyrda ýurduň içinde şolar, ýurduň içindäkiler bulaň yzyna düşýär. Şol ýurduň içindäkiler iliň yzyna düşýärler. Ondan soň daşary ýurtda döretýänler adamlary ýygnajak bolýar. Oňadam hiç adam baranok. Näme üçin baranoklar? Sebäbi yzyndakylardan gorkup baranok hiç kim. Gorkup diýýäň-ow, ýene şeý diýýäň-dä, gorkup baranok diýip. Ýene aýdyp durun, öz maşgalasyny eklemek üçin, özüni eklemek üçin gelen adamlar. Men düşünip otyryn oňa, sen ýöne meň aýdýanyma Sen düşüneňok. düşünip otur, düşünip oturan bolsaň halk gorkýa edenak. Öýdümi halk gorkýa. Ýo, seret. Aňyrdaky Şu aňyrdaky wagt halk düşündim men. gorkýa. Azamçik seret düşündim men never give up diýýär ki. Hiç wagt pes etme diýmek iňlisçesi never give up. Hiç wagt Nikogda ne sdawaysa. No, nikogda ne sdawaysa diýýär-de. Bu näme diýýär bilýäňmi? Daşary ýurda çykanlar belli bir derejede hakykatdanam şol diýşiň ýaly nemä çykan, iş ýa eklenç ýa okuw bir maksat bilen çykan-da, düşünýäňmi? Hany, menem şu ýörite çykaýyn nanym, menem şu aktiwizme goşulaýyn, menem şularyň hereketini güýçlendireýin diýip çykan adamlaryň sany belki azrak, belki ýogam. Baram bolsa bilemok, belki gizlin gezip ýörendir. Ýöne o niýet bilen çykan adam, ony bir ýere çagyryş etseň gelmegi mümkin. Ýöne o niýet bilen çykmadyk adamlar oňa gelmekden gorkýar. Çünki aňarda maşgalasy, hojalygy bar. Birinji bilenem Ejesi kakasy diýýär ki oňa sen goşulma baraýmanyň göräýmeniň näme edäýmeniň diýýär. Olar şeý diýýär. Olar olaram özünden gorkýar. Oňa düşünýän. Şoň üçin men diýýän ki aňarda etmeli biz. Aňarda etmeli ki aňarda etmeli ki şo aňarda edemizde aý indi meň ejem kakam näme diýip duranokda sen o taýda eýýäm öz ýurduňda ejeňem ýanyňda kakaňam ýanyňda hawa gözüň astynda seň. Göreşseňem, ölseňem, näme etseňem şo taýda seni gorasaňam. Näme etjek bolsaň, eneň-ataň daş ýurda çykarýaň, özüň galýaň, özüň kösenýäň, özüň şo taýda etýäň. Prosto seň üstüňden başga biri azar görmez ýaly eneň-ataň daş ýurda çykarýaň. Olaryň uje tutaryklary bolmaýar. Ana şony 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 nesip bolsa, şony nesip bolsa gurnaýan watandaşlar, şony şoňa görä taýynlygyňyzy görüň. Uzaga gidenok. Öňünden bir size gysgaça habar bererin, oglanlar oýun edemok. Gysgaça habar bererin, şo diýlen wagt aralygynda Türkmenistanda bolmaly bolýaňyz ýöne. Şo wagt eger diýibem, hä men bolmasam, ony men meni iň soňky konçenny adam diýip hasaplaýyň. Eger menem şo diýýän wagtymda-da menem bolmaýan bolsam. Sebäp diýseň, bir başa bir ölüm diýýän bolsak, bu ýola men ära dogrymy aýtsam iki tarapymam deňläp çykdym. Ölümdenem gorkamok. Bir ölümi görmedik, o dünýänem göreliň indi bu bolanyna görä. Çünki bu dünýäň azaby men-ä doýurdy dogrymy aýtsam. Ýatsam tursam ýa aýralyk, ýatsam tursam kösençlik. Men dogrymy aýtsam Ýewropada bir günde ýüz dollar gazanyp bilýän oglanlar. Ýöne maňa ynanaýyň pul gözüme görnenok. Pul gözüme görnenok indi. Aga, bir minut Öwezgeldiň bir sözüňizi sözi bar. bölsem-de. Maňa azatlyk gerek, azatlyk. Düşünýäňizmi? Azatlyk gerek. Nur Bize aga, pul gerek däl. bir sany türkmen ýigidimiz bar, e, türk watandaşynyň elinde işläp ýörde, ejesine ýeter o türk watandaşy. Oglan pahyr agly, elinden hiç zat gelenok. Öýle bir türkmen ýigitlerimiz, gyzlarymyz zulum astynda gezip ýörler. Biz Gynanýas. öňe çykdyk. Bileňizmi, janymyzy orta goýup öňe çykdyk. Biz agzybir bolalyň. Bölüşmäliň, Nur aga, haýyş, bir netijä geleliň. Bu ýerden toplanyşalyň däm Türkmenistanyň içine girip hakymyzy has-da güýçli talap edeliň. Milleti aýaklandyralyň Türkmenistanyň içinde. Sen sen men ýaly ýüzi tanalýan adamlar Türkmenistana baran güni hereket başlamaly güni şol. Düşünýäňmi? Çünki sen Seret, seret, indi şo aeroportdan taýda geçip sözüňe gidip, bölýän. aeroportdan Seret. geçip gidip, hawa, bu saňa bir hepde wagt berip, sen gezelenç edip, oň bilen, muň bilen gepleşip, duşup, adam üýşürip, ine şu pylany gün çykýandyr saat diýip saňa oňa maý berenoklar, düşündiňmi? Saňa oňa maý berenoklar. Seniň barjak günüň, ýagny ekrandaky ýüzi görünýän adamlaryň, ýüzi tanalýan adamlaryň barjak güni hereketiň başlaýan güni bolmaly. A ýüzi görünmeýän adamlar ondan öňürti barmaly, o taýda taýyn bolmaly. To ýest şoň üçin ýüzi görünmese gowy. Sen diýýäň aýal şindi ýüzüni aç. Ýok ýüzüni açmaly däl naborot. Bilmesin waý. Olar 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 pidaraz olara görä oýun oýnamaly sen. Olar göt beren, olar namart, olar bigaýrat. Hawa, olar Eşitýäňmi seň dur bolýa bolýa dur maşgalaňy dur. azar Bilden berýärler. aşagy geçme diýýän ýene bilden aşagy gitýäňde. Ýene sen aýtýaň pylan ýere ýygnalyň adamlar. Sen Türkmenistanyň içine giribem bilmeýäň bir hereket edibem bilmeýäň. Girýäň nähili girýäň diňe tussag şekilde girip bilýäň sen. Eger niräň graždanstwasyny alyp gelseňem şo taýa. Koneşna, bizem şoň üçin biziň barjak günümiz siz Siz diýýän Azamçik sen şo gün bara seret. Türkmenistan hökümeti şu wagt Türkmenistan hökümeti şu wagt näçe adamyň aktiwist, näçe adamyň däldigini bilibilýärmi? Ýok, bilibilenok. Näçe adamynyň içinde nähili pikir bardygyny bilibilýärmi? Ýok. Biziň aktiwistlerimiz daže men saňa käbirleri gitdi, men saňa bir zat aýdaýyn. Käbirleri gitdi, men agam gidip barýandyryn diýip, habaryň bolsun, men aňarda-da hereket etjek. Bolýa, sag-aman bar. Adynam bilemok realny, dogrymy aýdaýyn. Ýöne postoýanno efirlerime o ýa-da öz şahsy nemämden ýazyşyp ýören oglanlar. Sen diýdim bar şo taýda diýdim astrenlik bilen herekediňi et, üýşür düşünişip bilýänleň bilen herekediňi et bolsun. Ýöne meniň barjak günüm şo gün biziň barjak günüm men diýmäýin biz diýeýin hemmämiziň barjak günümiz şo taýda Galmagal turmaly ýöne şo gün. Sen şo gün şo taýda bolmaly, şu wagt seň ýüzüňi tanaýan ýok, sen arkaýyn ertir bilet alybam gidibilýäň sen. Baraňda-da sorasalar aktiwistler barda näme edip pikir edýäň diýse, aý huýplýotlaý olar diýýäň. Aý samsyklaý olar diýýäň, boş gürrüň edip ýörlerlaý diýýäň. Men-ä Watanymy söýýän, hormatly Arkadagymyzyň jany sag bolsun diýeňde geçip gitýäň. Şeý diýmeli o taýda. Olara gep düşündirmeli däl. O taýda gep düşündirmeklik samsyklyk. Gepi haçan düşündirýäs bilýäňmi? Haçanda müňlerçe bolup köçä çykýasa, şonda düşündirýäs biz gepi. Ýaman gowy düşünýärler özlerem şonda. Şo wagt ýaman gowy düşünýärler. Ondan Çykalyň, bärde. çykalyň, sen çykalyň, çykýas diýeniň bilen çykmaýar. Ýene ýedi ýyldan halkyň özi çykýa Aý ýola. çykmasa, Köçe. çykmasa, çykmasa biz ölüp gidäýeris zyýany ýok. Ölüp gidäýeris, olaram kösenmäge dowam ederler-dä. Näme etse özlerine ederler, bize näme ony. Etse özlerine ederler. Biz ara görmeýäs, azabynam görmeýäs, hözirinem görmeýäs. Azabyny, e, azabyny görüp ýörsüň şu wagt sen. Sen, men, Ýo, biz. ölüp gidemden soň diýýän, eger çykmaýan bolsalar diýýän, çyk, çykanok diýýän, a çykmasalar, aý bolany bize boljak eken-dä, zyýany ýok. Diýersiňiz-ä iň bolmanda bir taryhyň bir ýerinde ýazarsyňyz-a bir sözlemjik. Hawa, 1900, ýöne 2020 näçinji ýylda Watanyň azatlygy üçin göreşen ýigitler ölüp gitdiler diýip taryha ýazarlar-a sähelçe bir sözlem bolýa bize şol depämizi ýetik gyza etjek bolduk diýip ýazsalaram bolýa bize. Azamatjyk çykmadym diýe çykmaý diýeňde sen özüňden göwnüň ýetemi mysal üçin sen çykarmyň? Çykmaýlar diýip göwnüň ýetmedi. Näme boldy? Aýdaw 2 ýyldan beri çykýan adam. Görýän dogry. Ýok biz 2 ýyldan bäri çykýas diýemzok. 2 ýyldan bäri biz adamlaryň aňy bilen seret. Diktatura netije. Halk halk sebäp. Diktatura öz-özünden emele gelmedi. Halk şoňa mümkinçilik döretdi, şoňa sebäp döretdi. Biz halk bilen işleşdik. Şonuň üçinem TikToklarda diskussiýa geçirdik. Halkyň aň-düşünjesine bir zatlary sorag berdik. Eger biz düşünmeýän bolsak, sen düşündir diýdik. Biz olarda olaram diňledik. Halka näme etdik? Halka seniň şu güne çenli kösenip ýöreniňe sebäpkär şu hökümetdir. Sen sen Şony düşündirdik. Sen dur, sen halka şony et diýmäne hakyň ýok. Sen diňe öz pikiriňi aýdyp bilýäň. Näme dogry, näme ýalňyş şony aýdyp Biz etjek, jan dogan, ýöne men aýdyp gidýän, ynha diýýän, seniň şu gün kösenip ýöreniňe sebäpkär şolardyr. Netijesinde diktatura döredi. Otursaň, aý borlaý diýseň, gorksaň, ýene dowam edýär şu diýip biz düşündirip geçdik şu halka. Düşünen düşündi, düşünmedik düşünmedi. Özi bilýär. Bizi düşünenlerem ýetik ýöne. Düşüneniniň sanam ýetik. Düşünenlerem bar, olaram ezýet çekýär ýene-de. Düşünmeýänlerem ýene ezýet çekýär. Azap çekýärler. Azamat çykdy, edip göreliň, doganlar. Garaň, Nur aga adam aýdyp otyr. Edip göreliň-de, milletiň nähili, millet çykjak. Millet bize ynananok. Milletiň içinde biz, Azamatçik. Millet taýyn. Ene ýaňa gelip aýdyp otyra, millet senden öňem çykjak. Sebäbi milletiň çykjagy nähili dokazastwo aýdaýyn. Ene Dursoltan Taganowa dagy aeroportda sýomka etmelidi. Dursoltan Taganowa dagy gaýdanda, eýýäm baranda sýomka biten. Millet eýýäm çekip goýan. Bul eýýäm bir delil sizlere. Sizlere näme etsin başga? Millet Serdar Berdimuhamedowy alyp-da öňüňize goýsunmy? Ýok. Bizler hereket edeliň. Edip bilýän bolsa seret Dursoltan Dursoltan diýýäňde edip bilýän bolsa dokumentalny bir şekilde şu Serdar Berdimuhamedowa ýüzlensin dokumentalny bir şekilde ýüzlenip bolýa wideo çekilýär ene şoň ýaly şoň ýaly şoň ýaly diýip şoňadam ýüz tutup bolýa şony bilýä görüp ýör normalny ýüz tutup bolýa şoňada Seňem Aý onuň içinde dokument. näme bar bileň aga. Dokumentalny dokument alym o Türkmenistanda konstitusiýa ýok sen dokument diýýäň aý wara. Konstitusiýa Dokumentalny indi diňle. Nur aga bir minut. Dursoltan Taganowanyň bir sany dokument işi e, zerurmy ýa e, diňlenilermi ýa bolmasa şu ýerde 63 sany adamyň gelip 63 sany adamyň içinde pikirini diňläp gidenimi Äý, bir hereket 16-njy bolar. awgustda dokumentalnyý resmi kagyz, özem şo kagyzyň prezidente ýüzlenmäni ýazanlaryň we şony Sen şo ýazylan zat sözlemleri haçan şoňa şo baryp düşenini eş şo sözleri gördüň ýazmaga ýa goşant duýduň. goşanlaryň birem men. Ýöne Ýa şony ýöne ýazylan eltmäne zat. bardylar konsullyga, prezidente ýetiriň şu haty diýip bolýan. Wara Diňläýdä, goşup goýberdiler. diňläýdä agamjan, ýazylan zat haçan şo taýa baryp Barmaly ýerine baranyny duýduň sen eşitdiň sen diýenini. Gidenokda işte sen dokumentalny ýüz tutmaly diýdiň ha şu wagt. Gidenokda şu. Gidenok bolsa sen şu wagt häzir gürlep dur-a ýa wideo çekilýär-ä şeýdip oňa Ýa doganjygym. Bolýar-a şony oňa görýär. Seniň şu wagt gepläp oturan sözüňem baryp otyr prezidente sen arkaýyn bolaý. Seniň şu wagt Saňa gepläp aýdyp oturan. otyryn Azamatjyk. 65 sany 60 sany adamyň pikiri zerurmy ýa Dursoltanyň barypdy bir sany teklip berenimi zerur? Türkmenistanyň hökümetine. Seret, iş edilende hil taýdan ýokary bolmaly. Ýöne gazanylanda köplük bilen gazanmaly. Biz köplük bolmaly. Köplük Dogry. bilen ýeňibilýäs diňe. Çünki näme diýilýär? Hemme hökümetde-de öz hökümetinden nägile belli bir prosent halk bar. Hemme hökümetde-de bar ol. Ýöne hany ikirjiňlenip dursalar, aý birden alyp bilmeseler bizi bir ýanaýmaly diýip gyrada durup taýyn aşyň eýesi bolasy gelýänler bar. Özüni akylly saýyp bu zatlara goşulman, hawa öz durmuşy bilen bolup ýörenler bar, özlerini akylly saýyp. Hawa olar akylly bizem samsykmyşyn, biz nä bilemzokmy öz işimiz bilen bolmany ýa öz eklenjimiz bilen bolmany bilemzokmy? Bilýäs. Prosto şon ýaly momentda eger halk bolup agzybirlik bilen köplük bilen çykylmasa ýene hiç zat üýtgemeýär. Ýene hiç zat üýtgemeýär hawa. Ýene ezen-ä olar bolar, ezilenem garyplar bolar. Sen ýaly, men ýaly o Halkyň hazynasy, milli baýlygymyz, gazymyz, nebtimiz, togumyz, ondan gelýän girdejiler belli bir adamlaryň kiselerine gider, bizlerem kösener ýöreris. Bolan şo bolar ýene. Seniň on ýylda belki bir jaýa maşyna ýetersiň, aýralyk çekip maşgalaňdan, eneň-ataňdan, çagalaňdan on ýylda. Ondan soň nämäňe gerek-ow şo jaý, şo maşyn, geçirdiň sen eýýäm on ýyl wagt tölediň sen şoňa. Iň gymmatly zady tölediň. Öňem biri aýdypdy, türkmeniň wagty bol diýip. Hakykatdanam biziň wagtymyz bol-ow bar-a türkmenler. Bir Boldy, sanjak maşyn Nur aga. almak üçin üç ýyl, bäş ýyllap aýraçylyk çekibilýäs. Bir sanjak e şu geliň-aý Polşada ynanaýyň-ow dogrymy aýtsam, 500 dollara türkmeniň 250 milliona satyn alýan Opelleri satylýar şu taýda. 500 dollar. 500 dollar näçe günde gazanýaň diýip aýdyň, 5 günde gazanýaňyz. Ynha wagt. 5 günde gazanmak bar, biram 3 ýylda, 5 ýylda gazanmak bar. Wagtyňyzy boş ýere harjamaň-ow, iň gymmatly zat wagt. Maşgalaňyz bilen geçirjek boluň, çagalaryňyz bilen geçirjek boluň. Ömrüňizi kakoýto bir demire, kakoýto bir betona geçirmäň-ow ömrüňizi. O çagajyklaryň görmedik günleňiz, maşgalaňyz, aýalyňyz bilen geçirmedik günleňiz yzyna gaýdyp gelenok täzeden. O diýýäler-ä, türke gitdiň ma, o pul gazanda puluň bilen bolda-haw. Hawa on ýylda gazanýarlar bir jaýy, bir maşyny, hawa. Ýene-de barýarlar satyn alýarlar, ýene elinde nol, hiç zat. Näme sen maşyn iýjekmi ýa jaýyň kerpijini iýjekmi ondan soň? Ýene gaýtýarlar pul ýok. Ýene bir on ýyl. Üstünden de Ýa bir sany güleler Nur aga. ýa bir sany haramzada, bir sany haramzada prokurora gabat gelýärler, ýa düýn öňňünki gaý gaýy ýaly huýpilot gaýya gabat gelýärler. Elindäki bar zadyny gidirýärler, ýene gaýtýarlar türke. Nur aga Bolýamy üstündenem şol? güleler. Şo şoňa Ine durmuş diýýäňizmi watandaşlar? Şo şo durmuşmy şu indi şu gelmeli ýerimizmi şol? Ynha bärde men polýaklaryň nähili dynç alşyny görýän. Hepdede bäş günjük işleýärler. Germaniýa hökümeti diýýär ki, hepdede diýýär günde sekiz sagatdan işlemeli däl biz diýýär. Hepdäniň üçünji güni günortan bäşe çenlimi, ýok günortan ikä çenli işleýärler. Hepdäniň üçünji güni. Öň 40 sagatdy hepdede indi 35 sagada düşürdiler. Biz diýýär hepdede 35 sagat işlejek biz diýýär. Siz näçe sagat işleýäňiz hany? 35 sagady 2 günde-de işleýänsiňiz belki bara. Hepdäň içinde 2 günde. Şonda-da şulaň gazanan aýlygyna ýetibileňzok. Ene 500 dollary 5 günde diýdiňizde Türkmenistanda. Mysal üçin 5 aýda işleýler. 10 million aýlyk alsalar. Walla Dogry. ynanmaýan bar bolsa skrinşot edip goýberibilýän. Bir günde 100 dollardan hem kän gazanan günüm bar. Gazansaň gazanybermeli. Ýöne men on ýaly neme üçin işlämok. Ine şu wagt otyryn-a. Gapymda-da ulagym dur. Gidip işlesem, işläp pul gazanyp bilýärkäm men otyryn-a şu zatlara wagt aýryp. Watandaşlar käbir zatlary Ýa aýtmasak bolanok. Aýtsaga birhilek neme edýän ýaly görýäňiz. Aýtmasagam siz pul üçin edýändir öýdýäňiz şu zatlary. Biz pul üçin edemzok eý watandaşlar, geljegimiz üçin edýäs. Men hiç bir tanamadyk şu taýdaky efirde oturanyňam çagalarynyň aladasyny edýän. geljegini alada edýän. Çünki men ýokary bilim aldym, bilýän şo ýokary bilimiň maňa berlen bilimde aýdylan zat şol. Bir ýurtda adalat bolmasa, söz azatlygy bolmasa, kazyýet erkin bolmasa, şo ýurtda ykdysadyýetem gowy bolanok eken, şol ýurtda deňligem bolanok eken, diňe gulçulyk bolýan eken. Siziň arkaňyz bilenem hökümetler, şu başyndaky oturanlar diňe düýn öňňun-ha pagta ýekeleme başlapdyr. Budjetniklere birgiden sargyt goýupdyrlar. Nurmuhammet pul çöpleýär, Nurmuhammet gedaý, Nurmuhammet näme etýär diýýänler. Hany siz nirde twarlar, sukalar, swoloçlar, halk duşmanlary. Aýdyň-a munam. Halkyň puluny ogurlap otyrkara hiç zat gepläňzok, sukalar. Çortlar, bir topar trýapkalar. Ana, budjetnikleň boýnuna ýükleýärler, pylança pul tölärsiň ýa-da gidersiň ýekeleme edersiň diýip. Zor bilen elinden puluny alanlarynda muňa gürläňzok, sukalar. A Nurmuhammet ýok, pul çöpleýär diýip, gedaý et, gedaýçylyk edýär diýip, agzyňyzy dolduryp gürläbilýäňiz. A ýöne Budjetnikleň zor bilen kisesinden pul alýarlar. Zor bilen. Berersiň şo puly diýýärler. Mejbury. O görgülilerem işden gitmejek bolup, gorkujyna, ozalam kyn güni bar, şondan sypmajak bolup töleýärler o puly. Muna gürläýeňzok hijiňiz. Agzyny dolduryp gürleýändir. Gürläň da bol indi. Prezident seň näme hakyň bar beýdip aýlyklardan kesdirtýäň. Oba molumlaň aýlyklaryndan kesdirdip bir giden pul töletdirýäň zor bilen diýip. Ynanmaýanyňyz bar açyp diňledeýinmi ýa? Ynanmaýanlara. Ýok ol diri şaýat Nury aga. Mysal üçin meniň aýal doganym molymty. Nalok basýarlar 5 kilo pagta günde getirjeksiň, 10 kilo pagta günde getirjeksiň, puluny bereň sen. Hem Ýok, ser ony okuwçy diňledeýin. okudyň. Ser ony, ser ony rugsat berse, Öwezgeldi 2 minut diňletjek. Diňledeň ikimizden başga hiç kimem ýok häzir. Häzir. Menem suwsap gidipdirin ara. A, haja gidenlerem bar Arkadagyň saýasynda diýip bara olaram Arkadaga dileg edýäler-ä. Olaň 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 haj haj zyýaratam Arkadagyň iki iki dodagynyň arasynda. Ina. Diňläň şuny. Türkmenistanyň gowaça meýdanlarynda ideg işleri geçirilýän mahaly häkimiýetler ýurduň pagta önümçiliginde mejbury zähmetden peýdalanmagy dowam etdirýärler. Mary welaýatynyň býujet işgärleri bu işlere amal etmäge ýa-da özlerine derek hakyna adam tutup ibermäge.